Toparlary özbaşlaryna gurujy hökümet diýdi, geçiji hökümet diýdi, gizlin aňtaw gullugy diýdi, sürgün komissiýasy diýdi. Bilýäňiz dämi, käbir aktiwistler indi Türkmenistandaky ähli problemalary çözüpdirler-de, ýurtdaky kanun goraýjy işgärleň, ýagny polisiýa, prokuratura, howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň, mundan daşary mollumlaň, lukmanlaň we şuňa meňzeşleň diňe bir özlerini däl, Eýsem olaň kämillik ýaşyna ýetmedik çagalarynam Afrika sürgün etmek barada ses berişlik geçirip, karar kabul edip goýdular. Eger şu çaka çenli bu barada eşitmedik bolsaňyz onda eşidip goýuň. Ýüz Olaň içinde siziňem käbirleriňiziň bar bolmagyňyz mümkin. Adamlaram indi biz üçin sudmuş, ana şolaram prokurormuş. Umuman ine şular ýaly birgiden zatlary yglan edişip Käbir toparlar eýýäm ýurduň daşynda Türkmenistanyň prezidentinem saýlap goýdular, ýurduň dolandyryşynam öz ellerine geçirip goýdular, siziň ykbalyňyzam çözüp goýdular. Ana, şoňa-da oppozisiýaň demokratik çözgütleri diýilýärmiş. Ýurduň daşyndaky şu demokratlary diňe ýöne ýurduň içine eltäýmek galypdyr. Size gül ýaly edip demokratiýa aýdýan. Demokratiýa şeýdip döredilýän bolsa onda demokratiýaňam işi gaýdypdyr. Men wakalary, zatlary tankytlamaly däl, olaň üstünde pikirlenmeli däl, olary düzetmeli däl bolsa, onda biz bir masgaraçylygy iki masgaraçylyga. Bir minut. Serediň, diýýän zady, eger olary tankyt etmeli däl bolsa diýýär, onda diýýär bir masgaraçylygy iki masgaraçylyk bilen ýapýasmy diýýär-de. Biz şu güne çenli haçan tankyt etmeli däl diýdik. Biz şu güne çenli hiç haçanam tankyt etmeli däl diýmedik. Gaýta men siziň bilmeýän bir zadyňyzy aýdaýyn. Menem şul toparyň şu eden çykyşy üçin geçen ýylyň awgust aýynyň 23-üne Sapar Yklymowlaryň, Söýünowlaryň şu eden çykyşy üçin menem arza-şikaýat etdim watandaşlar. Muny nädip etdim? Arzasynyň özüni men ýazdym, ýöne başga bir türk watandaşynyň e-döwlet nemesi bilen CİMER-e, ýagny Cumhurbaşkany internet näme bilişim nämesi diýip nemesi bar. Şoňa Ynha oňada subutnama hökmünde size men şu taýda görkezeýin. Subutnama hökmünde ekrany paýlaşmaly. Bir minut. Serediň watandaşlar. Bu häzir taýda. Ynha şu şu watandaşlar ynha meniň ýazan 2023-nji ýylda 23-nji awgustda ýazan arzam. Bu taýda näme diýýän? Başwuru metni dosyasy ilgili makama, Türkiýede ýasa dyşy faaliýetlerde bulunan, kendilerini Ýeni Türkmenistan Kurujysy Mejlisi olarak tanatan illegal grubun Türkiýedeki faaliýetleri we söylemlerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Kemine lakaby ile bilinen Merdan Muhammedow bunlaryň toplantylaryny düzenleýän şahs Istanbulda ikamet ediyor kendisi. Kendisi İsveçdeki kana, kana susamış we hakkynda 4 milyon dolar çalarak kaçtygıyla ilgili dawa ile tanınan muhalif eski bakan ýardymçysy ýardymjylaryndan Sapar Yklymowun we ortagy Halmyrat Söýünowun emirlerini ýerine getiriyor. Şimdiden örgütsel faaliýetleriyle we söylemleriyle ýeni bir dikta rejiminiň aýak izlerini wideolaryndan anlaýabiliriz. Şöyle ki, kendileriniň inandyklary hakykatlerinden hariç näme diýýär? Haly-hazyrdaky ýurt dışynda bulunan insan haklary savunuculary dahil Türkmenistanyň şu ýazýan şu taýda gepiň tümmeker kime gerek diýsede men beribilýän şu taýda bir giden zatlar ýazýan ine şu taýda bir söz bar 24 kişi Türk, yani Türkmenistan'daki şimdiki devlet çalışanlarının aileleri aileleriyle yurt dışına sürgün etmek gibi kendilerince meclis oluşturmuşlar ve 24 kişi oylamada evet oy vererek oy birliğiyle karar almışlar. Kendilerini muhalif olan herkesi hapse ve sürgün etmeyi kurucu meclis dedikleri 24 kişilik grup e, oy birliğiyle karar almışlar diýip, men şu taýda arzany bildirýän. Ynha, şu taýda-da ýabanjy kimlik nomery, isim, soýisim Merdan Muhammedow, telefon nomery, aşakda-da ýene YouTube linkleri. Şoňa-da jogap 23 nol sekiz 2023-de başwuruňyz ilgili birim olan Il Emniýet Müdürligine gönderilmişdir diýip ýazylýar, watandaşlar. Ýagny men şu taýdan näme edipdirin? Ýaňkyny suda beripdirin. A muny Allamyrat Rahymow näme diýip gürrüň berýär, watandaşlar? Muny hamana biz şolar ýalak iş edýämişik, biz diýýämişik diýibem meniň üstüme atýar töhmeti. Öňünden temany gürrüň berende, temany gürrüň beren wagty aýdýan zady Ynha şular ýalak zatlar edip otyrlar we şu zatlary agzatdyrmajak bolubam ynha maňa aktiwist Nury Annaýew wideo ugradýar diýýär watandaşlar diňläň şu taýda diýýän zadyna serediň meni başda birinji başlan ýerinden başlaýan häzir soňky jogaplaryna-da geljek ýöne diýýän zadyna serediň. Ýaramazlygyň Gynansak-da köp adamlary bu gyzyklandyranok. Her hili ýöne her nähili masgaraçylykly hereket etselerem, ony tankyt etdirjek däller, ýalňyşlyklarynam düzetjek däller. Ýalňyşlyklar barada gürläýjek adamlaram ýa-ha olaň toparyndan çykyp gaýtmaly ýa-da wyždanlaryna garşy gidip, zehinlerini ýakyp dymyp oturmaly. Men şu zatlara indi soňky üç ýyla golaý wagt bäri syn edip gelýän. Ýagny ýagdaýyň Ýagdaýam diňe ýaramazlaşmak bilen bolup Onsoň ahyrsoňy şular ýaly bir gepleşigiň üsti bilen ýagdaýy edil bolşy-bolşy ýaly gürrüň berip, ony aktiwistleriň özüne-de, jemgyýetçilige-de ýetirmeli diýen karara geldim. Şu taýda-da aktiwistleriň özüne-de diýýär, düýnki gepleşiginde-de olar hiç haçan özlerini oppozisiýa-da, aktiwistem diýmediler diýýär. Olam bilip otyr, oppozisiýa-da däl olar, aktiwistem däl olar. Watandaşlar, ýöne gynansagam bize atyp otyr töhmeti. Şol edilmese onda şu zatlary görübem dymyp oturmaklyk meň pikirimçe esasy bol nygtajak bolýan zadymam türkmen oppozisiýasy diýilýän zadyň içinde-de hukuklaryny ýönekeýje derejelerde berjaý edip başlamak üçin gaýragoýulmasyz zerurlyk bar. Şo zatlar edilmese, ýurt üçinem. Barada şular ýaly bir çykyş etjekdigimi bilip. Ine serediň şu taýda diýýän zadyna serediň. Häý Hudaýjan. Diýýän zadyna serediň watandaşlar. Şular ýaly çykyş etjekdigimi bilip diýýär. Şular ýaly. Ýagny gürrüň berýän zada absolutno meniňem garşy bolup gören zadym. Meniňem hatda görkezdim ýaňy Daže Türkiýede bir watandaşyň üsti bilen CİMER'e şikaýat etdirip ýörün. Şular ýaly Türkmenistandaky ildeşlerimiziň maşgalasy bilen, çagalary bilen deportasiýa, sürgün etjek diýen mejlisiň, gürji mejlisi bilen alan kararlaryny men aktiwnyý özüm şo wagt 23-nji awgust diýendirin gören bolsaňyz dokumende 23-nji awgust. Şo wagt näme bardy bilýäňizmi? 22-nji awgustda meniň maşgalamyň Türkiýä çykan wagtlary men hem maşgalamy daşary ýurda çykaryp urşup-sögüşip ýörün, hem bular bilenem göreşip ýörün işiň arasynda. Bu haramzadalaram men ýaly adamlaryň aýagyndan asylyşýar. Serediň, diýýän zadyna serediň. Şuňam öňüni almak üçin iki-üç gün mundan öň özüne aktiwist diýip ýörenleň biri Maňa niýetläp bir wideo ugradýar. Onda-da ol, Sen biz barada tankydy çykyş edäýseň, seň çykyşyňy Şatlyk Şyhyýewiň zakazy boýunça edilen çykyş ýaly edip görkezjek diýip maňa duýduryş berýär. Menem oňa ýazýan. Şatlyk Şyhyýew Allamyradyň şu çykyşy üçin Allamyrat Rahymowa pulam töläpdir diýibem ýaz diýdim. Menem şony, hatda şoňa şony diýdim tassyklabam çykyş edeýin diýip jogap berdim. Sebäbi bul adamlar bilen indi başgaça dilde gürleşmek mümkin däl adamlar. Ynha olaň demokratiýasynyň derejesi şu. Indi şo duýduryşy beren adam kimdir öýdýäňiz? Ynha şu adam şoň çykyşynam öz gulagyňyz bilen diňläň hemem diňläň hemem baha beriň. Arada Şatlyk Şehiýew bir aktiwist diýdi, toba beripdir diýdi. Ýakyn wagtda çykýar hemme zada diýdi. Aktiwistler öňe gitdigiçe her wagt ýa daşyndan ýa-da içinden biri päsgel berýär. Göreli bakaly kimkä bi aktiwistlere garşy çykýan, garşy göreşjek öz aktiwistleň içinden. Maňa-da gyzykly. Içimizdäki duşmanlaram tanamaly watandaşlar. Dost ýaly görnüp ýörler, görnüp ýörler, ýöne haçanda öňe gidip başlaňda, olar özlerini tanadyp başlaýarlar. Aýagyňyzdan çekmek üçin. Çekip bilmersiňiz. Eden oýnuňyz bolarça wagt boldy watandaşlar. Sag boluň. Ýagny indi egindeşimiz Nurmuhammet Annaýewiň sözünden ugur alsak, aktiwist diýilýänler şeýle bir mukaddes derejä göterilipmiş, ýagny olar nähili pohluk etselerem, şo pohluklaryny düzetmegiň ýerine gaýta ony gün-günden has ýaramazlaşdyryp ýörenem bolsalar, şo zatlaň düzedilmeginiň hatyrasyna hiç hili tankyt aýdylmaly dälmiş. Ine, görýäňizmi watandaşlar, bize tankyt aýdylmaly dälmişin bize. Biz biz şu güne çenli tankyt aýdylmadyk ýerimiz barmy? Gönümel efirlerde watandaşlar gelip aýdyp dur. Hawa. O şahsymyz barada mesele ýok. Maşgalamyz barada aýdylýan ugrozalar, aşakdan ýazylýan o barada mesele ýok. Ýöne bir zada üns berdiňizmi? Öňünden, temaň öňünden-ä Sapar Yklymowyň toparynyň eden işini gürrüň berýär. Yzyndanam, yzyndanam meni mysal berýär. Öňünden-ä sen Sapar Yklymowyň mysalyny berip otyrsyň, olaň eden işini mysal berip otyrsyň. A menem ynha Sapar Yklymowyň toparyny arza-şikaýat edipdirin şol mesele boýunça, şo wagt gurujy mejlis bolup Türkmenistanyň sürgün etmek meselesi boýunça. Indi manipulýasiýasyny görýäňizmi? Bu muny bir gezek edenok watandaşlar. Bu her wagt şolar ýalak edýär. Düýnki gepleşiginde-de üns beren bolsaňyz, Farhat Durdyýewi kim öldürdi diýip efiriň adyndan haýp ýasap, biz men-ä Farhadyň kim öldürenini biläýdimkäraý, beh ady familiýa bilen Türkmenistandan bir dokument goýjakmykaraý, biriniň sesini goýjakmykaraý diýip diňledim. Temaň başynda Nury bilen başlapdyr, Nury bilenem gutarypdyr. Farhadyň kiminiň kimiň öldürenini bilibildiňizmi onsoň soňunda? Bilibildiňizmi? Ýok. Delil goýdumy? Ýok. Ýa çaý içip, kofe içip oturanyny görkezdimi? Ýok. Ýöne oturyp feýk maglumat diýibem mesele mes diýip bir kanaly subutnama edip görkezýär watandaşlar. Ine o kanalam, o kanalyňam watandaşlar bir zat aýdaýyn, alan wideosy Aslyna seretseň ol meniň tiktokda paýlaşan meniň wideom ol. Serediň. Şo wideo serediň häzir. Ha. Beh. Na serediň watandaşlar şu taýdaky wideo geçen 24-nji näçe martdamy nämede goýlupdyr diýen wideo Farhat öldürilipdir diýilýän wideo watandaşlar. Nirde şol? Inha şu wideo watandaşlar. Şu wideony alsaňyz şu wideonyň üstünde türkmençilik mekdepler Serediň şu taýda Ejemogly diýip bir at bardyr. Ynha şu taýda Ejemogly. Bul meniň ikinji bir açan hasabymdy. Ejemogly. Näme üçin ikinji bir hasap ýöretmeli bolýan? Çünki meniň häli şindi kanalymy ataka edip durlar, ýapyp durlar. Koneşno, menem öz howpsuzlygymy şeýdip alýan. We şuňam şu taýsynda, ine şu taýsynda Türkmençilik diýip kanal göründi. Ablano gelýär. Ministerstwodan barlag. Wzýatka alýarlar. Ine, wzýatkaň alnyşynyň sebäbi. Ine, serediň şu taýda, hasam ullakan edeýin. Türkmençilik bardyr, birem Ejemogly bardyr. Şu iki wideo, şu üstündäki harplaram meniň ýazyş stilimdir. Üns berip görüň, meniň häzirki TikTogymda-da edil şular ýaly ak gyrasy gara fon bilen Farhat türmede şehit edilipdir. Ýa-da gara hat bilen Watan üçin göreşen ýigitlerimiz ölmez, ýatan ýeriň ýagty bolsun diýip. Men aslynda beýleki hasapdan paýlaşdym muny, watandaşlar. Muny men paýlaşdym şu wideonam. Näme üçin diýseň, maňa muňa iki aý öň bir wagt habar geldi şular ýaly barada. Aslyna seretseň, indi muny gizläp oturarsa-da bir iş ýok. Azat Haýytbaýew bilenem bir arada gürleşemde şolar ýalak bir habar bar geljekde ýakyn wagtda senem eşidersiň diýipdi öz aramyzda-da gürleşemizde. We men gaty gynandym Farhadyň düşen ýagdaýyna urýandyrlar, ýençýändirler we birazajygam bolsa şu zatlary internete goýaňda Türkmenistan hökümeti şu zatlaram indi internete çykyp ugrapdyr diýip, belkem üstünde işlärler, eger ölmedigem bolsa, agyr ýatanam bolsa şoňa biraz üns bererler diýip bolýar bu zatlar. Türkmenistan hökümeti üçin, çünki meniň her bir kanalymy, her bir wideomy görüp otyr. Farhadyň peýdasyna edilýär şu zatlar watandaşlar. Çünki Farhadyň bizden başga indi hossary ýok. Hakykatdanam bir adwokat ýa-da bir ildeşimiziň Farhadyň yzyndan baryp çörek ertjegine ynanýaňyzmy? Ýok. Şonuň üçin men ýeri gelende bile tikeşdik, bile bir öýde-de ýaşadyk, bir çöregi paýlaşyp iýdik. Eziz, Farhat, men üç bolup ýadyňyza düşýän bolsalar, bizlere öýümize gül zat iberip ataka etdiler. Bizi duzaga düşürjek boldular. Şu gülüň üstünde-de Farhadyň ady bardy, Eziziň ady bardy, meň adym bardy, ýadyňyza düşýän bolsalar. We şular ýalak indi bul aýdýar, şu kanal diýýär, şu kanal diýýär. Milli howpsuzlyk komiteti işgäri diýýär, Perhat Genjiýewiň kanaly diýýär, meniň çaklaýşym boýunça diýýär. Indi bir zat çaklaýar özünden. Soňundanam diýmek şu diýýär, milli howpsuzlygyňky bolsa diýýär, ilk-ä çaklaýar ony. Soňam diýmek diýýär, şoňky bolsa diýýär. Munam diýýär, Nury edýän bolsa diýýär. Onda Nuram diýýär, ýene şoň oýunjagy bolup otyr diýip, özi milli howpsuzlygyň oýunjagy bolup otyranyny äşgär edip otyr. Oppozisiýanyň içinde aktiwistleri birek-birege uruşdyryp, çöp atyp birek-birege. Serediň, diýýän sözüne serediň ýaňky ýerde. Ha. Özem aktiwistleriň üstünden gülmegem däl, şolary maskaralamagam däl. Şu oglanlaryň wideolaryny paýlaşýan bir skryty aktiwistleriň birine meňzeş, meniň pikirimçe bu. Ýöne o bu taýda ony ýaly maskaralamagam ýok, gülmegem ýok. Ine şu soňky lebaply bir gel aýal doganyň aýdan zady gaty dogry zatlar aýtdy. Ýalňyş zatlar aýdanok. Ýa-da talyp ildeşimiziň wideosy bar. Dogry zatlary paýlaşyp ýör. We bu milli howpsuzlygyň işgäri bolsa diýýär. Agent ýaly bolup görünýär. Hmm. Indi şu şuňa şuňa logika diýilýär watandaşlar. Indi şuňa logika diýilýär. Ýagny adamam ýok, öldi, boldy, ýatdan çykaryň. Hawa. Ýagny şumy logika? Şumy logika ýagny? Türkmenistan hökümetine garşy göreşseňem öldürilýäň sen näme diýip diýýär, halky gorkuzmak diýýär ýene. Halk gorkaýanok. Allamyrat Rahymow, Halk gorkaýanok, halk gidip otyr, halk möwjäp otyr, halk gahar-gazaba münüp otyr, Allamyrat Rahymow. Halk gorkanok. Siz gaýtam, täze çykjaklara-da menem çyksam Allamyrat üstümden bok atarmykaraý, menem agenda çykararmykaraý diýip otyrsyň sen. Seniň özüň Öwezgeldi teke bilen çykyş edeňde, Öwezgeldi teke bilen çykyş edeňde näme diýdiň şoňa? Seret şu taýyny diňläliň watandaşlar hany. Hä, birem ýaňky ýerini görkezeýin. Ine. Hawa, hezil edindi. Şonda näme boldy? Nurmuhammet Annaýew diýilýän oýunjak oýnaldy. Şu ýylyň 22-nji awgustynda Şatlyk Şyhyýewiň TikTok kanaly 70 müň sany podpisçikli TikTok kanaly bir sutkalap ýapylandyr. Bir sutkadan sähel Şu ýerde-de hemme kişi güldi, hezil edindi diýip, gaýtam sen güldürip otyrsyň-a aktiwiziň üstünden. Sen güldürip otyrsyň, Allamyrat jan. Aktiwizmi şu derejä sokup oturan sen. Başgasy däl. Sen sokup otyrsyň adamlary birek-biregiň arasyna çöp atyp, hawa şu bolýa tankyt et, tankyt etme diýemzok, tagam seni diskussiýa çagyryp dilimiz gurap gitdi. Gel how, gel näme soragyň bar bolsa menem sudnamalar bilen gepleşeýin. Sen gelibilmediň-ä şu güne çenli. Indi bu günki gün gül gülýärler diýibem aslyna seretseň, na Şatlyk Şehifowyň özi Nurmuhammet Annaýew indi sen gürle gürleme wapşe diýip. Ol goýýar gaýtam. Meniň wideolarymy alyp goýanokda seňkini goýýar. Meňkini goýanok ol. Bir munt şu taýdan ýalňyşmasam men nämä goýmandyryn. Allamyrat Rahymowyň Öwezgeldi Teke bilen eden çykyşyndan bir parça diňletjek watandaşlar size. Şo wagt şoňa-da diýýär-de, özem şu wagt Öwezgeldi Teke diýilýän ildeşimize ýarlyk dakyp otyr. Özem tananogam ony. Menem tanamok, menem oň adwokatlygyny etjek däl. Ýöne şolam meniň gözümde erkin Türkmenistan bolmagyny isleýän bir watandaşymyz diýip hasaplaýan. Tak. Men şony ha şu taýda watandaşlar diňläň. Hmm. Oturyp diskussiýa etdiler wagty gelende. Görýäňizmi? Näme diýýär? Käbirler size diýýär eýýämden diýýär, agendam diýýärler diýýär. Hawa. Käbirler size agendam diýýärler diýýär. Ine şu adam özi diýip otyr ýaňky çykyşynda. Şu habary diýýär birinji bilen ýaýradýan diýýär. Birinji bilen ýaýradýan. Eee Bira ýaňky mesele mes kanal hökümediň agendi Perhat Genjiýewmişin kim bolsa kim ýöne o wideony paýlaşan men tik tokda aslyna seretseň çünki Türkmenistanda maglumat almak kyn we birazajygam şo barada üns çekmek maksatly goýulýar o wideolar indi biram diýýär Öwezgeldi Teke diýýär indi şu Öwezgeldi Teke bilenem diýýär ikisi şony isleýän bolsa diýýär Nuram şolaň oýunjagy diýýär. Haý Allajan. Türkmenistanda hökümete garşy çykyp. ölenler az däl. Men size başgalaram häzir görkezjek. Ýöne watandaşlar, diýýän zadyna serediň şu taýda. Feýki tapmaly diýýä. Feýkdigini eýýäm nirden karara berdiň oň? Feýkdigini nirden karar berdiň? Nirden seniň eliňde delil barmy feýkdigini aýdyp otyrsyň? Kim aýdyp otyr saňa şonuň feýkdigini? Ýagny Dogrymy aýtsam bara, watandaşlar, şul adamyny adam ýerine goýup jogap berýän-dä häzir welin, ýöne adam ýerine-de goýmaly däl, ýöne biziň içimizdäki aktiwistlerimize gaharym gelýär, käbirlerem gidip onuň bilen efir edip, ony Allamyrat aga diýip, häzirem ol Allamyrat agasy indi ulanjak bolýar ony, özünden habary ýok olaryň. Öňler gördüler, hä, ol ulandy, bul ulandy, näme üçin menem ulanmaýyn diýýär-de. Indem Allamyrat agasy ulanjak bolýar. Watandaşlar, serediň. Indi meniň ömrüme Allamyrat Rahymowyň sud sud prosesi dokumentim düzelsin hökmany suratda delillerim bilenjik seni Allamyrat Rahym hökmany suratda Ýewropada suda bererin eden töhmetleriň üçin. Ýaňky wideoda-da eger bir-birden aýtmaly bolsa şu taýdan Onuň çeşmesi şu diýýär adamlar, seret. Onuň çeşmesi şu diýýär. Bir munt görünýärmi size watandaşlar şo ýaňky diýen neme? Ynha, şu görünýärmi? Türkmenistanyň için içiniň agenti şu adamlar ine şu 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 maňa şu mäň kimdigini sorama diýýär bi Alyşire-de şeý diýýär. Hawa. Ýöne şoňa ynanyň diýýär. Indi maňa ynanyň diýýär. O çeşmäň kimdiginem soramaň men aýdyp Watandaşlar men size çeşmämiň bir bölejik suratyny delil hökmünde bereýin. Meniň çeşmäm o däl. Meniň çeşmäm o bolup bilmeýär. Çünki o wideo-da meňki. Öz wideomy öz öňüme getirip bir tanamaýan biri kanalyna goýupdyr ýöne bir eden zady. Öz wideomy meň öňüme getirip çeşmesi şu diýip ýene maňa anygyna ýeteňokmy Allamyrat töhmet bir atmada. Bileňoga meniň çeşmämiň nirdendigini. Onsoňam men saňa Türkmenistanyň çeşmesini aýdybilmen-ä how. Türkmenistanyň içinden maňa materialy beren adamyny aýdyp ýak diýjek bolýaňmy, näme diýjek bolýaň men saňa düşünemok. Ýak, ýak, ýak diýýäňdä dogry dämi? Ýa Türkmenistanyň içinden Serediň. Myrat Düşempiň bir wideosy bar watandaşlar. Men şony öz kanalymda-da goýupdym. Diňläň şoň näme diýýän ýerine, diýýän zadyna diňläň. Türkmenistanyň içinde informasiýa azatlygy bolmagyna garamazdan hiç hili kanunlary, statýalary şonda Myrat Düşempiň özi sanaýar. Özi sanaýar şo taýda-da. We näme üçindir diýýär, şonda-da diýýär, maňa diýýär, şol bir kararyň bir nusgasyny alaýyn diýsem diýýär, bermediler diýýär. We Myrat Düşenowam şul oglanlara ynanyp, şular şular bilenem kän çykyşlar etdi. Nemede, YouTube'da şu Azat Allamyrat Rahym bilen we onuňam soňy türme bilen gutardy. Mälik Allamyradow ynanyp muňa adresini berdi, nemedäki adreslerini berdi, onuňam soňy türme bilen gutardy. Bu Maksat Baýmyradow diýilýänem şuň bilen işleşdi, onuňam soňy şu wagt türmede. Maksat Baýmyradow diýilýän-ä şübheli oglan meniň gözümde. Meniň gözümde ol gaty şübheli oglan. Näme üçin diýseňiz, ynha onuňam delili şu wideosy watandaşlar. Häzir men size Myrat Düşenowyň şu wideosyny görkezmezden ozal size şony şony goýjak. Gynansagam ynha Maksat diýilýän oglanam şol watandaşlar. Maksat diýilýän oglanam şu taýda alyp goýdum men wideosyny. Diýýän zadyna serediň watandaşlar. Watan dönügi näme bolýar aýdyp bereýin men şu ýerde indi pikirimi aýdyp bereýin. Hakyky watan dönügi kim bolýar? Hakyky watan dönügi Farhat bolýar. Farhat diýilýän adam biram bara Farhada kim bilgi beren bolsa hökümediň içinde işleýän işgärler bara. Kim şoňa maglumat berip, ýazyp zat edip ugradýan ekenler. Hökümediň içinden edýärler Türkmenistandan adamlara pul beripmi näme etipmi ýalan ýaşryk adamlardan şoňa bara bir giden wideo ugratdyňyz. Indi şol adamam bara şolam watan dönügi bolýa Farhadam watan dönügi bolýa. Görşüňiz ýaly, munuň Maksat diýip, ha-häli-şindi efirlerde adyny tutýan oglanam ýaňky. We ýaňkam Farhada watan dönügi diýip efirlere, tiktoklara çykyp ortalypdy. Bulam bulagoýlyk edil şu Allamyrat ýaly bulagoýlyk edip ýören bir oglandy. Dogrymy aýtsam şol oglanyň tutulyp gidilmegine-de gynanamok birazam. Gynanamok. Çünki bul oglan efirlere gelip ynha hiý Türkmenistanyň içinden informasiýa çykarsalar watan dönügi bolýamy? Watan dönüklik şomy? Näme üçin şu zatlary bir gezek çykyp tankyt etmediler? Gelip bize demokratiýa ýok, tankyt etmeli, öz arasyndaky kemçilikleri düzetmeli gezeginde aýtsaň bolanok diýip. Näme üçin öz araňdaky kemçiligi onda düzedeňzok Allamyrat Rahymow? Ol seniň bilen başdan bäri bile hereket edip ýören oglan-a. Özem şol oglanam saňa bilini baglap çykdy, sen onam ýakdyň. O Mälik Allamyradow meselesinde-de sen aldyň-da hol Ukrainadaky meseläni meniň efirimde hamana men şony nemeden ýalak etdiň-de, ýöne sen kelle garyşdyrjak bolýaň o beýdip. Meniň öz YouTube kanalymda eden çykyşym bar-a. Ynha görkezeýin onam size. Öz özüm şo taýda-da aýdýan Mälik Allamyradow Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan alyp alyp gidildi diýibem aýdýan. Tak. Mälik Allamyradow nirde diýýän. Ynha şu wideomda bir minut ekrany paýlaşaýyn men. Ekrany paýlaşaýyn size. Görşüňiz ýaly watandaşlar men näme diýýän aktiwistleriň aýagyna diýýän daş degsede aktiwistleriň aýagyna daş degsede men hökümetden görýän diýýän we Mälik Allamyradow tutulandan 3 günden soň edýän watandaşlar men şony. 3 günden soň eýýäm men efir edip diýýän. Ondan soň bu bu çykyşyny ondan bir hepde soň edýär. Ýagny bir hepde soň o men eýýäm Mäligiň näme bolupdyr, soňky sapar kimiň efirinde oturypdyr diýip, men eýýäm idäp, sorap, nädip tutulandygyny ideýän-dä. Çünki nädip tutulandygy gyzykly maňa. Nädip tutulandygyny ideýänem welin, Mälik Allamyradow meselesinde bu wideo goýýar. Seredýäň welin, işleýän ýeriniň telefon nomery bar, ýaşaýan ýeriniň adresi munda bar. Beh, başlygynyň nomery hemme kişä jaň edip, ejesiniň, kakasynyň nomeryna çenli bar munda. Türkmenistana çenli soň jaň edip, o Mälik görgüli tutulmasyna tutuldy welin, oň kakasynyňam sesine zapis edip, onam ýutuba goýup, sen nä Mälik Allamyradow türmede diri intäk Hudaýa şükür. Çykansoň sen oň Mälige dagy hasap berersiň sen. Ýok, kakasyndan soraşdyňmy sen ony aldyňda goýduň. Kakasy Türkmenistanyň içinde ýatyr, sen daşarda görkezýäňow, Çehiýada oturyp görkezýäň mertligi. Mertligi daşarda görkezýäň şu wagt. Türkmenistanyň içindäki ýagdaýdan seň habaryň ýok Allamyrat. Alyp sen ony ýutuba goýuşdyryp diňe şol näme üçin gepleşdiň diýse diýibem azar berip bilýärler oňa şo taýdaka. Senem getirde delil goý diýýäň. Delil goýup bolmaýandygyny men size ýene bir sapar aýdaýyn. Delil näme üçin goýup bolanok? Ynha, eger meniň sözüme ynanmaýan bolsaňyz, meniň sözüme ynanmaýan bolsaňyz, onda Myrat Düşemow türmede otyr-a. Şol kazyýetiň öňüne barandaky wideosyny watandaşlar görüň. Men size gysgajyk ýerine düşüp goýaýyn. Öz agzy bilen aýdýar. Men diýýär, şony göçürip alaýyn, kopýasyny beriň diýsemem bermediler diýýär. Aý, şony bir ruçka bilen ýazaýyn diýsemem bermediler diýýär. O kamera düşürmek bolanokmyşyn, hawa, nämemişin diýip. Ýaňky Myrat Düşemowyň öz agzy bilen eden çykyşy bar, men ony öz YouTube kanalymda goýdum. Ynha. Ine. Serediň paýlaşaýyn ekrany. Kanun, adalat entek, hak-hukuk entek uzakda diýip goýan Onam wideomda. etmediler bir bada. Administratiw kodeksiniň on altynjy statýasynda görkezilýär. Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 38-nji statýasynda görkezilýär. Türkmenistanyň hukuk goraýjy organlaryna degişli kanunynyň altynjy statýasynyň ikinji bölüminde görkezilýär. Ondan ondan başga-da Zaşita informasiýa diýip kanun bar. Ondan bir topar statýalar, aý garaz olar sanasaň sogaby bar, bir topar statýalary inkär edýärler. Şul statýalary inkär edýärler diýýär. Ýagny aslyna seretseň bize kanunlar, statýalar rugsat berip dur diýýär, ýöne ony kabul edenoklar diýýär. Sagat iki töwerek ahyryn garawul başlygy geldi. Şol esgerleriň garawulyň garawula çykan esgerleriň başlygy geldi. Onnoň men şondan şeýle kanun esasynda görkezmegini soranymda, A dört formatly kagyzlaryň içinde çykaryp görkezdi. Hakykatdanam şo taýda ýazylgy ekeni. Adalat köşgi goralýan edaralaryň hataryna girýär. Onuň içinde audio, wideo ýazgy ýöredýän enjamlary alyp girmek gadagan, bla-bla, şol şolar ýalak zatlar bar. Onuň menem muna şuny irden sagat gelen wagtymda eden bolsaňyz, şu zat men şu şular ýaly gürrüň turup durmaz. Audio, wideo ýazgylar gadagan edilýär diýýär, goralýan edaralarda diýýär. Şo şo kanun bar diýýär. Şony diýýär ýöne A dört formatda görkezdi diýýär. Ýöne diýýär, şony diýýär, men göçürmesini alaýyn diýsem, şonam bermediler diýýär. Seret. Bolmady diýdim. Bolýar, bu hakykat bolýan bolsa, maňa şuň göçürmesini beriň diýdim. Gynansagam etmediler. Bolýar, onda men şuny surata düşürip alaýyn diýdim. Onam etmediler. Bolýar, şu prikaz nomerini haýsy ministerstwanyň çykaranyny men elim bilen ýazyp alaýyn diýdim, onam etmediler. Iň soňunda hatýa by bir gözüm bilen göreýin şu hakyky dokumentmi, ýok peçaly zady barmy diýsem, onam etmediler. Görýäňizmi? Onam etmediler diýýär-dä, şony diýýär, şo hakykatdanam şeýlemi, dälmi bir göräýin diýsem, onam etmediler diýýär. We sen şu zatlary bilibem maňa Hany Nurmuhammet Annaýew, delil görkez. Türkmenistandan delil görkez. Nirde jaýlanypdyr? Hawa. Näme edipdir diýip, maňa delilsiz hökümediň adwokatlygyny edip otyrsyň-a, how, Allamyrat Rahymow sen. Paçti şto sen Şatlyk Şehiýewe bir zat diýsegem, oň adwokatlygyny edip şo awgust meselesinde-de YouTube, TikTok kanaly ýapylanda-da üstünden gülüp otyrlar aktiwistleriň diýip sen gaýtam güldürdiň. Sen güldürdiň gaýtam. Aslynda ol gülmedi aktiwistleriň üstünden. Çünki ol oňa duşman kän. Oňa bir giden o Bürgüt dagam çekdi. Garry diýýänem şo Bürgüt, men däl. Düşdüň? Her kim bir bir wideo çekdi welin, ol şolaň üstünden güldi. Gülmedi o aktiwistleriň üstünden. Sen güldürdiň gaýtam şular ýaly wideo çekmek bilen. Sen şo ýene milli howpsuzlygyň oýunjagy bolup sen etdiň şony. Allamyrat Rahymow. Men etmedim şony, sen etdiň. Bolmasa towuňa tok diýlenok seň. Adyňam tutulanok, itmiňem diýlenok saňa. Sen etdiň, sen. Indi gelýä, gelýä maňa diýen zatlary. Ýok, bu däl. Diýýän zadyna serediň ýene. Bagyşlaň men nemäni paýlaşmadan ekrany. Farhady kim öldürdi? Özem fake. Şol şol şu kanalyny görüp watandaşlar Farhady kimiň öldürenini bilibildiňizmi onsoň? Biljek däl diýýär. Oň çeşmesi nä şu adamda ine şu. Şu. Şu kimem bolsa şu. Başga hiç kim däl. Bulam. Onuň çeşmesi şu diýibem görkezen zadynyň däldigini men size görkezdim. O meniň çeşmäm, ine size men skrinşodyny aldym watandaşlar, men elbetde onuň adyny, zadyny görkezip biljek däl. Görkezip biljek däl. Çünki Türkmenistan hökümeti Türkmenistanyň içinde bu zatlaryň üstünde işläp otyr. Ine men ony size şu taýdan görkezip biljek. Sebäbi ugrozalar bar, zatlar bar. Ynha watandaşlar şu taýda maňa gelen hat. Ynha. Tejende bolnisada ýatdy bir aýdan gowrak soňam öldi bular bilýäňä bir topar agzy boşlar Myrat Kurbanow diýip ine Amerikadan çykyp diýdi çykýar diýdiler Farhat tutulanda ertesi gün getiren owadan depä dykdylar agramy 40 kilo bolubam Tejene getirijili şo taýda-da aradan çykdy diýýä ynha ýene ýene-de şu ynha men aýdaýynmy diýibem soraşýan Ýagny sen şu nemeleri rugsat berersiň-a diýýän, ony kommentariýada organ kän diýýär özem. Seniň wideolaryň aşagynda organ kän diýip, bulam organ işgärleri biri-birlerini tanaýarlar watandaşlar. Düşünýäň? Biri-birleriniň fake akkauntlary bilen, sesleri bilen, pikirleri bilen gelip aýdýar-a. Ine düýn öňňun biri geldi meniň efirime. Saňa näme zat diýip wideony goýandyryn ýutubda gören bolsaňyz. Saňa näme, näme etjek şu zat? Organ işgäri şolam. Türkmenistandan. Organ işgäri ýurduň içinden girdi. Ne getiren Farhady Türkiýede dört gül kirpi diýip MHM işgäri bar bar pasolstwo şol getiren oň bärde howpsuzlyk diýip. Şunam agza arkaýyn diýip. Ýöne muny bu zatlary Allamyrat Rahymow prowosirowat edip men bilýän meniň maňa informasiýa berýän adamyny şunluk bilen Türkmenistana tutdurmak we şu zatlaryň öňüni almak işlerini edip otyr. Bu günler diýýä, ýene bir zadam aýtdy şonda, bu günler sili wideo alanlary on bäş sutka dykýarlar, Änewde müňe golaý hojalygyň öýi suwda galdy, kömegiň ýerine öý eýeleriniň telefonlaryny alypdylar, öýüňiz gowulanandan soň bereris diýip. Nur sen menden atpisatsa et nomeriňi bar mende telegramdan goşaryn diýýär. Bu ejeň näme deýinler seni seni onsoňam kärizi ýene birki sanysyny adamyny yzarlaýarlar dewete olaryň bular üçin gyzyklam däl zat diýip aýdýar ýene we şu zatlary watandaşlar arkaýyn agzaý diýibem ynha şu taýda özem aýdyp geçýär arkaýyn agzaý diýip men şonuň esasynda-da agzaýanam çünki käwagt informasiýaň üsti bilen nirden gelendiginem çykyp bilip bolýar. Türkmenistan hökümeti elbetde nirden gelendigini bilesi gelýändir. Men oňa ynanýan. Şonuň üçin Farhadyň başyna gelenler hakykat watandaşlar. Kim näme diýse diýsin. Hawa, ýöne gynandyrýan ýeri onuň adwokatlygyny ýene özüne oppozisioner diýýän, özüne žurnalist diýýän goýun sürüsiniň arasyndaky goýun derisiniň aşagynda gizlenýän şagallamyz gynansagam adwokatlygyny edip berýärler. Çünki bular başga näme bolup biler? Şatlyga bir zat diýseň ýene bu çykýar hokgaryp. Şatlyga çeken wideom muňa degýär näme üçinem bolsa. Türkmenistan hökümetine bir wideo çekilýär. Maňa diýýär Görkez-dä diýýä. Ýa-o sen onnoň Farhady kim öldürdi diýip, haýp ýasap, şolar ýaly at ýazypsyň, Farhadyň suratyny goýupsyň, haýp abi, haýp. Hany Farhadyň kimiň öldürendigini görkezdiňmi onsoň? Görkezdiňmi şo wideoň netijesinde, dowamynda Farhady kim öldüripdir, aýtdyňmy? Ýok. Senem aýtmadyň hiç zat. Senem delil goýmadyň danym, näme üçin bul meňkä feýk boldy, seňkäm dogry bolýa. Görkezýän sudnamaňam birä Mesele Mes kanalyndaky wideomyşyn, birem Öwezgeldi Tekemişin. Öwezgeldi Tekä-de sen ýaňy görkezdim, özüň aýdyp otyrsyň. Sen bolmasa erkinlik isleýän adam, saňa-da agent diýip otyrlar diýip, senem ýarlyk dakyp otyrsyň oňa, özüňe-de žurnalist diýýäň. Soňam gelýär-de bize akyl beren bolýar watandaşlar, serediň. Gelýär-de bize-de akyl beren bolýar şu taýda. Näme üçin bular ýaly iş edýänine-de düşünmek kyn. Ýöne gelen bolup şul işi näme üçin edýändigini soraýaň welin, munuň bir wideosy bardyr. Türkmen aktiwizmi göreşmi ýa-da oýun diýip, ikinji bölüminde. Şo zatlary olaň toparlarynyň içinde-de gozgamak bolanok, sebäbi. Ýok, munda däl, bagyşlaň. Birinjisinde bolmaly. Neme diýýär-dä watandaşlar, gysgaça aýtsak. Oppozision režimiň yglan eden sanly köre-körlük bilen. Biz diýýär, biz diýýär, şuny diýýär, näme üçin aýtmaly däl diýýär. Şularyň diýýär, Bak men şony aýyryp çykarybam goýdum şu saýt bolýan. Men watandaşlar hemme zat naturalny bolmagyny isleýän. Wideony kesip, montaž edip, hawa, oturyp, hawa, aý şu taýsa bolmandyr diýip, o taýyny aýyryp, hawa, oturyp pikirlenip üç günläp, on günläp, bir ýyllap material ýygnap, beýdip çykyş edip, mende ol ýaly häsiýetem Bu Allamyradyň işi ol watandaşlar. Türkmen aktiwizmi Birinji bölüminde diýýär ol. Şuň ýene şeýle bolmagynyňam mümkindigini görkezýän örän çynlakaý faktorlar. Ýöne esasy gürrüňe geçmezden ozal men şu taýda käbir diňleýjiler üçin sözüň özünem dogry aýdyp ýa-da dogry ýazyp bilmeýänlerem köp. Söz jemgyýete degişli içinde durýan güýçlerem bolup bilýär. Şolar hatda parlamentiňem içinde bir şo dükançylar şola kimleň arzaçydygyny bilýär. Aktiwist diýilýänleriňem köpüsi gynansak-da özleriniň şolar ýaly zat bilen meşgullanyp ýörendiklerine-de düşünen düşünenoklar. Ýa düşünýärlermika? Indi olaň şu nogsanlyklary esasan nämelerde ýüze çykýar? Şu meseläni açyklaşdyrmak üçin men ýene-de türkmen oppozisiýasynyň ýakyn taryhynda bolup geçen nobatdaky bir masgaraçylykly masgaraçylykly wakany mysal. Watandaşlar şu türkmen aktiwizmi diýilýän wideosyny görüň. Şo taýda diýýän zady, diýýän zady bize biz diýýär bularyň diýýär demokratik nemelere tankyt bilen diýýär e, töhmediň tapawudyny bilmegini. Hawa, azajyk diýýär söz azatlygyna hormat goýmalydygyny, agzyny ýumdurjak bolmaly däldigini öwretjek bolýas diýýär. Näçe wagt bärem men diskussiýa edip muny çagyryp ekrana getiribilmän ýörün. Ekrana getiribilmän ýörün. Näçe wagt bäri. Seret, ýaňky nemede biram şo meniň Farhady öldürenligim baradaky wideosynda watandaşlar näme diýýär bilýäňizmi? Diýýän zady bu erkek eşek buzlapdyr-a diýýär, şoňa ynanarsyňyzmy diýýär, şolar ýaly zat diýýär. Erkek eşek guzlapdyr diýse ynanarsyňyzmy diýýär. Allamyrat Rahymow, Erkek eşek guzlapdyr, men ha size başga-da subutnamalaryny berjek. Onda şulam onda erkek eşek guzlapdyr bolýada, hä? Akmyrat Rejepow, Ahranaň başlygy. Öňki Türkmenbaşynyň ahranasynyň başlygy. Dirimi, ölümi? Hü? Türkmenistanyň hökümetiniň syýasy tussaglary az az adam öldürdimi? Hü? Ýa-da ölüdigi diridigi näbelli adamlaryň spisogini okajak häzir saňa. Az adam öldürdimi Türkmenistanyň hökümedi? Allamyrat Rahymow. Näme üçin Farhadam syýasy tussag? Syýasy tussag Farhadam. Farhat näme üçin şolardan üýtgeşikli bolsun ýa-da biz haýsam bolsa birimiz tutulsak şolardan üýtgeşik bolalyň? Näme üçin olar ýaly bolsun ki? Hü? Syýasy tussaglaryň öldürilmek ähtimallygyna erkek eşek guzlapdyr E özem owlak guzlapdyr erkek eşek. Diýip mysal berýär-de. Boris Şyhmyradow, ölümi dirdigi näbelli. Ikinji Muhammet Nazarow, Milli howpsuzlyk ministridi şo wagt. Olam ölümi nä dirimi näbelli. Üçünji Han Kakaýew, Milli howpsuzlygyň orunbasarydy. Olam ölümi dirimi näbelli. Geldimyrat Otuzow, Milli howpsuzlygyň zamy, orunbasary. Olam belli däl. Tyrmyýew, general-leýtenant. Şularyň hemmesiniňem zwaniýalary general-leýtenant, polkownik, general-maýor, şon ýaly zwaniýadaky adamlar. Şu agzap oturanlaryň. Tyrmyýew, serhet ministri. Ölümi, dirimi näbelli. Begenjew Gurbandurdy. Ine munuň Munuň öli ýagdaýda öýüne jesediniň berlendigi mälim. Şu şunuň tanyş-bilişleri, dogan-garyndaşlarynyň üsti bilen mälim bulam. Ýagny, eger bili tanaýanyňyz bar bolsa, Begenjow Gurbandurdy Milli howpsuzlygyň orunbasarydy şo wagt. Öli çykýar, öli öýüne getirýärler we şony öz aýalam tanamandyr. Öz aýalam tanamandyr şony. We bir şo nemeleň içinden bir şuňky gelýär, nähilek bolup gelýär, nädip oňa rugsat berilýär-de beýlekileňkä habar berlenok bilemzok, ýöne Begenjow Gurbandurdy diýilýäne, şo wagtky Milli howpsuzlyk ministriň orunbasaryna jesedi berilýär. Soň Toranberdi MWD-äň ministri. Olam ölümi-dirimi belli däl. Gurbanbibi basyldy. Kim bilýä ölümi-dirimi şu wagt? Haýsyňyz bilýäňiz? Hü? Soň Begenç Beknazarow, naçalnik ştab diwiziýa, Gyzylarbat. Olam basylýar. Aý şo ýaragy üpjün edipdir zat diýip basylýar olam. Soň basylýar. O üç aý soň, dört aý soň basylýar. Bulam ynha, ölümi dirimi belli däl. Onsoň ýene bir waka bolýar. Ýadyňyza düşýän bolsa, Gurbangulyň Berdimuhamedowyň saglyk ministri wagty, saglyk ministri wagty munuň ýanynda Şoň şoň bilen bilelikde egindeş işdeş ýoldaşlaryndan Enebaý Ataýewa Geldiýewna iki sanak wezipede işleýärdi şo wagt. Hem Kabminiň orunbasary, hemem Ahal welaýatyňam häkimidi. Iki wezipäni birlikde ýetirýärdi. Gaty dürüst, gaty diýermen, çesnyý diýip tanatdylar maňa. Men dogrymy aýtsam tanajak däl. Ýöne hakyny hukugyny bilýän, kanunlary, konstitusiýany bilýän bir aýal. Bul Gurbanguly Berdimuhamedow prezidentlige geçenden soň Gurbanguly munam türmä ugradýar. Hem Kabmin, serediň, şo wagt bilime, saglyga we sporta seredýän Kabmin, Bilim ministrligine, Saglyk ministrligine we sport barada komitete seredýän Kabmin basylýar. Gurbangülüň yz ýanam Serdar Berdimuhamedow gelenden soňam 2023-nji ýylda-da öz türme srogynyň möhletini dolduryp çykýar. We şunuň ýanynda diýýär, gelipsiň gözüň aýdyň diýip barjak bolýasam welin diýýär, daşary daşynda diýýär, Milli howpsuzlyk komiteti diýýär, gorap durýar diýýär. Gorap durýar diýýär. Indi şu zatlaram belki saňa aýtmalydyr, Allamyrat Rahymow. Kim aýdýar bu zatlary, kimden gelýär bu zatlar? Hü? Saňa erkek eşek guzlady diýip hasaplaýaň-a sen bu delilleri, Türkmenistanyň içinde syýasy tussaglaryň öldürilmegi we şunam şunam tanaman içiňizden şol Birä molladyr, birem zombi sopularydyr. Molla bilen sopulary bolşy ýaly, agam dogry aýtýaňda, agam dogry aýtýaň. Aý, Nurada daş etdiňde, Nuryny daş etdiň. Bulaň içinde milli howpsuzlygyň işgärlerem bar. Olar häzir gelip meňkä-de ýazmaklaram mümkin. Aý, Allamyrat şeýle-beýle diýip uruşdyrmak olaň niýeti. Ýöne men oňa-da düşünýän. Ýöne başga bir gynanan ýerim bar. Delilsiz, subutnamasyz şu zatlara ynanyp ýörler we gidibem Allamyrat aga, ine serediň diýip, düýnki gepleşigini diňläň. Düýnjigem bir gepleşik etdi watandaşlar. Düýnjigem bir gepleşik etdi neme bilen, ýaňky Dursoltan Taganowa bilen gepleşik etdi watandaşlar. Keminäni biz kime we nädip satdyk diýen gepleşigini diňläň. Şo taýda meniň adym ýene agzalyp geçilýär. Ony bu sapar Dursoltanyň agzy bilen aýtdyrjak bolýar. Dursoltany ulanjak bolýar da indi maňa garşy. Ine bu bu efiriniň maksadam näme diýmek? Onuň maksadam watandaşlar Biz ynha Dursoltan Taganowa bilen, siziň araňyzdaky adamlar bilen biz bile hereket edýäs, ine biz dogry barýas. A Nury welin agent, Nury welin hawa delilsiz bir zat aýdyp otyr. A sen delil berdiňmi Allamyrat? Meniň meniň delilime garşy näme etdiň? Farhadyň çaý içip çaý içip oturanyny görkezdiňmi? Näme etdiň? Delil goýduňmy-da meňkä feýk diýdiň mysal üçin. Delil goýduňmy? Senem-ä goýmadyň o tutuş gepleşigiňde. Onsoňam dereksiz ýitenleň atlaryny okap berdim men şu wagt. Türkmenistanda beýleki döwletlerde bolanok şol. Mysal üçin Juma Jumadurdy Sapar nemäň Juma Saparyň Özbegistana äkidilendigi, onuň sesi, kakasy bilen gepleşendigi, türmededigi hemme zadynyň delili bar. Ýoga biziňkiň delili. A ýöne siz näme gürleşýäňiz şu taýda? Onuň ýaly zatlar bermäge haky ýok tamamlanmady zat etmedi ýalan bir sürü töhmet atdy gözüne içine seredip görkezýärler ine agentlygym barada ýada men birini soýsunlar işine bular sögende bolýa haçanda men öz hakymy goramak üçin bir çäre Baş goýmaly däl. Mümkinçiligiňiz bolsa şular ýaly haramzadalary özlerem ara oppozisioner diýseler diýibersinler öz özlerini oppozisionerem Serediň. Kemine. Narkotik saklamak barada. Ikinjisem oba moşenniçestvo diýýär, ýagny dolandyryjylyk ýa şoňa meňzeş neme barada. Beýleki iki maddany men aýtmak islämok, ýagny gaty Suda bellenilen wagt her gezek ekran aslynda o zat däl. O ýaňky narkotik sebäbi suduň güni onuň nemesi has uludyr. Öz günäsi. Geçdi. Ine näme diýerler oňa? Nury diýerler, Nurmuhammet diýerlermi o bar-a neme edip ýören, Dubaýdan gelip o dernek açyp ýören. Ine şonuň neme kömegi bilen biziň elimize geçdi. Şo arkaly geçdi. Soň seretdik, madda-madda ýazýar. Soň Ine, bula bir töhmet atdy. Ýagny Tagam ol bir daşda iki towşan urmagyň aladasynda o wagt. Hem Dursoltana töhmet atmak bilenem, muň delilinem Nury berdi diýip, ýok zadyň üstünde, delilsiz zadyň üstünde distwitelno töhmet atdy-da Dursoltana. Ýöne muny Allamyrat Rahymow bilse-de, şunýa zat barmy diýip, serediň. Şu şu zatlar teklip edilende ýeke adam garşy bolmady. Olga Çaryýewasyndan başlap, Halmyrat Söýüninden başlap, Mametgulyýew Türkmenistana bu dawa öňüne çykandyr sebäbi olam köne pasport. Özi tehdit we hakaret diýip prosedura dowam edip otyr. We hormatly adamlar, eger men konsullyk bilen iş birligi içinde bolsam, ine bir sany aktiwistiň adyny aýdyň, Türkiýada ine konsullyk tarapyndan birnäçe gezek, ine şunça gezek şikaýat edilen başga bir aktiwist görkeziň maňa, men Ýa Dürsoltanam özüni Kap dagyndan görkezýär-de, ne şikaýaty? Türmä gitdiler, türmä. Dürsoltan Taganowa. Türmä gitdiler aktiwistlerimiz. O şikaýatyň näme seň? Janlary bilen tölediler eden işlerine. We seniňem ine şu Allamyrat Rahymow ýaly haramzadanyň şol aktiwistlere-de birgiden wideolar çekdi, eger bilmeýän bolsaň. Şolaňam üstüne birgiden wideolar çekdi. Dursoltan Taganowa bilmeýän bolsaň, tana kim bilen stolda oturanyňy. Ýeri gelende bizem seňem tarapyňy çalandyrys. Hawa, sen bir bir agyz bir kelam söz aýdyp şo taýda biziň tarapymyzda durup, hawa, şu taýda ýok adamyň gyýbatyny etmäliň diýibilmedik bolsaň, etdirmedik şolar şolar ýaly zadyň öňüne-de geçmedik bolsaň, Şu güne çenli o Kerim Ismailowa-da wideo kän çekildi, jogaplar berildi. Onuň YouTube kanalyna men jalyp edip ýapdyrdym watandaşlar. Bolmasa şu Kerim Ismailow maňa kän degenogam dogrymy aýtsam. Iň köp şu şu gyz jigimize degýär. Ýöne şu bolup ýören zatlaryň öňüne geçmek maksatly agzybirlik üçin kelesaňlara-da ýeri gelende göreşip žaloba ugradyp kanalynam ýapdyrdym men. Ýöne sag bolsun zada eşdemzok. Eşitmegem gerek däl. Ýöne iň bolmanda şu taýda bir illeşimiz ýok, şoň gürrüňini etmäli diýenok. Özlerem bilip otyr. Delili ýok zadyň şuny ýaly zat berip bilermi diýip soraýaram. Şo taýda jogabam berenok iň bärkisi. Ýagny iň soňunda-da ýene gürleýär. Nurmuhammet Annaýew diýip, ýene Nurmuhammet Annaýew. Hawa. Ýagny beh şunça Duz işildi, şunça efirler bile edildi, şunça ýol ýöreldi-dä, bir gezejik, bir sanjak nämä-de geçemzok ekenik-dä. Bir sanjak tarapyny Dursoltan Taganowa seni her kim seni goramak mejburynda däl, düşündiň? Her kim şu güne çenli seniň arkaňda durup, çykyşlar edip, seni öz bir sany aýal doganymyz şular ýaly aktiwist göreşip ýör diýip arka çykyldy-da. Ýöne sen hiç kimiňem arkasyndan çykyp şu güne çenli ýanynda durup gören aýal däl. Hiç kimiňkä-de durmadyň sen. Diňe sen özüňkä durulmagyny isleýäň ýöne. We Allamyrat Rahymow bilen eden çykyşyňda-da özüňi hawa sud etmek üçin saňa oň platformasy gerek däl. Seniň öz TikTok kanalyňam özüň tagam şeýle-de aýdyp otyrsyň o zatlary TikTokdan. Ýöne oturyp Allamyrat Rahymow seni ulanjak bolýandygyny bil, men saňa başga zat aýtmaýyn. Seni Allamyrat Rahymow bu gün ulanaýsam diýen pikir bilen efiriňe çagyryp oturdyp, hawa biz bileräk diýip. Ýöne şul adamdan şu güne çenli hijimizem haýyr tapmadyk. Hijimizem haýyr tapmadyk. Demokratik Türkmen Geňeşem dagamagynyň sebäp bolanlarynyň arasynda Allyda şu Allamyrat Rahym ýene şo taýda-da bar. Jikjiki ýaly hemme zadyňam arasynda açyp gör ýutubda Wepa çopan çykdy, Wepa çopany ýere sokdy. Oraz çykdy, Orazy ýere sokdy. Ýene biri çykýaý, ony ýere sokdy. Hemme zadyňam arasynda şu güne çenli kim efirine gelip gatnaşan bolsa ýa türmede ýa-da ýere sokup otyr. Ynha, Milli howpsuzlyk komitetiniň işi şu, watandaşlar. Milli howpsuzlyk komitetiniň işiniň şodugynam özi iň soňunda şu taýda ýaman gowy edip düşündirýär-de, öz içindäkije, ýüreginiň içindäkije zadyny we gürrüň berşine serediň. Ýüreginiň içindäkije zadyny öz agzy bilen aslyna seretseň bir delil-dä bul şu taýda. Şu taýda-da delil şo. Şu taýda-da diňläň, men nemäni açmandyr ýene. Serediň. Şu mümkinçiligi dör. Hakyňy hukugyňy goramak meselesinde erkeklerimiziň köpüsi edibilenok şony. Edibilenok. Ine sen etjek bolýaň, sen edip ugradyň welin bir giden adamlar oda düşýär, näme üçin? Sebäbi şony etdirmejek bolýarlar. Seni Türkmenistanyň režiminiň adamsy ýaly edip görkezjek bolýar. Näme üçin? Hakyňy, hukugyňy gorama diýýär. Bulaň Serediň. Sen diýýär, seni diýýär Türkmenistanyň režiminiň adamsy ýaly edip görkezjek bolýarlar diýýär. Näme üçin? Çünki sen hakyňy, hukugyňy gorama diýýär diýýär. Sen Allamyrat Rahymow maňa-da şony edip otyrsyň şu wagt. Maňa-da şony edip otyrsyň sen. Sen meni hökümediň adamsy ýaly edip görkezip, meniň efirlere çykyş etmezligimi gazanjak bolýaň. Sen ony başarmarsyň, men saňa öňem aýtdym. Sen beýdip meni duzurybam bilmeýäň, Allamyrat. Ol atan töhmetleriňem hemmesi şoň üçin. Hemmesi şoň üçin. Serediň. Etjek zady bar Sapar diýen ýaly nemeleň bir haramzadalaryň toparynyň etjek bolýan zady şony edäýmäň diýýär biz size töhmet atjak yzygiderli biz siziň çagalaryňyzyň jeza berilmegine çagyryş etjek biz siziň mertebäňizi degjek biz size neşekeş diýjek neşe satýan diýjek ýöne milt edäýmäň bize garşy arz edäýmäň arz etmäň arz edäýseňiz biz sizi hökümediň adamsy ýaly edip görkezeris diýip siziň beýniňize şo gulçulygy guýjak bolýarlar. Şony şunuň şu neme propagandasyna agzyňyzy ak aňkardyp ýöne neme edip ýuwdup oturmaň diýjek bolýan şo zady. Beýniňizi işlediň. Kim töhmet atýa, kim töhmetçi, kim öz hukugyny gorajak bolýa. Bular çepbe çöwrüp görkezjek bolýa. Biz-ä ynha göreşip ýören adam, ine Dürsoltanam bize töhmet atýa diýip tersine görkezýä. Dürsoltan göreşip ýör, Dürsoltan öz mertebesini gorajak bolýa, haky Çepbe çöwürjek bolýa diýýä. Sen şul oýunlary sen bilýän ekeniňdä diýmek onda Allamyrat. Diýmek onda sen bul oýunlary sen bilýän ekeniňdä. Agy gara edip görkezmek, garany ak edip görkezmek, çepbe çöwürmek. Hawa. Meni milli howpsuzlygyň agenti ýalak edip, nirdedir bir meniň dahylym bolmadyk bir waka bilen meni baglanyşdyryp, öz aslyna meniň gözümde Mälik Allamyradow seniň gurbanyň. Sen etdiň ony. Hemme informasiýa sende bar çünki. Mälik Allamyradowyň şonça informasiýasyny kakasynyň nomeryna çenli alyp goýupsyň. Näme hemme kişiňkini alýaňmy şeýdip? Ýa ýaňy ýakyn töwerekde basyljaklaryň äkidiljekleriňkini alýaňmy? Men düşünemok. Näme üçin Bizä alamzok, bizde ýok aktiwistleriň öýündäkisiniň, ejesiniň, kakasynyň nomerleri, ýaşaýan ýeriniň, işleýän ýeriniň, başlygynyň nomerleri bizde ýok. Allamyrat Rahym. Saňa bir oglan ynanyp beripdir nomerini we senem ony ýakdyň ýene. Maksat Baýmyradow diýilýänem seň bilen bile hereket etdi, olam seň bilen bile gitdi ýene. Röwşen Kylyçowa 2000 dollar berip arza şikaýat edeniňi men bilýän-ä Allamyrat Rahym. Men men şaýat-a. Istanbula sen şoň üçin geldiň-ä. Ol Ýusuf Reis diýip adwokada üsti bilen Ýusuf Reis diýilýäniň adwokatlary bilen Röwşen Kylyçowyň üstünden iki müňmi, üç müň ýewro çykyp gitdi diýip aýtdyň. Adwokada pul töläp. Röwşen Kylyçowam arz etdirip ýören sen-ä. Näme üçin seniň efiriňde çykyş eden oglanlar şolaram wagtynda. Açyk görüň watandaşlar şuň efirinde çykyş eden adamlaň hemmesi ýa ýa töhmete iň soňunda duçar bolýa ýa-da türmä basylyp gidýä watandaşlar. Şul adama ýakynlaşan adamlaň näme üçin bu sowpadeniýe bolýa sen şu wagtam iň köp men çykyş edip otyryn da köp nemelerden efirlerden Dürsoltan özem agzynda aýdyp otyr sekiz aýlap ekranlarda-da ýokdy. Ýagny ýitip gitdi tagam goýduda. Meniň dawam ýok, çyksyn göreşsinler koneşna. Isleýänimem şol. Ýöne näme üçindir sen atakaňy asnawnoý maňa öwürdiň soňky bir ýylyň içinde. Çünki sen özüňe tabyn etjek bolýaň, özüňe boýun egdirjek bolýaň. Eger maňa boýun bolmasaň, men seni Milli howpsuzlyk agendiniň işgäri ýaly edip görkezerin. Seni garalaryn. Seni hökümede işleýän ýalak ederin diýip, ine özüňem aýdyp otyrsyň şu taýda-da. Şu taýda-da aýdyp otyrsyň özüňem. Ynha. Şu taýda-da özüňem şona, şonam maňa edip otyrsyň. Allamyrat Rahymow. Atan wideolaryň hemmesem tökme-dä. Gorajak bolýar. Bularam töşüp adam kimi agzyňyzy ak Görkezäýmäň bize garşy arz etläýmäň, arz etmäň. Keşiňiziň jeza berilmegine çagyryş etjek, biz siziň mertebäňizi degjek, biz size neşekeş diýjek, neşe satýan diýjek. Ýöne milt edäýmäň bize garşy arz edäýmäň, arz etmäň. Arz edäýseňiz biz sizi hökümediň adamsy ýaly edip görkezeris diýip, siziň beýniňize şo gulçulygy guýjak bolýarlar. Görýäňizmi? Arz edäýseňiz sizi hökümediň adamsy ýaly edip diýýär. Menem şu wagta çenli hökümediň adamsy ýaly etjek bolup oturan kim bar aramyzda watandaşlar? Şundan başga kim bar? Hökümediň adamsy ýaly edip oturan. Şundan başga kim bar? Diýýän delillerini çüýretdim. Mälik Allamyradowyň hökümet aýagyna daş degse-de hökümetdir diýen wideom üç günden soň özem Mälik tutuldy diýlenden soň üç günden bäri habar ýok Mälikden diýip ýutubda goýan wideomy subutnama görkezdim. Oho, öhö diýip eýdibem hiç haçan men o Ukraina urşa gidilipdir ýaly höw, höw edip agzynam höwleşdiren bolup, hamana ol öňki döwür gadymy kinolarda bolar-a, o pylan agalar toý edýändirler, how, eşitdik eşitmediň, şon ýalak edip gürrüň berşini görýäňizmi meň manipulýatoryň? Hawa. Ohow, ohow, näme sen, ohow diýip, birinjiden-ä on ýaly gürrüň geçenok. Ohow edib-ä on ýaly gürrüň geçenok. Özüňden toslaşdyryp, hamana jar çekip ýören ýaly edip, gör, bi eşit, şu Allamyratdan başga köpüňiz eşidenem dälsiňiz daže şuň aýdyp oturan zadyny. Çünki bir Bakyň efirinde bir dokuz sany adam bilen e, şol oglany şo mobilizasiýa diýip ýören bloger e, şol Çota şun ýalak zatlar diýipdir welin, şoňa adres beräýdimkä-reý, o Mäligiň adresini nädip tapdylarka, nädip bildilerkä diýip, men şoňa aladasynda bolup diýýän-dä. Bulam çykýa-da, şojagaç ýerini zapis edýär. TikTokda bütin efirlerem oturyp synlaýar watandaşlar. Bir fake hasap bilen girip, başga-da işi ýok. Diňe zapis edip oturýar. Kim nirde näme gürleýär, hawa, Oňa näme, näme maksatly diýýän ýerini kesip, bölüp başga-da dolanyp bolýar-da. Düşünýäň? Buň işi indi meniň aýagymyň aşagyny gazmak, meni hökümediň agenti ýaly edip görkezmek. Hawa. Hany Farhat Durdyýewiň dirisini görkezdiňmi däni meňkä feýk informasiýa diýýäň, Allamyrat. Sen näme bir zat görkezdiňmi ýany? Netijede senem hiç zat görkezmediň. Diňe gep bilen gürrüň. Nury bilen-ä temany açypsyň, Nury bilenem ýapypsyň. Özem saňa kommentariý ýazýanam bolyn, o taýdanam blok edipsiň. Meniň kommentariýalarym görnenok, asyl mende görünýär ol ýutubda. Ýöne muňkyda ýok. Türkmençilik 2021 şu şu ýutub kanalymy blok edipdir, kommentariý ýazyp bilemok. Näme sen demokratdyň-a hany? Hany sen demokratdyň-a? Näme üçin men onsoň oglanlara ugratdym, beýlekilere seret diýdim. Ýazan zadymam men okap bereýin watandaşlar. Seret diýdim ynha, meniň ugradýan zadym-a şu. Ynha watandaşlar görmeseňiz men size görkezeýin. Ine şu taýda bir munçuk şu nemäni ýapaýyn. Görünýärmi şu taýda? Neme-de doly görünenokda. Ene şu kommentariýa, şuň aşagyna ýazan kommentariýa muna meniň logam durandyr. Okaýyn. Sende deliliň barmy ölmedigine görkez. Bolmasa-da lakgy-lukgyňy bes et-de näme üçin hökümediň adwokatlygyny edýänligiňi boýnuňa al diýýän. Ýagny meniň aýdýanym Türkmenistanyň içinden gelen delil ony men aýdyp bilemok kimden gelendigini aýdyp biljekkäm men çünki onda Nura ýanaşsaň Nura Nura bilen Nura habar berseň ertesi gün polisiýa çagyrýan eken diýerler dagy Nura ýanaşsaň ýanýaň eý barmaň diýerler dagy onsoň Türkmenistanyň içindäki eden etdilikleri biz nädip öwrenmeli eger her bir informasiýa bereni men ekrana çykaryp pylany berdi şu berdi diýip oturjak bolsam samsykmy men indi Ýöne bu hökümediň adwokatlygyny edýä. Bar meniň aýdanym ýalanam bolsa saňa galypdyrmy Allamyrat? Sen oppozisiýada dursuň-a, sen tarapyň bu gapdal-a. Men hökümediň aýbyny açýan ýa-da hökümedi kyn položeniýa goýýan. Saňa galypdyrmy onuň položeniýasyny aňsatlaşdyrmak, onuň adyndan çykyş etmek? Senmi näme oň adwokady ýa? Aramyzdaky goýun sürüsindäki şagal senmi asyl? Allamyrat Rahymow. Sen şoňa meňzeýäň. Seň pozisiýaň üýtgäpdir. Öňler meni garalamak maksatly edýämkä diýýädim ony. Ýok, muň indi pozisiýasam üýtgäpdir-ä watandaşlar. Diňe garalamak bolsa käşgä. Menem şu wagt şuny garalamak maksatly diýemok şuny. Watandaşlar, garalamak maksatly diýemok. Görüp oturan delillerimi aýdýan. Düýnki wideosyny alyň-da görüň ýene bir sapar şu meniň aýdan sözümden soň. Täzeden görüň. Polny hökümediň adwokatlygyny etmek dämi? Bar delilim ýogam eken-dä. Mende bar meňki ýogam eken-dä. Sen etmeli muny. Ony Şatlyk Şekiýew etse bolýa. Çünki ol Ýo, meň hökümedim adam öldürenok. Meň hökümedim türmedäkileri öldürenok zat diýip. Olar etse bolýa, meniňki hökümet diýip. Olar hökümet däl aslynda, mafiýa olar. Mafiýadygyny men çykaryp sud edýän, eý öldürdiler şuny diýip. Farhady öldürdiler diýip. Indi munuň adwokatlygynam özi içimizdäki Allamyrat diýilýän çykyp gürleýär. Muňa-da Dursoltan Taganowa ýaly özüne aktiwist diýenlerimiz baryp efirinde oturyp, hawa, bir zatlar ýene gürrüň eden bolýarlar. Soltan aýtjagym, seni ulanjak bolýar indi. Bilýän indi Helsinkiden-ä gaýtdyň, ýöne seniňem Helsinki bilenem ýalňyşyň bar. Dursoltan Taganowa. Şu wagtky o welosipediň, Myrat Razakowyň, Myraly Garagumlyň we beýleki oglanlaryň, Merdan Ylýasowyň we şularyňam Şu wagtky ýagdaýda şular ýaly derejä gelmeginde seniňem roluň bar, Dürsoltan. Men Annadurdy Hajyýew bilen Helsinkä ýygnak edemizde, geçen ýylyň fewral aýynda ýygnak edemizde aýtdym. Näme üçin aktiwistleri bölýäňiz diýdim, Annadurdy aga diýdim. Näme üçin bölýäňiz diýdim. Ol ýerde Atamyrat Saparow bar, Alişer bar, Sendet dagamyz bar, Eska bar, men bar, Täjigül Begmedowa bar. bar. Şu soragym ýalanam bolsa aýdaýyň. Näme üçin diýdim bölýäňiz diýdim. Adam hukuklary gurama bolýan bolsaň näme üçin aktiwistler içinden bölüp diýdim biri birini uruşdyrýaňyz diýdim. Şu zatlaram diýdim men şo wagt. Şo wagtlar Dursoltan Taganowanyň şonuň şonuň gruppasyna gidip şo taýdanam bir giden oglanlarymyzyň bir bölegi kömek aldy. bir bölegem alybilmedi welin ine şu wagtky konflikt döredi watandaşlar. Şu wagt konflikt şeýdip döredi. Düşündiňiz? Indi men şu ýalňyşlyklardan soň indi bir düşünseňiz däre, indi bir özüňizi ulandyrmasaňyz şu ýokarky garrylara, Allamyrat ýaly haramzadalara diýýän welin ýene gelip şoň efirinde oturyp hawa bolýa zyýany ýok her kimiň öz ýoly. Men hakyň hukugyňy talap etmeli däl diýemok. Munam başga hile öwürip çykarjak bolmaň. Dursoltan Taganowa töhmet atyldy. Men onuň tarapynda menem durýan. Dursoltan Taganowa materialy berdi diýip Nura Nury Nurdan aldym diýip maňa-da atyldy. Bir bir daşda iki towşan urjak bolup. Ýöne Allamyrat şo taýda-da Nurmuhammet Annaýew diýýän şon ýaly zat bolup bilermi diýip Hawa. Dursoltan Taganowa, ýalňyş jogap berdiň. On ýaly dokument ýog-a diýmeli däldiň. Waý. Nurmuhammet Annaýew şu zatlary berip paýlaşyp şeýdip ýör zat diýmelidiň. Gaty oppozisiýa bolma oňa. Senem agent edip çykarar häzir. Dursoltan, senem agent edip çykaraýmasyn. Hawa, gatam garşysyna gitme. Çünki siz tüweleme size degmese bolýar-a ýylan, müň ýyl ýaşasyn edýäňiz-ä. Şu güne çenli näçe töhmetler atyp gelip oturan adamyň efirinde oturyp, hawa, diňe öz bähbidiňiz üçin oturybilýän bolsaňyz, bulam siziň nädereje adalatlydygyňyzy görkezýär. Hawa. Gynanýan, gazana ýanaşan garasy ýok ýa. Gazana ýanaşanyň garasy ýok ýa. Ýöne şu günki güne gelmeginde Helsinkiniň gaty uly roly bar. Men şony her wagtam aýdybiljek. Helsinkiniň gaty uly roly bar. Aktiwistler bir-birine düşmegine sebäp bolan. We ýüzi ýapyk aktiwistler bilenem meni deňeşdirmäň-ow, gaýrat ediň. Öwezgeldi Teke meň üçin hiç kim-ow. Hiç kim. Meniň edip iş iş edip oturan işimiň ýanynda ondan bir sany işi bar. Hä, o ony onsunam tutnam edeýin. Hä, wagty geldi. Öwezgeldi Tekeden diýdi, 1200 dollar diýdimi, 1300 dollar diýdimi? Pul utdurdy diýdi. Puluny aldyrtdy diýdi. Öwezgeldi Teke meselesi boýunça-da. Onam ýadyňa şu wagt düşüp düşüp durka aýdaýyn. Ynha, serediň. Şu taýda ina biram bu suratlary men neme üçin aldym? Hani Türkmenistanda adymyz hemä nemede dur. Polisiýada gözlenýär diýip dur. Men hemem milli howpsuzlyga işleýärmişin. Men Türkmenistana işleýärmişin. Ynha. Men. Men Türkmenistan tarapyndan gözlenýän we men ýene-de hawa, meniň ýüpüm Türkmenistanyň elindemişin-dä. Meniň aýalym, gelnim, çagalarym Türkmenistanyň içindekä-rä meniň ýüpüm olaň elinde dämişin. Gelnim, çagalarym türke çykýa welin nädip bir hilek bolup meniň ýüpüm Türkmenistanyň hökümediň eline geçýämişin. Ine bular ýaly ugrozalar ina ýazyp ýurda gelseň bolýa, hawa näme bolýanyny görersiň zat diýip bir giden şuňa meňzeş çykyp paşyrdap gürleme Türkmenistanyň içinden başga-da has agyr nemelerem bar. Ine men size delil goýaýyn. Ras tak on ýaly bolsa. Ine. Ynha şu watandaşlar Öwezgeldi Tekeden maňa bitkoiniň üsti bilen gelen 200 dollar, 100 dollar, birem 161 dollar, birem 5 dollar. Indi 5 dollar adylýar pop poprow etmek üçin birinji ugradyldy, soň 161 dollar, 100 dollar, 200 dollar. Bu nämäň üçin görkezýän muny watandaşlar size? Öwezgeldi Teke bilen. Bir gün Öwezgeldi Tekä jaň etdim men watandaşlar. Bir gün Öwezgeldi Tekä jaň etdim şular ýaly şular ýaly diýip welin, bulam aýtdy, sen diýdi boş bolsaň, boş bolsaň gel diýdi şular ýaly bitkoin diýip bir zat bar. Bamy akkaundyň hawa kak ras meňkem açyk dur. Waý öwretsene diýdim men kän başym çykanok çünki bitkoinden. Olam aýtdy men diýdi saňa diýdi 100 dollar geçireýin diýdi. Hany bir 5 dollar oklap göreýin diýdi. 5 dollar geçirip gördi geçýän eken. 100 dollar geçirdi. Onuň e, puly özi geçirdi. Özi şuny satyn al diýdi, şuny sat diýdi. Şeýdip biz öz aramyzda bir kiçiräk bitkoin boýunça e, bitkoinam dälde altcoinlaryň üsti bilen käbir coinlary satyn alyp, satyp, şon ýalyrak işler etdik. Birazjyk. Men henizem şonda-da Öwezgeldiň adynam bilemok, ýüzünem bilemok watandaşlar. Ýöne şu şu biznes edildi. We men şonda bir 100 dollary gysga wagtda 200 dollarmy zada çykaramyzdan soň beh diýdim, onda gazansa bolýan eken-a muny bular ýalam diýdim-de, menem özümden bir 300 dollar ýaly pul goýdum. Ýagny goýan pulum 300 dollar ýaly pul. We e, şo goýan pulumam bitcoiniň üsti bilen galdyryp, galdyryp, galdyryp 1200 dollara, 1250 e, dollara bir zat ýetirdik. We şo wagt bir sany coini ýatyramyzda biz galar diýip aldyk, ol tersine düşdi we likwidasiýa düşdi. Ýagny 1250 dollaryň hemmesi gitdi. Hawa, o taýsy dogry. Ýöne 1250 dollaryň hemmesi meň pulum däl-ä. Biziň 200-300 dollar goýan pulumyzy goýup, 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 olam bir hepdemi, on günüň içinde bolan zat. Ýagny gysga wagtda ýa iki hepdäň içindemi, özi gaty köp däl. Ýagny derrew çünki dogry ýerik, dogry ýatyrym etseň, derrew galdyrýar-da seň puluňy, çişirýär. Tem bol 300-500 dollara ýetensoň-a hasam köp berýär saňa. 1250 dollara ýetende likwidasiýa düşdi, puluň hemmesi gitdi. We netijesinde Öwezgeldi Teke-de aýtdy, hawa meniň diýdi ýatyr diýen ýerime ýatyrdyňyz, puluňam gitdi welin dostum diýdi, men şo 300 dollarymy gaýtaryp berjek diýdi-de, yzyna ýaňky ýene subutnama yzyna gaýtaryp berdi. Meniň bu taýda ýitiren zadymam ýok, ýenämem ýok. Hawa, men gaýtam tejribe gazandym, biraz bitkoin barada öwrendim. Nädip satyn almaly, nädip girmeli, daže men şo içinde pul nädip salmaly şo zatlarynam bilemokdym-da. Öwrendim birazjyk. O taýdan men zyýanam göremok. Näme üçin indi bilip bilmän ýene o taýda-da öwezeli tekädi 1200 dollar näme ýitirtdi, näme etdi. Sag bolsun. Näme gazandyranda gowy, ýitirende-de erbet bolmalymy? Hı? Ýöne o şo taýda pul ýitdi, onuňam bir onuň has köpräk pul ýitdi, ýöne özüniňem puly bardy. Soň ol täzeden işläp gaýtaryp alandyram. Ýöne şo Öwezgeldi tekäniň özüniňem puly ýitenligi sebäpli bir 5 gün bir hepde ýaly içine kapandy, zat etdi. Menem goý bolsun etdim, borlaý beýdip diýdim, iş iş ýöredip bolanok diýdim-de. Boldy wsýo, ondan bäri gürleşemzogam, jaňlaşamzogam. Öwezgeldi teke kim meň üçin? Ýa alyp barýan işi barmy üýtgeşik, ýa bir efirlere çykyp hökümeti tankyt edip, ýa adamlaryň gözüni açmak üçin bir iş edip ýörmi? Başyna bir zat gelse ýitip gidýär, näme hawa, ýitip gitjek adamlar meni näme üçin deňeşdirýäňiz-ow? Men size-de haýran o käwagt. Deňeşdirmäň-ow meni oň bilen. Allamyrat Rahymow. Ony hökümediň agendi diýibem ýarlyk dakma. Düşdüň? Ýarlyk dakma. Sen her bir aktiwny göreşýän adamlaň diňe aýagyndan çekýän adam sen. Seniň hakyň ýok o zatlara. Töhmet atma. Töhmet bilen tankydy ile öwredýänçäň, özüň öwren, özüň. Töhmet bilen tankydyň tapawudyny. Bileňokmy? Bileňok. Ynha men subutnama bilen çykaryp berip otyryn. Bileňok anha. Mesele mes diýlen bir kanaldaky wideony alan bolup subutnama ynha diýip. O meň meň wideom-a ol. Meniň başga kanalymda goýan meniň wideom. Maňa öňem geldi ol informasiýa. Men ýöne öň birazjyk üns bir çekeýin-eý şu Farhat janymyzyň bir wideosyny goýsam öldürilipdir zat diýsem agyr hassa ýatan bolsa şuňa bir alada etsinler urulan bolsa ýenjilenem bolsa diýip üns çekeýin diýip goýdum. Onam alypdyrda goýupdyrda hawa öz kanalynda goýmaga haky bar goýar özi kanal açar muny ýaly edip ýören bir giden kanal bar. Munam delil diýip aňyna goýup birinem Öwezgeldi teke diýendir diýip onam agenda goýup nirden agentdigini hany subutnamaň hany Watandaşlar şu wagt Allamyrat Rahymowyň polny maňa ataka edip oturan sebäbi özüne tabyn bolmanym üçin ine jogaby. Özüne geosyýasat meselesi boýunça özüne çagyryşlar etdim. Özüne demokrat diýýär. Demokrat zadam ýok. Diktatoryňam atasy özem. Diktatoryňam baryp ýatany Allamyrat Rahymow. Gawno Myrat sen, başga zat däl Allamyrat. Diktatoryňam diktatory. Kommentariýalarda daýy özüne sähel gyşyk kommentariýa ýazýanlar srazu udalit edýär. Srazu. Görmersiňizem ýekeje. Diňe agam sag bolla berekella Alla ýalkasyn ömrüň uzak bolsun şolary bardyr. Kritikada ýol ýok özüniň kanallaryny gör giriňde. Meni sen blok edipsiňä sen indi meni näme üçin gyzyklanýaň how Allamyrat meniň gelnimem iş boldy saňa çagalarymam iş boldy saňa Türkmenistandan çykmagy nädip çykdy waý aeroporda geldi çykdy näme edip çykdy Men Polşada otyryn, men Gollandiýada otyryn, men nirden bileýin aňaryň hökümediň içinde nämeler bolup, nämeler gepleşip, näme edip ýörler. Dokumendi barmy bar, pasporty barmy bar, wizasy barmy bar, hemme zady bar, priglaşeniýesine çenli bar. Mundan beter dokumendi düzüw adamy näme üçin çykarmaly däl, how, näme üçin çykarmaly däl? Onda seniň hasabyň boýunça daşyna çykaranlarynda agent bolýan bolsaň, senem daşynda, how. Senem daşynda, sen nädip çykdyň onda? Sen Türkmenistanyň içinde agzybirlik hereketini döredip gördüňde, sen nädip çykdyň onda? Ak Welsapar nädip çykdy onda? Söýünow Yklymow nädip çykdy onda? Onda sizem agent. Eger her çykan agent bolýan bolsa. Onda senem agent. Hemmäň agent, hemmämiz agent onda şu wagt çykyş çykyş edip ýörenleriňem hemmesi agent. Hawa. Ýykaýdyňyz e meň gelnimiň çagalarymyň daşary ýurda gelme özem o taýda ugražadam edipdirow watandaşlar ugrozada bar o taýda seniň çagalaryňy öldürip bilerler ýüpi türkmenistanyň elinde men ýüpüň türkmenistanyň elinde nädip ýüpüň türkmenistanda elinde bolýanaý dernek açan wagtym gelnim çagalarymyň türkmenistanda wagty Istanbulda gygyryp gohlaşyp ýören wagtym maşgalam türkmenistanda wagty Şo wagt men ýüpi elinde tutubilmändirler dänim. Indi men gelnimi çagalarymy çykaramsoň ýüpi eline alypdyrlarmyşyn. Ýüpi elindemişin. Şuňa-da agam dogry aýdýaň, plan edýäň diýip oturan bir giden zombiler bar. Zombiler. Hakykatdanam zombi siz. Bir bölegiňiz-ä komitet bilýän, ikiňiz şo bizi uruşdyrybilseňizem kem göreňzok. Ýöne men Allamyradyň eýýäm bul işleri özi höwes bilen edip oturandygyna gözüm ýetýär. Ýalňyşyp edenok ol, bilip edýär. Agy gara öwrüp, çepbe çöwrüp, meni tankyt etseň ýa-da meniň diýenimi etmeseň, men seni hökümediň adamsy ýaly edip görkezerin diýip edýär. Allamyrat Rahymow. Diskussiýa-da gelip bilenok. Götünde müýni bar çünki, boky bar çünki. Gelibem bilenok. Hawa, öz Gepletseňem demokrat, biz tankyt etjek bolýas weli näme üçin tankyt etmeli däl diýip. Manipulýasiýasam şeýle. Farhat Durdyýewiň ýanynda Perhat Genjiýew diýip bir oglan bardy, ol şoň ýanynda şeýdip ýördi, beýdip ýördi, iň soňunda Farhat tutuldy gitdi, Perhat Genjiýewem hökümet tarapyndan adam bolup çykdy. Edil şon ýalam, ynha, özüni oýnadyp ýören ýene bir aktiwistimiz bar Nury. Olam kime Öwezgeldä özüni oýnadyp ýör. Aýda. Seret, mysalym Farhadyňkydan berýä. Temaň ilk birinji ýarymyny Farhat, hawa, Genjiýew, Farhat, Farhat Durdyýew, o bolan wakalar, ondan täk seň bilmeýän zatlaryň bar biziň. Farhat Durdyýewe etdirip oturanlarynyň maksady näme? Näme üçin etdiler? Ýöne sen gelýäň däni munam meň bilen Öwezgeldi Tekä deňäp, näme men Öwezgeldi Teke bilen bile ýaşaýanmy? Hü? Oň oýnuna gider ýaly kim ol? Oň oýnuna gider ýaly. Kim, kim Öwezgeldi Teke kim meň üçin? Hiç kim agam. Meň üçin. Ö, ýönekeý bir watandaş özümiz ýaly. Başga-da birgiden heýterlem bar, diňleýän podpisçiklerim bar. Adaty watandaş meň üçin. Nämesine Öwezelli gelsin menden mysal alsyn. Sen Öwezelli Tekäni, Öwezelli Teke bilen watandaşlar şunuň gepleşigi bar. Şo gepleşigem nomerini aýdaýyn oturyp diňläň. Oňşanoklar şo taýda-da watandaşlar. Şo taýda-da bu oňşanok. Bu onsoň Öwezelli Tekänem şondan bäri halanok watandaşlar. Men size aýdaýyn. Ha, şu wagt kanalyny ýap, nemesini ýapypdyr. Serediň. Şu taýda-da bir ýene bir diýýän zadyna-da üns çekeýin-de. Ýene-de bir diýýän zadyna üns çekeýin. Ine serediň şu şunda-da diýýän zady eee Gyssagly merde garşy namart oýun diýýä-de. Şo meni birinji garalap başlan wagtlary Mälik bilen garalap başlatda. Serediň şuňa. Arzuw edersiňiz. Käbirleri garry töňňe biri bar. Aý hudaý tutdy, hudaý urdy, seň özüňi hudaý tutdy, kelläň gömeýin ala samsygy. Bir aýagyň görde haramzadaň diýip. Şu ýerdenem bilip bolýar kimiň kimdigini, kimiň nämäň nämedigini. Ynha, Şatlyk Şyhyýew lakamly MHM-iň agendi bilen Öwezelli Tekäýew lakamly MHM-iň ofiseriniň bilelikde gurnaýan, aktiwistlere garşy gurnaýan şular ýaly pyrrylygynda Nurmuhammet Annaýew diýilýän aktiwist statusyny özüne dakan şular ýaly oýunjak, hakyky oýunjaklyk roluny şeýdip ýerine ýetirip, ine şeýdip ýör. Şeýdip ýör. Hawa. MHM-iň ofiseri diýibem eýýäm oňa ýarlygam dakypdyr. A sen sud et indi, Öwezgeldi Tekäniň MHM-niň ofiseridigini. Sen sud et indi. Sud et. Hawa. E näme üçin eger onuň niýeti maňa ýamanlyk bolsa, biziň aýdan öz aramyzdaky biznesde sen zyýana galdyň, galma diýip puly yzyna geçirdi iň soňunda. Näme üçin geçirdi oň oň tagam maksady maňa zyýan bermek-ä. Bermezdi-dä näme. Bar nädip günüň görseň şeýdip günüň gör diýip bloga salsa men hiç ýerde Öwezeli Tekänem bilemok, ýaşaýan ýerinem bilemok. Gezer ýörerdi-dä näme. Hü? Seniň bilen bile eden efir efiriňde-de mä senem-ä erkinlik isleýän watandaş saňa-da eýýäm agent diýip ýarlyk dakyp otyrlar diýip özüňem-ä ony efiriňde ikiňiz diskussiýa edeňizde aýdyp otyrsyňyz oňa. Eýýäm saňa ýarlyk dakyp otyrlar diýip. Senem-ä şu wagt oňa ýarlyk dakyp otyrsyň. Çünki pikirleriňiz gabat gelenok-da. Şol efirde-de görüň öz kanalynda henizem dur pozmaka görüň watandaşlar. Şo taýda-da Öwezgeldi Tekä agent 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 diýip ýaman uly günä iş edip otyr meň pikirimçe. Çünki Öwezgeldi Teke bilen men efirlere gelende diskussiýalar edýän-de gynansagam aktiwistlerimiziň käbirleriniň IQ-sy ýetenok ony tanamak üçin. IQ-sy ýetenok. Onsoň Allamyrat ýaly nemelerem srazu çekip alýar IQ-sy pesleri. IQ diýmek zehin. Zehini pesler çekip alýar öz arasyna. Hawa. Bul işiň içinde bir oýun bar diýip eýýäm srazu şoňa ynanyp, ýykylyp, hawa, şomukadyr öýdüp, hawa, kom käbir adamlar komplo teoriýasyna bir hili has ýatgyn bolýar-da, düşünýäňizmi? Bir hili kellede komplo teoriýalary guruşdyrýaň welin, hasam beter şomukadyr öýdüp ynan ynanýar şoňa. Şoňa has ýakyn bolýar şol. Düşünýäň? Ynha, men mysal üçin diýsem ki, maňa, Nury, seň arkaňda kim bar diýseler, meň arkamda Hudaý bar, meň ýüregimde iman bar diýsem, Ýok, bolýa, onyňa düşündik, ýöne haýsy ýurt bar diýerler. Häzir men arkamda, Aý, ynha, Jo Baýden bar. Ýa-ha Putin bar diýsem, ynanarlar. Ynanarlar srazu. Şu bardyr-ow şuň arkasynda. Hom, bolaýmaly-ow. Men diýsem, Angliýanyň koroly bar ýa pylany bar diýsem, ynanarlar. Ýok, meň arkamda Hudaý bar, Allatagalla bar, Hudaýa şükür, iman bar mende ýürekde. Men zulma garşy göreşýän. Ýaňjadan-ha bir gelnimiz aglap özüni asjak diýip, Selbi diýip bir ildeşimiz gaýrat ediň kömek edebilseňiz şoňada kömek ediň watandaşlar. Türkmenistandan nomerynam men aýdaýyn. Çünki muňa hiç hili päsgelçilik ýok. Men diýýä basylmakdanam gorkamok diýýä. Men diýýä özümi öldürmegim mümkin diýip çykyş etdi ýaňy. Şo wagty gelende onam men size aýdaýyn bir munt. Nämedi şo TikTok hasaby? TikTok hasaby. Başlady başlady. Tanyşlar oňada kömek edeliň. Hökmany suratda gaýrat ediň. Bir ildeşimiziň özüni asyp bir çagajygy bilen köçede galypdyr. Men başynyň derde girmegini islämok. Nirede ol? Hä, beýleki hasabymda. Diýýän zadyny görseňiz watandaşlar, häzir wideo çekjek diýdi, men oň üçin hem wideo çekmeli häzir. TikTokda-da goýaryn men o barada wideo. Meniň aslynda has wajyp işlerim balaý. Ýöne gynansagam ine şular ýaly haramzadalara-da wagt aýyrmaly bolýan-da. Mandarinka diýip profili bar. Mandarinka Mandarinka bilen şunuň wideosyna girseňiz ine ine şu wagt ýene goýupdyr şo wideony. Salam mähriban agzalar gowmy ýagdaýlaryňyz otyrsyňyzmy sagmanja. Mähriban türkmen halkym men sizden kömek soraýan sebäbi meň jaýymy ejem elimden aldy suda berip Propiskadan, hasapdan çykardylar. Ejeme ynanç hat berdim. Ejeme ynandym. Jaýy satjak diýdi. Iki sanam bir komnat jaý aljak diýdi. Bolýa diýip ejeme ynanç hat bersem, ejem ynanç hatym bilen gyz jigimiň adyna geçiripdir jaýy. Menem hasapdan çykardylar. Men indi köçede galdym. Meň öz dokuz ýaşlyja oguljygym bar. Mejbur ýagdaýda men arenda jaý alyp otyryn Aşgabatda. Propiskam howada sallanyp dur. Nädip ýaşajagymy bilemok. Özüm söwda edýän, nähili söwda edýän? Jygyllyk bazardan satyn alýan arzanrak harytlardan getirip öýe getirip internetde reklama edip satýan. Şolar ýalak söwda bilen meşgul bolýan. Şoň üçin jaýymyň puly 25 million aýda 5000 manat täze pulla edil oguljygymyň mekdebiniň ýanynda mekdebinden uzagrak ýerlerde jaý tapdym arzanrak ýöne şo taýdan gatnajak bolsaňam ýol pul çykýa. Şoň üçin edil mekdebiniň ýanynda jaý aldym, arendada ýaşap otyryn. Çykalga tapamok. Men nirä propiska durmaly? Çykalga tapmana kömek edip berseňiz, haýyş sizden. Çagajygymyň zagranpasportyny uzaldyp bilemok. Zagranpasportynyň wagty geçdi. Ýaşaýan ýeriňden hat getir diýdiler. Men hiç ýerde propiska durmamsoň, indi täzeden jaý almana elimde pulum ýok. Jaýymy, hemme zadymy ejem aldy. Şoň üçin gaýrat ediň, haýyş sizden çykalga tapmana kömek ediň. Asuda ýurdumdan gidesim gelenok. Salam. Serediň ýaňy men muň efirine-de gatnaşdym. Efirine-de gatnaşdym. Özümi asjak, owo, käwagt özümi öldürjek nemelerim kelläme gelip dur diýýä. Çagamy detdoma berip diýýä. Gaty kyn ýagdaýda watandaşlar. Biziň beýdip öz aramyzda üç-bäş sanaşyp ýörmäne-de wagtymyz bolmaly däl. Ýöne gynansagam halkyň gözünden abraýymyzy, abraýymyzy gaçyrjak bolup, dökjek bolup, iş edip, alada edip ýörenler bar-da aramyzda. Men ony goýun sürüsindäki şagal diýip hasaplaýan, atlandyrýan. We şoň bilenem ýene efirler edýärler biziň käbir aktiwistlerimiz. Ýa bolýar gaharlanýaňyz, men men şu wagt garalamak üçinem diýemok bu zatlary. Diýemok. Maňa töhmet atyp oturan ýagdaýda men az eýe çykdymmy danym bu günki gün indi biziň içimizden birimizi garalap, birimizem öňe çekip ryçak ýaly şeýdip otyr-da bular. Bilýäňizmi, birini aktiwist bolsa, birini özüne işe alan bolup, beýlekileri uzaklaşdyryp, şeýdip bir-birimizi agzybirligimiziň içine çöp atyp otyrlar-da. Şony aktiwistler görenok-da. Şu zatlar üçinem uje zyýanam berdik. ADH topary dagady. ADH topary ýapylyp gitdi şoň esasynda. Şu zatlaryň esasynda welin ýene-de şulaň oýunlaryny oýnap, ýene-de şulaňka Hawa. Odunda, odun, odunyň içine odun daşaşýarlar dagy. Ýene-de. Ýene-de şularyň odunda odun daşaşýarlar. Onsoň men gaharym gelýän zady aktiwistler özüňiz bol bileňzokmaý hökman sizi biri kontrol etmelimaý? Hü? Özüňiz bol bilýänsiňiz-ä how. Ýa hökman biriniň biriniň size nemesi bolmalymy üstüňizde? Kryşa bolmalymy? Biri birine bagly bolmalymy? Hökman bir ýere çatylmalymy siz? Ýani men düşünemok daraw. Öz başdak özüň bilen özüň öz derdiňi özüň aýdyp, özüň çykyş edip bilýänsiňiz-ä how. Edibilýänsiňiz özüňiz barada. Tagam gollap gezdik, oňa gadyry ýok. Ona indi gördük, göz ýetirdik. Gollamyzda-da. Hawa. Iki gün efire çyksaňyz, üçünji gün hawa, men men pylanmykam diýip, hawa, özüni asmandan çekip ýörenlerimiz bar, ondan bäri bolup. Hawa, iki gün biri tankyt etse-de öýkeläp, ýapylyp ýöreni bar. Hawa. Ýadyma düşýär wagtynda gollaly diýdik, pylan zat edeli diýdik. Ýöne gadyrymyz ýok eken-dä anha gördüg-ä. Sen gitýäňde Nurmuhammet Annaýew ýaly agendiň, agend-ä men, Mäligem men ugradypdyryn, ä? Mäligem men ugradypdyryn. Hawa. Farhat Durdyýewem men öldürdim, onam men öldürdim-ä. Farhat Durdyýewem men öldürdim, agend-ä men. Hökümetiň adwokatlygyny edip otyr-a bu taýda biri. Şatlyk Şehiýewiň adwokatlygyny edip otyr. Hawa. Üstümizden güldüler diýip. O wagt üstümizden gülmediler. Seniň şo wideoň üstünden güldüler. Çünki şoň üçinem aldylar-da. Şatlyk Şyhyýew, Nurmuhammet indi sen gürleme diýip nemede goýda, öz kanalynda goýda. Şondan soň sen MHM-iň oýunjagy bolduň-a gaýtam. Üstümizden güldüler diýip güldürdiň-a gaýtam. Düşünýäňmi bir zada? Hawa onsoň neme ekenmi ýaňky öle ölen adamlar Türkmenistanyň ölen ýurduň içindäki ölen adamlar sanap beren adamlar olar erkek eşek guzlan ýaly zat zat ekenmi meň aýdanym. Delil görkez. Hany olaň delilleri barmy onnoň dirimi ölümi olaň delilini barmy sizde? 20 ýyl köpüsine 20 ýyl 25 ýyl bolan haýsysynyň delili bar sizde? Hü? Şu delili alyp bilmejegimizi bilýärem özi. Özi bilýärem, ýörite edip otyr watandaşlar. Biram MHM-iň esasy ikinji oýnuny näme edip otyr bilýäňizmi? Men size aýdaýyn. Täze çykjaklara gorky salyp otyr. Aý ynha menem çyksam, kommentariýalarda-da ýazypdyrlar şeý diýip. Menem çykaýjakdym welin, menem indi şu şulaň töhmetlerine, zatlaryna menem duçar bolarmykam-aý diýip. Gorkuzyp. Adamlara ýok watandaşlar oň üçin gorkmaň arkaýyn boluň. Allamyrat Rahymow bilen men gerek bolsa bir ömür özüm gidişýän. Ony hiç sizi size ýetirtmeýänem. Allamyrat Rahymow ýaly haramzadany men tak nesip bolsa suda-da berýän. Seni suda-da berýän, hökmany suratda berýän. Şu Türkmenistan demokratik nemä ýetemizde-de goýamok men seň bilen göreşimi. Seň bilen göreşimi goýmaýan ýene bir iki sany adamym bar. Olaram özlerini bilýär. Bira Kerim welosiped, birem Myrat Razakow. Goýamok sizi. Sud boýunça-da goýamok. Türkmenistan demokratik nemä ýetenden soňam goýamok. Düşündiňiz? Hawa. Algy bergimiz bar we üstüne gaýtam sag bolsun aýtmaň ýerine ekrana çykyp şeýtdiňiz dämi men sizi goýmaýan. Düşdüňiz? Onsoňam men size ata däl, eje däl men size. Kyn ýagdaýda men öz maşgalama bermän size berdim şony. Özem Allamyrat Rahymow bilen ylalaşmasaňyzam üstüňize töhmet atjakdyr men size aýdaýyn. Kim bolsaň bolaý, eger bir hereketiň başyny çekäýseňiz, ýöne hereketiň başyny çekäýseňiz we netijesinde-de şoň bilen ylalaşmasaňyz töhmet atjakdyr üstüňize men size aýdaýyn. Ine töhmetden subut etdim-ä. Şo Öwezgeldi teke dagyna-da şo özi bilen ylalaşman üçin töhmet atyp otyrdy, agenda çykaryp otyrdy. Ondan meniňem lýuboý wideom durar, nesip bolsa. Suda çagyrsaňam, meni çagyrsaň men hökmany suratda jogap bererin Allamyrat. Hiç mesele ýok. Meni çagyrsaňam men hökman sudlaşaryn. Ýöne menem sizi hökman çagyrjakdyryn geljekde. Ýöne ýatdan çykarmaň. Başga näme baraý watandaşlar men ýadym Mana şu kommentariýalar görnenok dara mende hiç hili. Durany näme üçin mende? Ha, ine bärde eken aha. Alo Nur akga diýende salam salam. Kerim oňatmy? Kim bular? Nury. Horoş sen kim hakynda aýdýaň Nury atlandyr diýe erkin garaýyş. Allamyrat Rahym barada aýtýan. Böl we dolandyr syýasatyny aktiwistleriň üstünde tejribe geçirýänleriň begenjinde begenç goşýaňyz diýýär. Böl we dolandyr diýip oturan Allamyrat Rahymow böl böljek we dolandyrjak bolup oturan. Şonuň üçin onuň kanalyna baryp çykyş edýänler men ýörite öňünden duýduryşam berdim. Kim indi meniň gözümde Allamyrat Rahymow bilen bile dowam edýän bolsa meniňem gözümde şol adam Türkmenistanyň böl we dolandyr politikasyna goşant goşýar diýip hasaplaýan. Men şony hasaplaýan. Tak şto Nury Allamyrat ýaly it ogluna üns berip jogap berjek bolup wagt ýitirmegiň ýalňyşmyka diýýän diýýär. Потому что торговля на бессрочных фьючерсах на то было на на споте покупать diýýär. Мы тоже на на spote покупали. Ýagny futuresda-da aldyk, spotda-da durýardy. Men kän düşünemok lika, ýagny bu zatlar maňa neme berdi. Şo wagt azda-kände öwretdi. Ses ýok diýýär-ä indi. Baý bu başynda ses çykmandyr o. Baý ba. Başga kim näme aýtjak bar bolsa maňa WhatsAppdan ýazsa men çagyrybam bilýän. Eger Allamyrat diýjek bolsa, geljek bolsa gelibilýär. Tapawudy ýok. Pikirini aýtjaň bar bolsa efire-de alybiljek. Mesele ýok. Şuň linkini ugradýan, bir link ugradýan, linke basyp gelýäňiz. Gelmek isleýän bar bolsa. Ýöne dogrymy aýtsam, aktiwistlerden sizlerden hem bir nägileligim bar. Men size bir zat aýdaýyn. Maňa degmeýän ýylan müň ýyl ýaşasyn edýäňiz. Maňa degmeýän ýylan müň ýyl ýaşasyn edýäňiz. Ýöne şo ýylan iru-giç hemmäňize-de geljekdir. Häzirlikçe size gelmäne eli degenok, çünki öňde men durun häzirlikçe. Düşündiňiz? Ýöne menden geçenden soňam size geçýär şol. Häzirlikçe men geçirmen ony beýläk tarapa. Ahmet Rahmanowa-da düýn pitjini atjak bolupdyr. Hawa. Men men şoňa neme etdim, goldaw berdim, näme etdim, arkasynda durýan. Sen Allamyrat Rahymow ony Ahmet Rahmanowyňam diýmeginde bir esas bar o taýda. Sen oňa düşünmänsiň, Allamyrat Rahymow. Oňa düşünmänsiň. Sen özüňi oppozisiýanyň içindäki şagala öwürdiň. Dursoltanyň arkasynda Allamyrat bar diýmek bilen, to ýest aramyza çöp atyjy nyşana öwrüldiň sen. Ony Ahmet Rahmanow şo manyda diýýär saňa. Sen oňa düşünmänsiň. Düşündiň? Sen esasanam Yklymowlaňam wideosynda Yklymowlaň wideosyny gürrüň berýär. Ine, şeýle etjek boldular, beýle etjek boldular, sürgün etjek diýdiler, näme etjek diýdiler diýýär. Yzyndanam ine şu zatlary aýtjagymy öňünden bilen aktiwistimiz Nury Annaýewem maňa şeýle diýýär diýip, temaň öňüne neme götüne başga zat çatýar, öňüne-de başga zat çatýar. Göti, göti mysal üçin itiňki öňüne atyňkyny goýýar. Hawa. Her hili çatyp otyr şo şeýdip. Neme? O bir sapma neme edýänçiler bardyr-a, agaç sapýançylar. Eriňkä şetdalyny sapýarlar, başga zat sapyp oturan, şon ýaly. Allamyrat Rahymow, menem saňa bir gowy mysal berjek. Hany bir obada görmegeý ýigitler bolar-a. Daşary ýurtda okar, birazajyk obaň gyzlary, şol obada-da bir sanjak oglandyr şony edip ýören welin. Bir bir sanjak oglan okuwa gidendir ýa ýenedir. Geler welin, obaň gyzlary bir toýda zatda şoňa görünjek bolarlar bilýäňmi? Lak atan borlar. Hawa, kemçiligini aýdan borlar. Şo oba üýtgeşijek, mysal üçin, saçyny daran bolsa ýa üýtgeşijek bir geýnen bolsa, şojagaç ýerine oba bir zatlar diýen bolup gülen borlar bilýäňmi? Sebäbi şol maňa-da seredäý diýip süýkenligi şo, şo gyzyň. Senem edil şon ýaly aktiwistleň arasyna girjek bolýaň, oňa-da men päsgel bolup durun. Düşündiň? Senem indi maňa-da birazjyk seredäý diýip süýkenýäň, düşündiňmi, Allamyrat? Ýöne men, hawa, şagallar bilen işleşemok. Hawa, sen hakykatdanam Oppozisioner bolup görünýän ýöne aslyna seretseň pitneçi sen Allamyrat. Pitne sokýaň sen aktiwistleň arasynada oppozisiýaň arasynada. Iki sany dogry zat aýdýaň, üçünjini sokýaň. Iki sany dogry zat aýdýaň, üçünjini sokýaň, şeýdip edýäň sen. Öňüne bir sany dogry zat aýdýaň, hawa, Yklymowlaň edeni dogry. Ýani düýnki wideosynyň özünde-de näme diýýär? Olar hiç haçan özlerini oppozisionerem yglan etmediler, aktiwistem diýen däldirler üns berip görseň diýip. Bilip otyr. Ýöne Sapar Yklymowuň şo temasyny gürrüň berende aktiwistler diýip gürleýär. Aktiwistler ynha şuny etýär. Türkmenistanyň içindäki organ işgärleriniň dogan-garyndaşlaryny sürgün etjek diýýär diýibem meni mysal berýär öňündenem. Ynha men şoň üçinem diýýär Maňa şular ýaly tankyt etjek bolsaň diýýär, indi şu zatlary aýtmaly diýip hasaplaýan, zat diýişdiribem owadanlaýar o taýyny. Hawa, bolmasa şeýle bolar, beýle bolar diýip, şu zatlary görübilýäniňiz bar, görübilmeýäniňiz bar. Aň, zehin pes-dä sebäbi. IQ-ňyz pes. Düşünýäň? IQ-ňyz pes bolansoňam manipulýasiýa edip dolandyryp otyr. Näme üçin meni şu wagta çenli bir topar dolandyryp bilmedi? Näme üçin edibilmedi? O hökümet barada wapşe aňarda goý, onyň-a seň üme-düme eplenip ýatanda-da meniň indi öňümde durup ol meni ulanybiljek zady ýok. Oppozisiýa-da ulanyp bilmedi. Hany gördüňmi meni bu Yklymowyň toparynda ýa ýene biriniň toparynda men şu şu topardan men bu topardan diýip çykyş ededim. Çünki men başdan görüp otyryn bularyň içindäki diktatorlary görüp otyryn. Içinde diktatorlyk bar bularyň. Diskussiýa gelip bilmez. Myrat Kurbanowam gelip bilmez, Allamyrat Rahymowam gelip bilmez, Akbel Saparam gelip bilmez, Halmyrat Söýünem, Geldi Kärizem, Yklymowam, hiçisem gelip bilmez diskussiýa. Diskussiýa şuňa gelip biler, agam seňki dogry, seňki dogry, ana oňa gelip biler. O Gurbangulam şeýle ony etjek bolsa. Siz näme edeli biz täzeden döredip onda. Ony etjek bolsak. Diskussiýa welin gelip bileňzok. Näçe çagyryşlar etdim. Sen Allamyrat Rahymow, sen şuň subutnamasyny ber bize. Sen şuň subutnamasyny ber. Hany ol Türkmenistanyň Türkmençilik Telegram kanalynda Türkmenistan Russiýa baglanmalymy, baglanmaly dälmi diýlende anketa hawa diýip jogap berdiň-a, da ýa haçu diýip. Men ony ýutubda tiktogymda-da paýlaşdym. Wah meň tiktogymam ýapyp otyrlar-a. Bu özüm tiktok ýapylýar welin bu maňa garşy çykyş edýär. Tiktogymda-da şo neme wideony goýupdym häzir görkezerin diýjek welin. Şu güne çenli meniň aýdan sözlerimi kritikowat edip çykarybilen ýeriň barmy Allamyrat? Saňa berip şu jogap diýip beren ýerime sen jogap beribilmediň-ä hiçsine-de. Ýa-da şo sen näme üçin Sen watan haýyny diýibem yglan etdim men şonda. Sen diýdim Türkmenistanyň Rossiýa baglanmagyny isleýäňmi diýlen soragda anketada da ýa haçu diýip beripsiň. Sen şu soragyma intäk jogap bereňok. Ine menem türkmen halkynyň wekili, senem ine görnükli žurnalistmişiň sen, senem. Ine, tüweleme oba on müň podpisçikli, aý bir osursaň on müň sanagam prosmotr alýar, osursaň. Oba. Tagam sen osurmak bilen syçmakdan başga zat edeňok-da. O oslugyňam kime gereklem bolsa bilemok. Men-ä mejbur görýän, çünki äli şindi meň adym geçensoň görýän. Maňa bolmasa seň efirleň, wideolaň indi-ä ýüz ýyldanam gyzykly däl. Ýöne seniň menem türkmen halkynyň wekili hökmünde senden sorag soraýan, sen žurnalist bolsaň, senem jogap ber bize. Näme üçin türkmen Türkmenistanyň Türk Russiýa baglanylmagyny isleýäňizmi diýlen soraga hawa diýip jogap berdiňiz. Türkmençilik kanaly bu siz barada bu maglumaty şo wagt ýaýratdy. Şo barada men TikTokda-da paýlaşdym. TikTok hasabymdan görüň eger görmedikleriňiz bar bolsa. Türkmençilik Telegram kanalyna giriň, Türkmençilik diýip ýazylan ýörite Telegram kanaly bar, 400 näçe podpisçikli, 400 töwerek. Giriň şo taýda henizem dur o maglumat. Murat Rahimow barada diýip. Näme üçin bu soraga henize çenli jogap bermediň? We şonuň üçinmi sen Rossiýa hiç hili tankydy bellikler etmediň? Nawalnyý ýalak oppozisionerleri ölende-de-mä sen oňa öldürildi diýmediň-ä-how. Öldi diýdiň-ä sen. Ölmek bilen öldürilmegiň arasynda ullakan tapawut bar, jenaýat bar o taýda. Öz erkiňe ölmek bar, biram öldürilmek bar. Öldürilem-ä diýmediň, özüňe-de žurnalist diýýäňmi, Allamyrat Rahymow? Öz egindeşleri öldürildi diýýär diýip egindeşleriniň sözüni sitirowat etdiň sen. Ýöne öz sözüň bilen aýdybilmediň ony öldi diýip. Sen çünki Rossiýa Türkmenistanyň baglanmagyny isleýäň we Rossiýanyňam aýbyny açmak isläňok. We saňada bar git Türkmenistany taşlada how git diýilýär Rossiýa diýilýär welin Sen şo taýda-da näme üçin bir ýurdy tankyt etmeli bolsa, men ýurdumy tankyt taşlamalymy? Ine men Türkmenistanda Türkmenistan hökümetini tankyt etjek bolsam, men şu Türkmenistany taşlap gitmelimi diýip, ýene başga mysaly berýär. Saňa Türkmenistany tankyt etme diýlenok-a. Saňa seniň oturan ýurduň seniň watanyň däl-ä. Çehiýa seň watanyň däl-ä. Sen ras watanyňdan çykdyň-a indi. Saňa nirde bolanda tapawut edýär ki? Hä? Nir bolanda? Afrika bilen Çehiýanyň tapawudy barmy seň gözüňde? Ýa Kanada bilen Çehiýanyň tapawudy ýog-a, gelipsiň ana, Kanadiýanyň watandaşy bolup Çehiýa gelipsiň. Rossiýada ýaşa. Saňa daşary ýurt boldy boldy, wsýo. Göwnüň hoş tapan ýerinde ýaşa uje. Ras uje watanyňy terk edenden soň. Diýilýär. Bu welin mysaly, näme üçin men eger tankyt etjek bolsam ýurdumy taşlamaly diýip, başga mysaly berýär. Manipulýator da sebäbi. Manipulýator. Indi şuny görýän bar, görmeýän bar. Şunuň aýdyp oturan zatlaryny aga gara edip çaşyryp otyr. Şu wagt meni diskreditasiýa etjek bolýar-da, polny. Meni şo aýyrjak bolýar şo. Şu özi hany gitjek diýdiň-ä diýip gitmediň-ä diýibem gülenem bolýandyr. Çünki näme üçin meniň gitmegimi isleýär. Meniň gitmegimi ýene kim isleýär? Hökümet isleýär. Meniň ekranlary ýapyp ýene gitmegimi kim isleýär? Hökümediň ýaranlary, Şatlyk Şehiýew ýalylar isleýär. Düşünýäň? Aý, men-ä bizar boldum-laý diýip, şeýdip ýapyp çykyp, elimi ýuwup hawa. Şony isleýärler hemmesi. Allamyrat Rahymow, men seniň oýnajak nerwiňden has berk, berkiräk nerwim bardyr, düşündiň? Aşygyňa aňyrrakda oýna, düşdüň? Aktiwistlerdenem gaýrat et-de, daşrak dur. Aktiwistler, sizem şundan daşrak duruň. Men size aýdaýyn. Şuň bilen häzir sizi ulanar, sizem ulanarsyňyz ony. Ýöne geljekde siziň bilen bir işe başlar welin, sen şuň bilen pikiriň çat düşen wagty seni has beter edip duşman edip görkezer bizi edişi ýaly. Düşündiňiz? Bizi edişi ýaly. Bizem ynha şoň üçin men azda-kände düşündim we şu zatlaryň aramyzdan gitmegini dogry hasaplaýan. Allamyrat Rahymowa Türkmenistanyň düzelmegem gyzykly däl. Näme üçin? Çünki o näme dogan garyndaşlary bilen-ä uje kontakt ýok. Bar bolsa aýdaý Allamyrat. Dogan garyndaşlaryň bilen haýsy bilen gürleşýäň? Men gürleşýän, maňa gyzykly, meniň özümkiler. Hudaýa şükür, men hiçden geçemok. Olar geçse-de men geçemok. Olaram geçdim diýenok Hudaýa şükür. Ýöne seňkiler geçdi Allamyrat. Saňa uje Türkmenistan gyzyklam däl. Saňa. Seniň öz kelläňdäki planyň boýunça hereket edýän adam gyzykly. Şoň üçin Türkmenistanda ýaňky ýaly aýal maşgala aglap ýatyrmy, özüni asjak bolup, özüni oda zyňjak bolup, özümi öldürjek bolýan diýýär ýaňky. Men şoňa wideo çekmeli aslynda seretseň şu wagt. Ýöne men şu zatlary-da aýyrmaly bolýan haramzada, çünki menden başga jogap berýän ýok. Menden başga hiç kim jogap berenok. Sag bolsun, aktiwistlerem tüweleme özüme degmese müň ýyl ýaşasyn edip otyrlar. Şo wagtlar Allamyrada jogap bereliň, oglanlar geliň diýemde, şo wagt Myrat Razakow bilen Kerim Aýylow geldi. Hawa. Ynha men dogry zatlar aýdýan. Farhat Durdyýew geldi. Ýöne şu wagtky görnüp ýörlen görnükli aktiwistlerimiziň köpüsi gelmedi. Gynansagam, jogabam bermediler. We men bu jogap bermegem samsyk hasaplaýan diýýärler. Ýöne özlerine degen wagtam çykyp jogap berýärler. Hawa. Çykyp jogap berýärler we bizim menem hemme elimden geldigiçe goldaw berýän şulara. Aktiwist ildeşlerimize. Ýöne hmm, zyýany ýok. Zyýany ýok watandaşlar. Esasy özüňizi oýnatmaň Allamyrada. Zyýany ýok. Men öz günümi özüm görerin, ýöne özüňizi oýnatmaň Allamyrada. Düşündiňiz? Allamyrada özüňizi oýnatmaň, ol sizi oýnajak bolýar. E, şolaň oppozisiýanyň içinde başga-da şeýdip gören bardyr öýdemok. Başga-da bardyr öýdemok watandaşlar. Ýeri bolýar, saglykda görüşeliň adamlar. Gaty uzagam boldy. E, ýöne men şu haramzadanyň nemelerini etmek üçin ýörite YouTube Premium-a zady çatyşdyryp, bir giden iş etmeli boldum-da. Çünki durşunda reklama gidip ýatyr. Tagam başga zat ýok onda. Şo birazajyk prosmotr gelse-de, 5 manat gelse-de, hä biram tüweleme Allamyrat nirden gazanç edýäň-aý sen? YouTube'danmy diňe? Ýagny gazanjyň nirden sen? Çehiýada ýaşap, Çehiýada ma durmuş o diýen arzan bolmaly däl bilşime görä. Ýagny kimi görseň arkasynda pul berdim, oňa-da pul berdim, maňa-da pul berdiň sen. Nirden gazanýaň? Allamyrat Rahym. Maňa gaty gyzykly. Kime işleýäň? Rossiýaň haýsy bir gullugyna işleýäň? Näme üçin diýýän muny? Çünki sen seniň edip oturan işleriň şony şübhe döretdirýär özüňde. Rossiýa goşulmagyny isleýäň Türkmenistanyň. Rossiýa barada hiç hili tankydy bellik aýdyp bileňok. Maňa gerek gyzyklam däl, aýtman geç şo Rossiýany sensizem tanaýan men. Ýöne seniň aýdyp bilmeýänligiň maňa gyzykly. Düşündiňmi? Tagam men Rossiýa barada bir giden ol nämedi şoň ady? Oligarhlar. Oligarhlaryň käbirleri Hodorkowskiý diýdi, zat diýdi. Olary nädip türmä oturtdy, näme etdi? Sensizem bilýän-ä men ony, Hodorkowskä näme etdiler? Hodorkowskiý şu wagt daşary ýurtda-da oppozisiýa bolup ýör. Türmede näçe ýyl oturdy. Bu zatlary aýtmaýaň-a sen. Hawa. Nemtsowy nädip öldürdiler? Hawa, Izrail bir, iki, üç diýip wideo çekýäň, oňa-da sag bol, onam etmeli. Günbatar Ýewropa diýseň podrýad sifr boýunça gidýär adam. 1 2 3 4 5 6 7. Beýläk birjigini çekäýow, gaýrat et. Çekibilmeýäň sen. Çünki seň aýlygyň kesilýär şo taýdan gelip. Düşdüň? Aýlygyň kesilýär. Özüňem Çehiýada ýaşap, meniň aýdybilmeýän zatlarym bar diýýäň. Näme aýdybilmeýän zatlaryň bar? Diýmek, düşnükli aýdybilmeýän çünki pul beren kontrol edýär sebäbi. Şoň üçin aýdybileňok. Haýynlarymyzy tanamaly wagty geldi. Ine menem agent boldum şoň üçin watandaşlar görşüňiz ýaly. Men indi Türkmenistanyň milli howpsuzlygynyň görşüňiz ýaly. Hawa. Farhat öldürildi diýsemem adwokady bu taýdan çykýar adwokady. Hawa. Oturyp. Fake bolaýanda-da saňa galdymaý şony adwokatlyk etmek. Şo dereje, şo dereje pozisiýasyna çenli görnüp dur. Sagja bol, maňa sag bolsun. Hawa, sen ýaly haramzadalaň goýnuň derisinde gezip ýören, ýöne şagalyň derisindäki aslynda şagallygyňy men şu wagt maskaňy açyp berip otyryn, meniň saýamda bolýar bu zatlar. Hä, biram iň soňky ýapmakam bir sanak delil aýdaýynmy seniň puluň adamsydygyňy? Allamyrat. Hany ol 2020-nji ýylda ýadyňa salany nemäni oppozisiýanyň bir telewideniýesi ýaly bir YouTube kanalda bir çykyş etmegi saňa teklip berýärler welin, saňa berlende sen näçe berjek diýip soraýaň-a şonda. Özüňem saňa aýdylanda sen näme diýýäň? Ýagny sen Türkmen Türkmenistanyň Azatlyk Radiosynda işläp, zat edip, Türkmenistan üçin men ýyllap göreşip gelýän, azatlyk üçin, erkinlik üçin, hawa, Türkmenistanda agzybirlik hereketini döretdik, näme etdik, hawa, sen doglan oglanjykkaň biz näme edip ýördük kellegi etekde diýip gürrüň berýäň-ä. Näme, hepdede iki sagatjyk aýdypdyrlar saňa, hepdede iki sagatjyk çykyş edäý diýseler, näme berýäňiz diýipsiň-ä. A näme üçin Watan üçin mugt edäýmediň ony? Hü? Puluň adamsy. Sen puluň adamsy, Allamyrat. Hü? Näme üçin näçe berýäň diýip soraýaň birinji bilen we maňa e, olaram aýdypdyrlar, eý şu wagt pul berip bilemzok, ýöne bir senem iki sagatjyk bir başga işleriňem ediber diýilse, aý hany maňa bir wagt beriň diýip, iki hepde wagt beriň diýip jogap beripsiň-de soňam etmänsiň. Soňam etmediň tagam ýok olar ýaly zat. Oppozisiýaň adyndan çykyş etmeli diýip. O wagtlar sen hemmesi bilenem gürleşýärdiň belki indi-indi kontaktlaň gopardyň olar bilen ýöne o wagtlar siz hemmäňizem biri-biriňiz bilen azda-kän habarlaşýardyňyz. We sen şo wagt näçe berýäňiz diýip puluň adamsy-a sen Allamyrat Rahym. Sen puluň adamsy. Seniň häzirem edip oturan işleriň çepbe çöwrüp bilgeşýän Hawa, men ýaly aktiwny göreşýän adamlary hökümediň agenti ýaly edip görkezip, menden başga-da jaň etjek, kömek, informasiýa berjek, ýene etjek adamlary uzaklaşdyrmak maksatly edýäň-ä muny. Men bilip otyryn-a ony. Ýörite sen halkyň kellesine şu pitne sokup, içine neme sokup, hawa, maňa meni agenda çykaryp, agent diýjek bolup ýörite edýäň-ä sen ony. Şu meň bilen habarlaşmasynlar, Nura Farhat barada-da informasiýa bermesinler, Nura, Musa maýor barada-da informasiýa bermesinler. Berip otyrlar-a, belki onuňam kimden gelenini aýdaryn saňa, hä? Belki onuňam saňa subut ederin, nähilek bolandygyny, kimden gelendigini, onam saňa subut edeýin indi. Allamyrat Rahymow, sen ilki özüňe berlen soraglara jogap ber. Näme üçin Türkmenistany daşary ýurda baglanmagyny islediň? Anketaňda şony ýürejigiňdäkini goýupsyň. Bilinmez öýtdüň, onam türkmençilik kanalyň eýesi kimem bolsa Allah razy bolsun, tanamok. Kimem bolsa paş edip görkezdi. Sen Allamyrat Rahymow hakykatdanam oppozisiýaň içindäki içaly bolup görünýäň meň gözümde. Içaly sen. Düşündiň? Türkmenistana däl ýöne, ýene bir başga bir güýje gulluk edýäne meňzeş. Başga bir güýje edýäň ony. Türkmenistany tankytlaýaň, ony edýäň, muny edýäň. Daşary ýurt güýçleri şeýle hereket edýän bolmaly-da. Ras tak şu hereket gidip barýar, uzagyna ýykylýar. Ras tak şu ýykyljak bolsa, ýykylýanlaryň içinde-de biziň adamlarymyz bolsun diýip hereket edýär olar, daşary ýurt güýçleri, watandaşlar. Ana, men şeýle çaklaýan, Allamyradam puluň adamsy bolansoň tutup alypdyrlar-da diýmek. We onuňam efirine girip, PR gazandyryp, haýp gazandyryp, Hawa. Goýýanja atlarynam görýäňizmi? Men diýýä, men diýýä, biz nädip diýýä, Muhammet, Muha, neme, Merdan Muhammedowy satdyk diýýä. Näçä satdyk? Haýp ýörite bilýäňmi? Ýa-da Farhat Durdyýewi kim öldürdi? Ýörite haýp goýup edýär. Haýp. Hany Farhat Durdyýewiň kim öldürilenini netijede ýene bilibilmediler. Ýene bilibilmediňiz-ä. Başyndan soňuna çenli gördüňiz bir ýarym sagat wideony Nury bilen başlady Nury bilen gutardy temany gördüňiz diňe. Çünki maksady oň Farhady kimiň öldürmegi dälde haýp gazanmak. Şo ady ýazmak bilen. Reýting gazanmak. Adamlaryň Farhady kim öldürdikäreý diýip gyzyklanyp barýa o taý. Görýäň welin ýene boş. Menem näme üçin ha şu wagt ýörite şoň edýän nemesini men nädip agent boldum diýip ýazdym da menem. Adamlaram beh Nury nädip agent boldukareý diýip Meniň agent bolanymy bilmäne gelensiňiz-ä. Men şular ýalak haýp gazanmagy halamok, ýöne ýörite Allamyrat Rahymowyň edip oturan işini subut etmek üçin goýdum. Soň köpüňiz ýöne geleňizde şony bilerin diýip geldiňiz-ä, dogry dälmi? Ýöne bilibilmediňiz. Çünki men agent däl-de, zaptagam iki sany zapytaýaň içinde dur. Olam şol. Olam şony edip otyr. Onuň derdi merde garşy namart oýun. Merde garşy namart oýun. Sen merdiň kakasyna garşy namart oýnanydyň-a. Näme kakasyna azar beren däldirler öýdýäňmi? Mälik Allamyradowyň kakasyna jaň edip, onuň sesini zapis edip, onuň bir rugsatsyz, birugsat o Türkmenistanyň içinde gezip ýör-ä haramzada. Türkmenistanyň içinde gezip ýören adamynyň kyn güne goýmaň näme? Görkez mertligiňi olar ýaly mert bolsaň Türkmenistanyň içinde görkez barda. Priglaşeniýe ugratsyn, näme etsin. Hawa. Bar ana Özbegistanyň serhedine bar, çagyr halky, menem bile salyp beriň diý, öwredeýinmi ýoluny? Türkmenistana barasyň gelýärmi Allamyrat Rahymow? Barýaň Özbegistana, sen Kanadaň watandaşy, kim seni saklaýar, kim seni tutýar? Bar serhediň gyrasyna danym, çagyryş et, aç danym YouTube kanaldan prýamoý efir. Watandaşlar diý, öňündenem duýduryş et. Şo taýda iň ýakyn obasyna barda, ine men şu taýda şu gün bile gitjek diýde siz bilen. Sen-ow sen Allamyrat. Sen Ýewropada seň bilen jaňlaşyp duşuşjak diýýänlerden gorkup ýörsüň-a sen. A ol olar bilen duşuşaňow-a sen. Sen olar bilen duşup bileňow-a sen. Nädip Türkmenistana barýamyşyň-aý sen? Hü? Nädip barýaň how? Barmajagyň 100% belli-ä Allamyrat. Sen agam nomeryňy beräý diýselerem e-mail adresiňi ýazyp ilki şuňa ýaz diýýäň sen. Şo taýdan diskussiýa alyp baryp ondan soň ýuwaş-ýuwaş seretýäň öz pikiriňdemi dämi. Saýlap seçip. Hawa. Kime nomer beren bolsa siz Allamyradyň zombilersiňiz men size aýdaýyn. Men ekran aktiwistleriň içinden diýemok. Biziň görmeýän, tanyşmaýan we şoň bilen ýazyşyp, jaňlaşyp ýörenligiňiz Allamyradyň zombisiňiz bar men size aýdaýyn. Çünki ol özüne pikirine gabat gelip biläýjek goýun sypatly adamlary saýlaýar özüne. We men şu taýdan arkaýyn aýdyp biljek, goýunsyňyz bar. Şoňa eger Allamyradyň nemesinde kontrollygynda gezip ýören bolsaňyz. Bir zat bolsa şoňa jaň edýän bolsaňyz, goýunsyňyz siz, men size. Goýun düşünjeli gezip ýören bolanyň üçin Allamyrat siz bilen kontakt saklaýar. Allamyrat meni näme üçin duşmanlyk boldy? Näme meň gara gözüm, gara gaşym bilen dost bolmady ki öňem. Ideýa pikir bilen. Ideýa pikirde-de men Allamyrat Rahymowa öňki sapar jogap beren wideomda žurnalistmi ýa propagandistmi diýen wideomda açyňda görüň. Men öz golosowoý seslerini diňletdim-ä size o. Aramyzda nähili diskussiýalar boldy, näme ýöne linkler ugratdy. Rossiýa üçin aktiwistler garşysyna aldy watandaşlar. Rossiýa diýip, öz ýurdy üçin göreşýänleri garşysyna alýan adama siz şundan haýra garaşýaňyzmy onsoň? Şundan hiý bir peýda garaşýaňyzmy? Onda siziň aklyňyzdan şübhelenýän men. Başga bir döwlet üçin aktiwistler bilen görüşip, olary ýere sokup, arasyna çöp atyp ýören adamdan haýra garaşýan bolsaňyz, sizem samsyk, men size aýdaýyn. Aktiwist bolaý, senem samsyk. Samsyk bolaňsoň senem indi ulanjak bolýar şol adam. Men saňa aýdaýyn. Bir minut. Ugraday nädir neme? Kim şo? Hmm. Telegramdan ugradýan Alişer. Maňa bir zat ýazsana Alyşer seni tapamok kompýuterden şu wagt gözleýän-de. Bardymy? Bilemok, on bir minut nazad aktiwno diýip görkezýär. Prosto meň ikimiziň aramyzdaky şahsy mesele däl o watandaşlar o. Men men abraýa-da kowalaşamok. Men siz ýaly adam. Men siz ýaly hakykatdan hem siz ýaly siziň araňyzdan çykan adam. Sizden üýtgeşik ýerimem ýok. Henizem kösenip ýörün-hä maşgalama duşup bilmän. Men hökümediň götüm bereýin modogyň dört ýarym ýyl bäri maşgalama duşup bilemok. Hökümedi mundan soň başyma ýapaýynmy-ow men? Hü? Nujeli şoňa kelläňiz işlänok? Meniň şoňa şoň şo tarapa hiç hili bakmajagymy nujel kelläňiz işlänok? Şoň üçinem gepleşmän ýörenlerem bardyr. Men bilemok. Ýöne näme üçindir şu ýagdaýda akyl işledilenok. Meniň maşgalam ýurduň içindekä iň köp aktiwnost görkezdim men. Häzir aktiwnostum o dereje däl. Ýöne şu görkezen aktiwnostymy iň köp maşgalam ýurduň içindekä görkezdim. Indi çykamsoň, çykamsoň meniň ýüpüm oň elindemişin. Çykamsoň. Nähilek bolýar ol? Bir munçuk. Heh. Hoş geldiň Alişer nähili salam. Ýagşymy, gowumy? Paydet, paydet, tiho, tiho. Asta, asta. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Hormatly Nurynyň podpisçiklary, hormatly Türkmenistan watandaşlary. Hmm. Ço-ta men eşidip oturtman seni. Owa. Indi men seret Allamyrat Rahymow meselesinde uje soňky bir ýyl bäri onuň atyp oturan töhmetlerinden ýadadym dogrymy aýtsam. We şoňa jogap näçe gezegem çekdim özüne soragam berdim diskussiýada gel diýdim götüňde müýnüň bar bolmasa gelerdiň diýdim diswisinde gelibem bilenok diňe şol Yklymowlar ýaly ýutubdan oturyp kesek zyňýar diňe başga zat edenok. Hawa. Ne zuma gelibilýär, ne jedele, ýaryşa. Ine sen okla diýdiň, okladyň, ina geldiň-ä. Gelip bilýän eken-ä. Şunam görüp otyr şu, men bilýän 100% Allamyrat Rahymow 100% görüp otyr. Erkek bolsaň gel men saňa link oklaýyn. Gelibilýän bolsaň. Gelibilmeýär. Çünki soraglara jogap berilmeýär. Gara Nury. Aktiwistler näme üçin şoňa hiç hili reaksiýa bildirenok? Hmm. Men saňa şunu da aýdayyn Nury. Sizler Allamyrat Rahimow sen вы взрослые люди да и gara bir biriňize agent tam agent demek это это men %100 uweren agent hiç kaçan Gurbanguly Berdimuhamedowa kandy desem saňa haramzada da bilmedi ponimaýeş agent on nikogda ne skažet a munuň çözümi bitdi zbor obşi Ol eýýäm ýarlyk dakyp otyr-a, milli howpsuzlygyň ofiseri diýip. Ol eýýäm öz eli tekä dakyp otyr. Maňa-da indiki indiki wideosynda menem milli howpsuzlygyň ofiseri diýip yglan edýär şo. Men saňa aýdaýyn. Ýani toý ol ädim ädim, ine saňa şübhe bildirýäs diýip, delili nämemişin? Şu Farhadyň alan habary, ölen habary nirden alypmyşyn, näme üçin aýdanokmyşyn? Hawa, Nädip men sudnama delil görkezip bilýän-aý men Türkmenistandan alan delilimi näme ýakaýynmy ol adamyny beren adamyny nädip beribilýän men ýagny şon bolmajagyny bilýärem dänim näme üçin meni şo gepletdirjek bolýa ol milli howpsuzlygyňa gereg-a ol informasiýa şo maňa spesialno şo töhmet atýa meniň aýdybilmejegimem bilýä dänim spesialno meni dürtgüläp aňaryk satdyrjak bolýa onuň satylsa-da aňardakam diýmeli-la Nury, Eý, saňa bir bir informasiýa berýär welin, srazu milli howpsuzlyk çagyrýar. Hä, bä, ine, şun ýaly, hä, şeýdip adamlary hasam beter ürküzmeli. Görýäňmi? Indi, gara, Doňýarmy sen ýa men doňýanmy? Ýok. Ýa ses söz söz sözüňi gutardyň da, geledip gepli oturtma. Eşidip oturtmazy Nury? Eşidip oturtma Nury? Eşidip oturtma Nury? Eşidilýärmi Alyşir? O men seni eşidip oturtma, sen meni eşidip otursanmy? Nury. Alo. Eşidip otursan men Nury. Hawa eşdilýär ýöne bir hili doňýar. Haýsynyň doňýar watandaşlar? Wallahi bilinmän. Eşdilýär. Garaňlar, eşdilýär, eşdilýär. Munuň çözümi bitte Nury. Munuň bitte çözümi bar. Uýam. Aýdyber. Zbor edesler. Sobiraemsy öňki tek, reşaem problemy. Reşaýem lýuboý spory. Hawa, hawa. Ikinji, ikinji çykyşy tete-a-tet. Zoom, hawa, bezlimitny zoom i otkryt ine şunda efirde oturyp, hawa, wopros, otwet, medeniýetli bir şekilde, hawa, bir-biriňizi prowosirt etmin, hawa, i prosto toçki nad i diýdiler-ä, ine şu bütün hazyrky bolup oturan zatlaryň inekasyna prosto toçka koýup çykaslar tutardy Nury. Düşündiň? Şonuň üçin wot ýa tebe wot tak skažu da. On gelmeýär a. Wot gara. Gelmeýär a. Znaýyş gelmeýär ki nädip hawy. Ýazy şunaka situasiýa bolup oturan sizleriň araňyzda Nury gara i smişno i grişno bilesämi? Iki ýyl bäri çagyryşyp otyryn iki ýyl iki ýyl bäri. Men aýtjak zadym men mne kakdy bilesämi? Duşman bitde Nury. Duşman bitde. Halkyň duşmany bar. O hem ine şu diktatura. I arada ine şu nedoponimaniýa sen agent san agent. Smişno tarapy hawa ony o tagam ol şony isleýär o. Hawa. Şony etjek bol. Primerno men daway wot çesno aýdamyzda ine Kerim welosipedda şoňa wagtymy ýitirenden men oturaman araşdyrma edemen i bilesämi şoňa laýyk şoňa ýitirjek wagtymy luçumy araşdyryp başga bir zady koýup halkyň prosto halka sunaman ine gerçekler bu dep düşündik Men şoňa wagt ýitiremen. Çem oňa wagt ýitiren. Nime dese şony desin. Eger-de sen pikirede oturan bolsaň, Allamyrat Rahimow prowokasiýada oturan dep pikirede oturan bolsaň, gelme prowokasiýasyna Nury. Düşünesäň? Men hiç kaýsyňyzy ne защищаю. Sizler wzrosly adamlar. Ýo, meniň Sizler razberýotes. Men uweren w etom. Düşünesem sizler kak kandy desem sizlere. Sizler uje bir zadyň öňünde sizlerde bir opredelýonnyý uje auditoriýa bar bilesenmi? I men Watandaşlar şo ýaky 8 bir mun bir mun Buýur buýur. Aha. Biraz gijräk goşulýarmy seňki? Alo. Ha. Da da eşitmem. Buyur buyur Nuri. 863 33 53 74 ýaňky gyzyň nomery. Gaýrat ediň. Gaty kyn ýagdaýda şu wagt şo gyz. Şoňa kömek eliňizden gelen kömegi edäýiň. Türkmenistandan, Ýewropadan, Amerikadan meni diňleýän, soň gören, giç gören, gabat gelen Aha. Şo 863 33 53 74 şoň nomery nemedäki hasabynyň ady Mandarinjik Mandarinka diýibem ýokarsynda çykýar. Mandarinjik diýip nemesi bar, hasaby bar. Ýaňy men efirine gabat gelemde şu aglap otyrdy şu aýal dogan. Özüni asjak, aý özümi öldürjek, käwagt gaz açyp goýup şeýdip näme etsemmi diýen derejä getirdi meni. O basarlar diýdiler. Baý basylýan bolsam basylaýaryn, türmede oturaýaryn diýip şo derejä geldi. Görgüli. Men şu zatlara wagt aýyrmaly. Men ina daşary ýurtdaky pasportlar meselesi boýunça, zagran pasportlar meselesi boýunça çagyryş edip ýörün. Bu öňünçäsi meni ýene abraýymy gaçyryjy işler edip otyr. Farhat Durdyýew meselesinde Türkmenistany aklamadymy ýany? Sen näme üçin grişno smişno diýýäň? Ýani Allamyrat Rahymow etmelimi şony Türkmenistanyň eger men şu öldi diýenem bolsamda, hawa delil almagam kyn. Men ýaňy delil alyp bolmaýan beýleki adamlaram sanadym. Akmyrat Rejepow, Tyrmyýew, Han Kakaýew, hawa, Boris Şyhmyradow öldümi, dirimi, beýlekilerem belli däl-ä. Şolaram, şolara-da maglumat alyp bolanok-a. Ýagny, indi şonuň meniň aýdan zadyma delili soramak Allamyrada düşüpdirmi? Ýagny meniň aýdan zadyma delil soramak, ki men Bilýän delilimi men aýtsamam Türkmenistan hökümeti oňa ataka etjegini bilip oturan zadyny soraýar. We sizem şoňa sesiňizi çykaraňyzok. Ýagny aktiwizm hökmünde ýagny nujeli näme üçin sesiňizi çykarmak gerek bilýäňizmi? Näme üçin gerek şol? Näme üçin gerek? Şu günki gün munýalak edip bu temada maňa sataşar, başga gün başga temada size sataşar. Çünki siz haksyzlyga garşy savaşaňzok, diýeňzok haksyzlyga garşy. Haksyzlyga garşy savaşmaly her wagt. Ol meň üçin, bu günä meň üçin diýdi ony. Ertirki gün başgasy üçin diýse-de men diýmeli şony. Düşünýäňmi? Ýene biri üçin Gara diýse-de men Nury. çykyp diýmeli şony. Dur Eý dur sen şerde diýýäniň näme ol gepiňi diýmeli bölün. men. Näme üçin şony Dur bir sekund. aktiwistler näme üçin hiç kim hiç zat diýenok. Gaýtam gidip Smart. Allamyrat aga diýip efirinde oturyp gaýtam öz problemalaryny çözmek üçin hitrlik edip gaýdýarlar. A o bolýa etsin ýöne Ne aktiwist näme soglaşuсь onda? sen bilen Eger Nury. özüňe Şu bähbit ýerde gelende gara. oňa ýykyljak bolsaň bu Ýok, bu sapar podожди, muňa bähbit podожди. geldi diýip oňa ýykyljak bolsaň bäh öz Nury. Hı. Смотри. Во-первых, э, насчет sen Hı. э, Dursoltan aýdyp oturpsaň, наверное, да? Men как правильно понял. Смотри. Э, Zatda м, Allamyrat Rahimowda auditoriýasy bar. 10 000 подписчиги Конечно, bar. Dursoltan aýdyp Смотри, oturma. дай, теперь смотри, дай я договорю. 10 000 подписчиги bar. O ýanda Mhm. e, Dusya meni eşidediler dep barandyr. Dep tahmin edip oturman. И men hakly göremen. Da barady. Имеет право, конечно. И oňa ýykyldy, ýok, o ýalňyş Nury. Oňa Конечно, ýykylan ýok. barsyn. У, смотри, у bardy и şo auditoriýaga, потому что şo ýanda türkmen auditoriýasy bar. Şo, şo, şolara обратиться etdi. Вот примерно я şunaqa Allamyrada, sypatda. Allamyrada, Dur Allamyrada indi. men saňa bir zat edeýin. Смотри, Sözüňi Nury, bölýän. daway ýaňky Allamyrada. bitte Dur geriye gelip Allamyrada, Dursoltan Taganowanyň problemasy gyzyklydyr oýtsaň, tüf ýüzüme. Şoň problemasy gyzykly bolsa diý, bu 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 töhmetlerini mundan näçe wagt öň etdiler. Näme Ну, üçin şu güne çenli sesini çykarman gezdi? смотри, Näme здесь üçin такая etmedi şu güne вещь, çenli? Nury. Смотри, onda Özem dedi edibilýärdi. adwokaty üçin pul beren ýeri boldy, kömek eden ýeri boldy Nury. Bu ýanda aýdyp ötdi şu zady. Gara, Nury, смотри, men э, давай вот так скажем, да? Эта тема, Suduna men эта bile тема gitdim. Seret, suduna da giden ýerim boldy. Ony diýjek bolsaň, men suduna da bile giden ýerim boldy. Ýeri Tamam. gelende gapdalyna Bir ahranik bolup göç Nury, idaresine gidende de men gitdim ýany bilen. Nury Ýagny bir-birimize bir-birimize безразличны deportasiýa emas. yzyndan hem gidildi. Diýjek bolsaň. В любом Ýöne случае, prosta Nury, näme üçin şu günki gün seret Allamyrat Rahymowa men näme üçin diýjek bolýan. Dogry Dursoltana töhmet atyldy. Men ony ýaňy öz efirimde Hawa. tassyklap geçdim. Ne только töhmet atyldy, maňa da atyldy o şoň arkasy bilen. Çünki oňa narkotik näme näme etýär diýdiler. Maňa da şun informasiýalary Nurmuhammet Annaýewden aldyk diýdiler. Ýok materialy, ýok informasiýaly menden aldyk diýip bir daşda iki towşan urmagyň aladasynda oň. Düşnükli ol. Oňa düşünýän men taga mutaýsyny aýdyp otyryn. Ýöne şuny hype gazanmak üçin Allamyrat Rahymow şun kun, şun kun oturan bolup çykyş eden bolmagynyň maksady menä ýere sokan bolup bir-birimizi uruşdyryp otyr. Göreňzokmy şu zatlary? Birimize смотри, mundan öňem Helsinki toparynda da şu zat bolmadymy Alişer? dur dur. Aramyzdan bir aktiwist çekdiler öz arasyna. Beýleki aktiwistler bir-birine düşman bolmadylarmy? Boldular ha. Выбор, her kimiň wybory hemişe özünde. Her kim wybor edip biler. Смотри, давай men seniň ine şu ýanky soragyňa näme Bolýa üçin menem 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 bulam meň wyborymda, meň pikirimde. Смотри, да, конечно, каждый э, по-своему прав. Gara, sen aýtdyň ýaňy, näme üçin sessiz? Maňa gara. Мне вот эти терки, э, sen, sen agent sen agent, уже пройденная тема. Meniň öz pozisiýam bar и meniň öz взглядым bar. Помнишь э, про э, Farhat, Farhat hakynda men seni лично özüm пригласить etdim öz kanalyma, чтоб meniň hem auditoriýam habarly bolsun dep. Это не ради хайпа. Hmm. Это было, чтоб резонанс çykmasy üçin. Düşündiň? Какой-то обратный э, связь bolsun Hawa. bizler bilen dep. Düşündiň? Men лично seni пригласил. Hawa. Э, И şu zady senden э, Hmm. soradym. И şu şunuň gepleşigini etdik. И kanalymda hem duran Nury şu zat. Düşündiň? А так, кто думает обо мне что-то, честно aýtsam, э, мне э, пусть валит hawa, лесом, короче, düşündik. Hawa. Eger-de bar bolsa, e, kim? Menden bir zat sorajak bolsa, pažalsta, meniň TikTok primoý efirim bar. Mundan soň menem ço-to zadumался bile, YouTube'da hem açsammy dep. I muny hem açaman. Lýuboý moment tet-a-tet, hawa, primoý efirde bez nikakih problem. Şu taýda-da, şu taýda-da link ugradýaň, efire alyp bolýar adamlar biri-birini. Ýagny aktiwnost görkezip bilýäňiz şu taýda-da. Onsoňam seň pikiriňçe sen nähili pikir edýäň? Farhat Durdyýew öldürildi diýip bara, Alyşer. Farhat Durdyýew öldürildi diýip, ynha, şu ýola çykaýmaň, şu ýola çyksaňyz öldürilýänsiňiz ýalak. Adamlar pikir etdimi ýa-da adamlar kak položno ýene-de tankydyny edip dowam edip gidip otyrmy? Sen nähili pikir edýäň? Ýagny meniň öldi diýen habarym adamlary beter gorkuzdymy ýa naborot beter hökümede bolan ýigrenç döredimi? Haýsy boldy seň pikiriňçe? Smotri. Da, şunaka momenti bar. Adamlar realno hem gorky biledi Nury. A, ine aýtdylar Farhat. No, şu ýerde şu zat bar, hormatly watandaşlar. Nury, hormatly Nury, Farhatda bitte kiçgine nýuansy bardy. Köp söýetdi, çeresçur söýetdi. Eto, eto newozmojno bylo bilesämi? Ony primerno wideosyny beçeler bilen oturyp görüp bolmytdy. I munuň özi Farhadyň özi berdi şu nime diýler aly? Maýy berdi, düşündiň? Hawa, ştob suda berip, w lýubom sluçaýe wot kruçoga ildirip boladyr ony düşündiň. No, çünki gün bizerem takže youtube kanallarymyz bar, takže öz pikirimizi arkaýyn aýdyp oturmyz. Hawa, no bizer beremiz ýok imенно şo kruçoga ilemiz ýok. Da, korky bar. Düşünmeýän adama, düşünmeýän adam, hawa, hökmede bir zat deseň, Ony görse bolýar a. Edil No, düşünen adam, düşünen adam, on ponimaet to, što Farhadyň eden ýalňyşy özüne soňunda ine şunday minus bolup çykdy. Düşündiň? Wot Farhadyň eden ýalňyşy seret. Ýal onuň bilen men ylalaşamok. Farhadyň eden ýalňyşy, Farhadyň iň uly eden ýalňyşy ýanyndaky adamy tanamazlyk boldy. Ýanyndaky adamyny tanamazlyk Farhady şuna sokdy. Farhat aslynda sygynma-da tabşyrjak bolsa, Äý, tabşyrma, gerek däl. Men seni goraryn, men seni Türkmenistana aldyrtman diýip gepleýär. Bu zatlaryň şaýadam bar-a, şony şu geplände eşidenler, şaýadam bar-a, o gün çykyş etmediňizmi şo barada? To ýest, seret, şu zatlary Farhadyň ýeke-täk günäsi şol. Farhada sögmeli, näme etmeli diýip gapdaldan gijje beren şo ýaňky Perhat Genjiýew. Farhadyň ýeke-täk günäsi şol. Farhadyň özünde ýok. Farhat näme üçin meniň ýanymdaka sögmedi? Çünki men ýalňyş ýoly maslahat bermedim oňa. Nu blin Nury podожди maslahat emes brat. Akyllyjady. Hakykatdanam Смотри, нет. Есть такая вещь, Nury. Nury gara, men sen ýanyňda günde aýdyp otursam bir zat, sen sen aýdasaň ty, bu sen agzyň bilen aýdasaň o zat Nury. Понимаешь? Вот saňa men günde aýtsamam ty aýdasaň. Alişer, все, давай, прекращай bu zady. Indi aýtsaň prosto-naprosto. Hawa, daş salama ýer gerekmidi, salamy hem goýamyz diýseň, dogrumy? No, Farhat, opять-таки, gara, men zat edem ýok. Prosto это, prosto hökmede maý berdi. Düşündiň? Alişer, şu bir zadam ýatdan çykarmaly däl. Farhat iň köp tutulan wagty aktiwist köpüsi dagady. Şu wagt indi-indi çykyp otyrlar. Şondan bäri efire çykmadyklar indi-indi çykyp otyr. Dogry dälmi? Şo wagt dagap gitdi köpüsi. Şo wagt dagap gidenlerem bar. Ýagny Farhadyň tutulmagyndaky ýalak meniň öldi diýen habarym halkyň aňynda täsir edenok. Farhat tutulanda has beter boldy. Ýöne häzir häzir Meniň öldi diýen habarym halka ýigrenç döreden bolmasa, hökümedine garşy, hökümede garşy, özüni hökümetde ýaşaýanlar üçinem bu bu doganyň ýurdundan gitmelilaý diýendir iň bärkisi içinden. Bu ýurtda ýaşap bolanok-laý, ene türmedäkilerem aslynda öldürmeli däl-a, borja, boýnunyň borjy-a ol. Her bir adamyň jany hökümediň boýnunyň borjy. Ýaňy sanadym 15 sany adamyň ady. Hany olar? Nirde olar? Seň boýnuň borjy ol. Saňa jenaýat etseýdik geçsin-ow şol. Sen şony öldürmeli dälmi? Öldürmeli däl. Çünki konstitusiýaňda ýok öldürmek. Sen näme üçin ony bir ýyla ýetirmän öldürýäň? We men şoňa şuňa üns çekip, adamlarda bir ozalam bir ýigrenç döredýän onuň adwokatlygyny edýär biri çykýar-da. Muňa-da gidýär-de biziň aktiwistimiz efirine baryp Allamyrat aga diýip oturyp öz derdini aýdyp düşündirip gaýdýar. Men muňa gaharym gelýär. Ýa sen dostmy duşmanmy? Seniň seniň öz platformaň ýokmy? Seniň aýtjak diýseň başga platformalar ýokmy? Ýagny meniň gaharym gelýän ýeri şu güne çenli ýanynda duran ildeşimiziň bir gezek biziň ýanymyzda durup görkezmeýänligi we hamana biz oňa borçly ýalak özüni duýýar. Hamana ol özüne biz bizä postoýanno hyzmatkär, biz oňa borçly, biz ony zaşşat edip durmaly. A bize gezek gelende welin, aý şu biziň aramyzda ýoguň gürrüňini etmäli diýibilmändir-ä. Näme üçin onsoň men etmeli däl? Ýagny oturyp Nury diýip çöp atdy şo taýdan. Nury diýip oturyp şo taýdan ýene Nurmuhammet şo taýda şu dokumendi berip bilermi diýip. E köre mälim, samsyk soragy bilýeşýän berýär, şoň agzyndan bir alsam dani meni şu taýda ýene şular bir-birini uruşdyrsam diýip. Bilýeşýän edýär. Gara Nury, daway ot. Gelende, gelende Sert öňem şuny Ak Welsaparam şon ýalak etdi. Ýadyňa düşýärmi? Ukrainada bir gyzy etdi şon ýalak edip. Efire çagyrdy. Aslynda şun ýaly şun ýaly gürrüň ederis diýdi. Soňam oňa taýda-da oturtdyp temany başga taraplara çekdi. We o sag bolsun. Gara Nury. Meň pikirimçe dokumendi Nury beren bolup biler diýmelidiň Dursoltan. Näme üçin diýseň, häzir senem agenda çykarýar indi ol. Çünki Allamyrat şolar Podожди, ýaly adam. здесь Nury, sen gara sarkazm bilen etme onda gara. Во-первых, э, ну вот смотри, Nury, вот sen hazır э, как тебе сказать, может Kinaýa bilen gaharly diýýän. sen? Men ony ki Ýok, ýok. Kinaýa bilen Sen diýýän az bolmanam oňa Bilip oturman neme men. diýip Gara, aýdamok ýöne Nury, смотри. Spasibo ýöne prosto şoňa ýanaşsaň diýýän ertirki gün gar garaň ýokuşar diýip aýdýan men. Çünki gazan ol Gara. meň gözümde. Hemme kişiňem Nury gözünde men gazan. Meniň Maňa mneniýam şular ýaly töhmet atan bizde bolsa Alyşir, saňa-da atýar bir gün. Seret hemmäňize-de atýar şu Allamyrat. Ýazyp Jogabyny goýaý beremen bir Nury. Kim atsa, kim atsa, если посчитаю нужно Nury, men jogabyny beremen. O ta sen oturyp jogabyny bermopsaň-a. Конечно. In, inan Bolýar, maňa, bolýar-da şeýdip menem görmeýin. jogabyny beremen. Kim atsa, tapawudy ýok. Bu şu güni gelsin. Прежде öňünden э, не будем лошадей гнать, да, это неправильно будет. Но давай вот так скажем, да, Дуся şu auditoriýa prosto gitdi aýtdy i men liçno TikTokda meniň efirime geldi. Men onuň efirine bardym. Извиняюсь. Именно şu temany menem obsуждать etdim. Hawa. I Dusyanyň hakly boldugyny hem aýtdym. Eger-de Alişer eke dese, menem platformamy predostavlю. No, meniň platformam na danny moment 1100 neçe podpisçigim bar. Düşünesem, sende hem 5000, a o ýanda 10000 bar. Ýok, Prosto, ýok. nu, podожди, Nury, Podpisçikde da däl. я договорю. Alişer, podpisçikde däl ol. Podpisçikde däl ogry ol. Seniňkem normalny goýan wideolaryň 30 müň, 40 müň, 50 müňem izlenen wideolaryň bar-a. Näme üçin? Tema, tema bagly o zatlar. Içindäki tema bagly. Häzir biziň şu meselämiz kän prosmotr almaýar. Çünki aktiwizmiň arasyndaky mesele aktiwistlere gyzykly. Halka wapşe gyzyklam däl. Düşünýäň? Halk kän şoň üçin görenok o temalary. O temalary şoň üçin biljegem bolanok. O Allamyrat näme diýipdir, men näme diýipdirin, oň gyzyklam däl. Men häzir öz aramda çünki gyzyklanýanlar bar we maňa Türkmenistanyň içine informasiýa berjek bolýanlar bar, ýüz tutjak bolýanlar bar. Ine bulara garşy ine bu milli howpsuzlygyň işgäri, agendi diýip meni spesialno aňara duşman edip, aňa halka duşman edip görkezip kontaktyň öňüni kesmek-ä kime peýdaly ol? Kime peýdaly o? Hökümede peýdaly. Şu wagta çenli dymdyryp bilenok. Bolmanam öz içiňden birini şular ýaly oýunjaklary ulanmasa, ol daşyndan biri diýse hiç kim diňlemeýär ony. Şatlyk Şehiýew diýeni bilen hiç kim diňlemeýär. Içimizden bir duşman tapmaly ol. We şo duşmana garşam siz näme üçin hiç hili göreşeňzok diýýän. Ýagny gyradan seredip dursuňyz, hamana ikimiziň aramyzdaky şahsy mesele ýaly. Näme meniň şahsy meseläm barmy bu ýolda? Şahsy meseläm ýok ki. Tagam eje-de galmady, bajy-da galmady, abraýam galmady. Näme üçin meniň mertebäm hiç zat tagam ýok bu ýolda. Meniň şahsy meseläm ýok, meniň dawam bar we meniň dawama-da zyýan berip oturan Allamyrat Rahymow. Eger olar ýaly bolsa, 30 ýyl bäri oturdylar daşary ýurtda iş edip görkezmeli ekenler-dä şu wagtky ýaly. Biz çykyp başladyk welin, çykmakaga goýun-da goýun, goýun-da goýun. Aý, bu goýun düşünje, aň düşünje, şu türkmeni daşary ýurda äkitseňem goýun diýip ýören ýaňky. We biz iň köp halk bilen işleşip, halkyň aňyny açyp oturan biz, gelibem ýene bizi ataka edýär özem. Üns berýäňmi şoňa sen? Biz göreşýäs. Göreşýän biz. Iň köp göreşýänem bize göreşýär. Näme üçin bilýäňmi? Özüne boýun etjek bolýar. Boýun bolmasaň men seni diýýär, diskreditasiýa ederin diýýär. Seni diýýär abraýyňy gaçyraryn. Seni diňlemez ýalak ederin. Seni Türkmenistanyň MHM-iň adamsy ýaly edip görkezerin ştoby diýip, ýaňky düýnki wideosynyň iň soňky minudynda-da aýdýan sözüni diňle täzeden. Kara, Nury, blin, ot Извини меня, men bilmeseň kanaka Diýýär şol zatlarda diýýär şol. Смотри, ты какие-то теории строишь, да? Но э, вот примерно, да, Nury, э, men men meniňem э, WhatsApp-y bar. Э, Allamyrat Rahimowyň. Bizler переписываемся иногда. Salam aleykum bar mende, да? Allamyrat Rahimow bilen. И теперь смотри, mende nikогда в жизни, да, вот не было с этим человеком, чтобы maňa какой-то там boýun egdirme. Eger-de şuna gerek bir zat bolsa, meniň otwetim owa ýaman korotkий и четкий bolady, Nury. Düşündiň? Где-то tam как-то manipulýasiýa. Näme üçin Nurmuhammet Annaýewe töhmet atdyňmy diýip soradyňmy bir gezejik? Mende perepiska ýok, mende уже почти bir ýyl bäri Men saňa aýdym, men bir saňa emes, Allamyrat Rahimowa hem aýtdym, eger-de şu ýerde eşidip oturan bolsa, aýdan zadym şu boldy. Eger-de şu problemany çöz şu problemany çözjek bolsaňyzlar, точка над i, hawa, prямой efir, bez nikakih narezok, bez niçego, ine şunday. Ot prям çykyp gepleşmek, hawa, точки над i, i wsё aýtdym. A tak, a tak, gelmeýä gelenem maňa gyzykly däl-laý prosto. Ol uje Смотри, a kto tak Hazir kanday bolup oturan? Sen sen bir zat diýipsaň, u ýandan bir zat diýip oturan. I bilesenmi? Два хороших бойца, скажем, да, ikita ýagşy boýec, блядь, просто воздух пинать edip oturan, понимаешь? Meniň gözüm öňünde, хоть и sizlerde образование bar, sizler bitdeňiz žurnalist, bitdeňizler выше образованный и bir giden Просто sizlerde bar опыт, понимаешь? И sizler реально можете э, достучаться до тех людей, которые, бля, могут что-то сделать, понимаешь? И sizler şu gün воздух пинаете. Sen onda şu wagt meniň aýdan zadymy, meniň aýdan zadymy sen prosto özümi aklamak üçin aýdýar diýip hasaplaýaň da onda. A tak Ýok, onuň ýok. Onuň Imeýiş şu prawa. wagt hökümeti aklap oturany saňa niço nimeýtmi? Saňa saňa hiç hili ýagny hökümedi Şatlyk Şyhyýew gezek gelse şonam aklap otyr. Öldürildi temasynda-da şu wagt Farhadyň öldürilip öldürilmediginiň feýkdigini aýtmaly edara, organ, wezipeli Allamyrat Rahymmy? Ýagny sen saňa niço nimeýtmi? Türkmenistan hökümeti öldürdiňiz a biziň aktiwistimizi diýemde şoňa Allamyrat Rahym jogap bermelimi? Näme üçin ýalan zatlary ýaradýaňyz diýip. Şoňa Allamyratmy indi şu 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 meniň şahsy ambisiýam bolup bilermi şu? Meniň şahsy nimämmi meselämmi şu? Ýagny siz näme üçin muny Nury bilen Allamyradyň arasyndaky liçnyý mesele diýip hasaplaýaňyz muny? Meniň liçnyý meseläm däl ki maňa näme Ölen biri, aklajak bolýan biri, anha hökümet alaýdy, siziňki nesip etsin diýip küpür-tapyr ýapybam diýdim, elimi ýuwup çykyp çykybam gidibilýän, maňa näme-aý, alyň bir-biriňizi iýiň-sanaý diýip. Ýöne ol şony isleýär tagam. Näme üçin bu zatlary hiç hili sizde, sende we beýleki hak-hukuk diýip ýören, özüne çykyş edip ýören aktiwistlerimizde ýok. Ras tak muny ýaly bolsa, onda dawaý bolýa, pažalysta. Menem onda ýeri gelende aýtmaly bolýan illeşjemize, ow, aktiwistler, sizlerem adalat diýip çykan bolsaňyz, onda buddo bir adalaty her wagt goraň. Ol şemala, güne, temperatura görä däl-de, dostluga görä däl-de. Şu wagtky beren mysalym meniň şahsy meseläm däl ki. Farhat Durdyýewiň öldürilmek meselesine feýk diýip çykyş etdi. Feýk diýip näme Farhat Durdyýew şeýdip ýaplanyp çaý içip otyrdymy-da feýk diýdi. Näme surat goýdy ýa delil goýdy? Nämesine de siz näme üçin şony. Biziň aramyzdaky ildeşlerimiziňem hökümediň adwokatlygyny edip oturandygyna hijimiz sesimizi çykaramzok we özümize-de aktiwist diýýäs. Hany Gurbanguly diktatordan gorkamzokdyga, näme indi Allamyratdan gorkýaňyzmy ýa? Çekinýäňizmi Nury seniň Allamyratdan? aý berip oturan soragyňa, seniň şo beren soragyň bar hazirki. Beren soragyňa men jogabyny şo efir bar-a, efir etdi-ýa. Wrode bu men, wrode bu Sen ponimaýuşiý adam da, men saňa şo ýanda, ne to što, şo wideonyň özi seniň Hä, sen ony ölendir öýdemok diýdiň sen. Ölendir öýdemok diýdiň. Hawa, i men öz pozisiýamda durupman, i men smotri, Nury, şo wideonyň özi meniň polny açyklamam, düşündiň, naşýot etoý situasiýi. A tam kto-to što-to govorit, Hawa, кто-то что-то делает, hawa, men teoriýa kurup oturman, Nury, tam agent agentmiş, ýene nimemiş. Bratan, blet, et et это это зачем мне это нужно? Я не буду воздух пинать кого-то с кем-то, блядь, пересираться, извиняюсь за выражение, да? Şonuň üçin, я тебе вот так скажу, Nury, Prosto pozowi его w efir i tet a tet naşýot etogo gepleşiňler. No, eger-de hoç primoý efir, ili prosto po telefonu, Seret, 2 ýyl bäri daşdan kesekleşip ýörenliginiň sebäbi, seret, birinji başdanam Rossiýa meselesi boýunça başlamadymy, Alyşer? Rossiýa meselesi boýunça başlady. Şo taraby bilen Şu adam bilen, Allamyrat Rahimow bilen ýaman köp tartyşdym. Desem, owa, men Allamyrat Rahimowyň wzglýadlaryny naşýot Rossiýskiý Federasiýada şu günki men wapşe ne podderžiwaýu. Potomu şto bizleriň taryhy ogurladylar. Potomu şto Gökdepe galasyndaky savaşyň ýatlama gününi, owa, Berdimuhamedow prosto-naprosto ýatlama gününi aldy, prosto iptal etdi. Düşüneseň, çyzdy, ýok, ýok etdi bu güni, ýatlama gününi. Düşündiň? Men wapşe ne soglaşuсь, Allamyrat Rahimowyň aýdyp oturan sözleri bar-a köp. Waý, Gökdepe savaşy, söweşi, Atamyrat, Gökdepe savaşy biziň taryhymyzda bir ullakan ýara goýup gitdi. Ýara, biziň halkymyzyň ýarasy ol. Olam muň üstüne gelýär dänim Türkmenistan Rossiýa baglansyn diýýär. Ýagny biziň atalarymyzy öldüren bir galany aljak diýip ne tolko öldürýär, gyrgynçylyk berýär. Çagalara çenli yzyndan Skobelew yzyndan atlyk ýetip kim gaçan bolsa aýal diýmän çaga diýmän gyrýarlar we şoňa şony eden döwlete-de ýene-de samostoýatelnyý öz islegi bilen ýene Rossiýa goşulsyn diýlen anketada Allamyrat Rahymowyň men TikTokda-da paýlaşdym, görensiň. Da ýa da ýa haçu diýip özüniň otzywyny goýanyny Türkmençilik Telegram kanaly paýlaşdy we şu soragyma-da henize çenli jogap bermän gelýär we türkmeniň ýarasyna duz sepip otyr şol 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 temasy boýunça-da. Ýagny Rossiýanyň tarapynda durmak bilen, Rossiýanyň düzümine goşmak bilen, isleýänligi bilen şu zatlary edip otyr we ýene-de bize-de gelende şuny tankytlamaly dälmişik diýýär. Sen tankytla jan dogan, waý gel men saňa efir platforma berjek. Ýok sen çagyr men barjak. Sen şo taýda meni tankytla. Minutma-minut bir-birimize söz bereli. Diňe sen gürleme. Geple sen üç mut geple men men üç mut gepleşeli. Ýok, onam edenok. Ýöne ýutubda oturyp ynha imperator ýazýar aşakdan. Allamyrat rekord goýdy halkyň gözüni açdy. Hä. Halkyň gözüni Allamyrat açanok, imperator. Aktiwistler açyp otyr, men saňa aýdaýyn. Aktiwistler iň köp halk bilen işleşýändir. Çünki diktatura netijedir, halkam sebäpdir. Halkyň içindäki çykan adamlary gaýtam garalap, olaň öňüne päsgel bolup aýagyndan çekip oturan Allamyrat. Düşündiňiz? Biz ne siz diýýän sözüne seret, biz SSR-e goşulmak isleýäs, götler diýýär imperator. Indi şular ýalak predatorlar, haýynlar öňki Rossiýadan ozal zordan çykjak bolup otyrys welin, häzirem kontrollygynyň aşagynda biz. Şoň üçinem biziň ýurdumyzda demokratiýa-da gelenok, şoň üçinem adalatam gelenok, şoň üçinem işsizlik problema-da çözülenok, şoň üçinem halk daşary ýurda çykyp gidip otyr, daşary ýurtlarda kösenip otyr, ýurduň içindäkisem kösenip otyr. We haýyn bular. Halkyň tarapyny çalanok. Ine imperatoram seret Allamyrady gollaýan kommenta tanamok kim bilemok. Ýöne Allamyrady gollaýşynyň yz ýanam Nury bizem sen goşulmak isleýär. obwinýat edip Nury sen birini obwinýat edibilmsiň to что biri birini golda oturan da imeýit prawo smotri smotri men Eý, s oňa pozisiýi imeýit prawa rossiýski diýip bolmaz-a. O nähili bolýar-aý türk biri çyksa, men Türkiýäniň häzir goňşy Bolgariýa çyk goşulmagyny ýa-da Gresiýanyň eýelemegini isleýän diýseler Ýok, men saňa ýaşatmaýarlaram şony. Al Allamurady Allamurady goldadygyny aýdyp oturman, ne podderžuwady diýýä. Şony aýdyp oturtman Nury. Men çisto neýtralnyý Ýa pozisiýadan aýdyp podderžuwat oturman saňa. etdim. Smotri. Podderžuwat ol Это раз. ýokam Allamyrat podderžuwat edýär. Rossiýa SSR-e goşulmak isleýär ana diýip kommentariýada ýazyp otyr. Göreňokmy Men şony? ne soglaşuсь s etим şu kommentator bilen waapşe ne soglaşuсь. Maňa ine şu Türkmenistanyň hiç kime bagly bolmasy gerek. Ne pod kim inşallah Hawa, bolady bu zatlar. No, şu günki gün bizlere şu kapak bolup duran bizleriň kandy neytralitetimiz bilesizlermi? Hawa, ne deşden Ýo, biz eger zat edip bilediler, ne içerden. Ýo, biz Teper eger smotri, Rossiýa Nury. goşulmagyny isleýän bolsak, näme üçin göreşýäs ki onda? Onda näme üçin göreşýäs ki? Tagam Rossiýaň islegine görä gidip dur Türkmenistanda konsert. Dogry dälmi? Rossiýaň islegine görä gidip dur-a. Şu Hawa. wagt. Şunuň üçin medal berip dur. Obязательно, obязательно. Eger-de meniň ýaşaýşyma, nu, Türkmenistanyň ýaşaýşyna, meniň ýaşaýşyma, meniň semýamyň ýaşaýşyna, halkymyň ýaşaýşyna degip oturan bolsa, bu Rossiýa, Rossiýa hökmedi, to obязательно aýdaman o zady. I tam ne to, что Allamyrat Rahymow, sen bol, lýuboý biri bolsa, men ne soglaşuсь, I bilesäňmi, öz mneniýamy konkretno utwерждать edip goýaman. Это raz, во вторых, смотри. Ýok, onda Allamyrat näme üçin göreşýärkäraý, seret. Bir sekund, podожди. Allamyrada düşünip bolanok, seret. Hem-ä Ýok, dur indi aýdyp bolaýyn Nury. Aýdyp çykyş edýär, hemem Rossiýanyň düzümine goşulmagyny isleýär. Onda näme üçin göreşýän bolup biler bul adam? Смотри, men odno wot skažu Nury, prosto öz pozisiýamy da nasýot Allamurata da. Men ne soglaşuсь Allamuradyň wzglýady Rossiýa, Allamurad Rahimowyň wzglýady bilen Rossiýaga-da, no это ne otmenýaet togo, što on onuň alyp bara duran, когда on realno wot bolup oturan situasiýany Türkmenistanyň içindäki, deşindäki situasiýany düşündirýär-de, это это prosto wot on umeýet wot это delat, ponimaýeş? Wot realno men şoňa, kak tebe skazat, Uwažaýu şonuň şonak alyp baryp bile duran efirlaryny i men realno diňlimen seniyem diňlimen uniyem diňlimen Nury ponimaýeş i kak tebe skazat a tam wot eti wot isleriň bar hazirki Nury kara daway wot krasawicadan mis 2024 denem kemçilik tapaman deseň agtarsaň tapasaň Nury düşündiň şoň üçin Okey, okey Ahmet, ne budu materиться. Aýtjak gepim saňa, zadyň içinde monjuk agtarmaly, eger-de bar bolsa, eger daway men inşallah, может, может. Ýok. Podожди, men aýdayyn. Alişer, ýene seret monjuk agtarýan diýende. Men какой-то most bolmaga çalyşaman, Nury, i dawayte pogoworim naşýot etogo, realno, da, wot. Maňa şo gerek, seret, Alişer, seniň meniň tarapyňy çalmagyňy islämok. Meniň ýanymda durmagyňy islämok. Seniň ýene biriniň ýanynda durmagyňy islämok. Seniň neýtralnyý bolmagyňy ýöne isleýän. Düşündiň? Seret, neýtralnyý seret hemme temada. Neýtralnyý bolan wagtyň, şonda dogry ýol taparsyň. Men näme üçin aktiwistlerem neýtralnyý bolmaga çagyrýan? Şoň üçin çagyrýan. Neýtralnyý tarapdan seretseň, Yklymowlaryň, Söýünowlaryň hökümet organ işgärleriniň çagalaryny basmaly, we hökümet wobşe hökümetde işleýänleriňem şony gurujy mejlis bolup eden çykyşyny men ne tolko tankyt etdim. Ne tolko tankyt etdim men. I to Türkmenistanda we Tursiýada bir türküň üsti bilen şonuň kimliginiň üsti bilen CİMER'e şikaýat etdim. Olam Il emniýet müdürligine iletilmişdir diýibem bardy. Men şo taýdan seret okap bereýin saňa ýazan zadymy. Polny ýazan zadymy okap bereýin. We men şuny ýaňy nemämde-de paýlaşdym. Skrinşoty bilen paýlaşdym. 23-nji awgustda 2023-nji ýylda edipdirin. Seret. Näme diýipdirin men? Nämä ugradypdym? Häzir bir munt. Ýaňky nemäni tapaýyn, suraty. Ynha şu taýda delili bilen size ýazan zadymyň türkçe düşünersiňiz diýip umyt edýän. Seret, men çünki bärden okamasam birazajyk gözümem neme, açkimi dakmasam. Tak açkiňi tak. Birazajyk hat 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 kiçiräk çünki. Seret. Ilgili makama 23 08 2023-de men mundan paçti 10 aý öň men ýalňyşmasam aýyň sekizine Gollandiýa gelipdim. Gelen öwrülem başagaý döwrülem etdim özem şul işi. Oturyp ýörite kompýuterde ýazdym şu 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 tekst meňki. Ýöne şuň içine bir Turan birligi zadam goşduk çünki o türk birazjyk ülküji bolansoň e, olam çünki gözden geçirtdi öz pikirlerini goşdy. Türkiýede ilgili makama, Türkiýede yasa dışı faaliyette bulunan, kendilerini Yeni Türkmenistan Kurucusu Meclisi olarak tanıtan illegal grubun, illegal grup çünki, Türkiýedeki faaliyetleri we söylemlerine söylemlerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Kemine lakabıyla bilinen Merdan Muhammedow, bunların toplantılaryny düzenleyen şahıs İstanbulda ikamet ediyor kendisi. Kendisi İsveç'teki kana susamış we hakkynda 4 milyon dolar çalarak kaçtygy ile ilgili dawa ile tanylan muhalif eski bakan yardymcylaryndan Sapar Iklimowun we ortagy Halmyrat Söýünowun emirlerini ýerine ýetiriyor. Şimdiden örgütsel faaliyetleriyle we söylemleriyle yeni bir dikta rejimin ayak izlerini videolaryndan anlayabiliriz şöyle ki, Kendilerinin inandyklary hakykatlaryndan hariç haly-hazyrda yurt dışynda bulunan insan haklary savunucuları dahil bir ýaly aktiwistler dahil, insan haklary savunucuları dahil Türkmenistandaky, çünki ol ne tolko Türkmenistanyň içindäkilerini diýýär, daşyndaky şu göreşip ýörenlerem biz diýýär sürgün etjekdiris diýýär. Dogrumy? Bizde dahil Türkmenistandaky şimdiki dewlet çalışanlary çalışanlary aileleriyle ýurt dyşyna sürgün etmek gibi kendilerince meclis oluşturmuşlar we 24 kişi oylamada evet oyu vererek oy birliğiyle karar almışlar. Kendilerine muhalif olan herkesi hapse ve sürgün etmeyi kurucu meclis dedikleri 24 kişilik grup eden e, 24 kişilik grup hali-hazırda İstanbul'da faaliyetlerini sürdürmektedirler. Bu ve benzeri bir sürü alınmış saçma sapan düşüncelerle hareket eden bu örgüt Türkmen halkynyň bölünmesine, birlik beraberligine we aýryja Turan birligine de zarar bermektedir. Şimdiden bunlaryň önlemini alarak bu örgütdeki üýeleriniň sorgulanmasy, daha detaýly öwrenilmesi, bak, sorgulanmasy, öwrenilmesi, çözümlenmesi Turan birliginiň istikbali, Türkiýe ile Türkmenistan halkynyň arasyndaky taryhy baglaryň koparylmamasy açysyndan elzemdir. Lazymdyr däl, elzemdir diýmek hasam wajypdyr diýmek. Belki, belli ki, ýaşlary daha-da küçük we ýurt dışyndaky malum şahyslarynca ýönetilerek manipüle ediliyorlar. Türkmen halkynyň dikkatlerini we sevgisini kazanmaklary için Türkmenistandaky sorunlary eleştiriyormuş, bunlaryň umudymyş gibi izlenim vererek kendi kötü amellerine masum insanlary kendilerine çekerek yapıyorlar. Saýgylar arz ederim. İstanbulda İstanbulda ikamet eden şahsyn bilgileri, ýabanjy kimlik numarasy, isim soý isim, Merdan Muhammedow, telefon numarasy bir, telefon numarasy iki we link bar. Http youtube kanal Halkyň sesi diýip linkem bar. Şu iki sany wideoň linkem bar. We kurum tarapyndan berlen jebap diýýär. 23 08 2023-de Başvuruňyz ilgili birim olan İl Emniyet Müdürlüğüne gönderilmiştir bilgilerinize sunulur diýýär. Bak, ilgili birim olan İl Emniyet Müdürlüğüne gönderilmiştir. 23 08-de men şeýdip arza etdim Jimeriň üsti bilen. Meniň özüm edibilemok, çünki meniň TC watandaşym kimlik nomerym ýok. TC watandaşynyň üsti bilen arza şikaýat etdim. Ýaňky sürgün etmeli diýlen temasy boýunça Türkmenistanyň içinde sen organ işgäri bolsaň sen hiç zat edibileňok Alyşer. Hiç zat edibileňok şu wagtky sistemaň içinde sen bytam edibileňok we seni olaryň çagalary bilen sürgün et. Ýöne Allamyrat Rahymow şu temany gürrüň berende. Gürrüň berenden soň yz ýany, yz ýany meni gürrüň berýär. Şu zatlary aýtjagymy bilen aktiwistler diýýär. Özem düýnki efirinde-de. Ol hiç haçan aktiwistem däl, oppozisionerem däl diýýär. Seret, öz olar oppozisionerem däl, aktiwistem däl diýýär düýnki çykyşynda. Hiç haçan olar ýaly zadam aýtmady diýýär. Gürrüň berende aktiwistler edip ýör şun ýaly zady diýýär. Käbir toparlar diýýär, aktiwistler şeýdip ýör diýýär. Ony bize ýok, bize ýok. Biz aktiwist, bizden başga aktiwist ýok, Alyşer. Beýleki toparlardan hiç hem aktiwistem däl, özlerem boýun alanoklar ony. Aktiwistler diýip bize ýükleýär. Gürrüň berýän temasynam maňa ýükleýär. Seret diýýär, ynha şun ýaly zady aýtsam diýip, waý haklysyň kardeşim aýt, kim seň eliňi tutýar? Men arza şikaýat edip ýörün, ne toka aýtmak o tema boýunça. Ýöne ony gürrüň berende şu zatlary aýtjak bolýan welin, ynha Nury şun ýaly wideo çekýär diýip manipulýasiýa edýär başga tarapa. We zombilerem bar görenoklar. Görmeýän zombilerem aktiwistleriň arasynda-da bar gynansak. Kara, u ýanda bir seniň emes, meniňem hakkymy ýedi. Men tselyý undan soň üç efir, dört sagatdan, üç sagatdan üç efir etdim. Blet, men şu diňe şo diňe şolaryň şo temasyny kozgadyk. Bilesem, diňe şo zady aýdyp gezdik. Diňe şo zady adamlardan soradyk. Što za eto blin, kanda edip bizleri luçu bu diktatura bular geledi hökmede. Luçu bu diktatura bilen kanda edip garşy garşyya durup bileseňde, ama bu diktatura gelse sen tohumyň bilen ýok etjek. Bular это diko, это это genotsid başga zat emes. Meniň hakkymy ýedi bu ýerde Allamyrat Rahymow. Seniň hakkyňy ýedi. Ede oturan adamlaryň hakkyny ýedi. Men ony şu ýerde oturan bolsa şu ýerde aýdaman. Eger-de eger-de platformasyna çagyrsa, men i platformasynda hem aýdaman o zat Nury. Düşündiň? O Ol bara başga zyýanam bar. Alyşer, onuň başga zyýanam bar. Näme zyýany bar bilýäňmi? Onuň ýene bir zyýany bar. Eger Türkmenistanyň içinde bir çinownik işgäri, hökümeti gollanok. Bar-a şon ýaly adamlar. Organda, wezipede işläp ýörenler, hökümeti gollamaýanlar az däl-ä. Şolar diňlese, waý, olar bilenok-a oppozisiýamy, aktiwistmi olar, bir toparmy, bilemi, aýramy, doly bilmeýänler bar. Seretdi, diňledi, waý, Bular gelsärä bular bizi sürgün etjek eken, barymyzy gyran-jyraňa berjek eken, doganyň gabyr bolsun-eý Gurbanguly'a şöhrat, diktatora şöhrat diýerler. Şolar ýalam duşman köpeltýärler olar, ony şon ýaly zyýanam bar. Düşünýäňmi? Aý ondan ony ony Gurbangulyň çinowniklerem edibilýär. Şo wideosyny görkezip, serediň ynha şular gelse siziň baryňyzy sürgün etjek diýýär. Sizem şolara goldaw berjekmisiňiz? diýip ýygnakda aýtsa, diňledäk eden. Ýygnakda aýtsa, indi şular goldaw berjekmisiňiz diýse, aý ýog-eý çyndanam bular munýan zat diýýän bolsa-da indi ýog-eý birem gerek däl diýýä-de Nurynam, Alyşerem hemmämizem bir aýakdan sürýälermi? Sürýäler. Şoň üçin men şu zadyň öňüni almak üçin ýörite herekete geçip, türk watandaşynyň üsti bilen arza-da etdim bir ýyl öň mundan paçti. Ýöne muny alagadan Hökümediň milli howpsuzlygyň jikjikisi, oýunjagy Allamyrat Rahymow oturyp, öz kanalynda men eden ýalak edip gürrüň berdi-ha. Ýaňy görkezdim-ä, diňletdim-ä, diňledeýinmi ýene şo taýsyny? Diňlejekmisiňiz? Ýok, dur, Dur seret. gara. Nury, ony hem eşitdim men. Gerekmidi, Nury? Gara, men saňa şuny da aýdyn, Nury. Bu zadyň sizleriň şu araňyzdaky týorkany rişeniýasy gepleşmek oturyp i bileseňmi lutşy bu hazir bir biriňize ene şunda sen ene poçt iki ýarym sagatdan beri efir açypsaň i bileseňmi bütün negatiw bir ýana uýam bir ýarym sagat açady efir u negatiw hemmesi saňa bileseňmi W rezultate bilesenmi? Blin, men az aýdyp oturmaýyn u zatlary. Prosta Ýok, ine şu taýdan seret, şu taýdan link alýan, ine şu taýdan hem kommentariýa goýýan. Bar bolsa soragyňyz, ynha watandaşlar link. Gel, men nirde hökümet bilen oturypdyryn? Hökümet bilen nirde oturypdyryn men? Haçan oturypdyryn men? Nädip oturypdyryn? Ýagny. Efirimize gelip hawa men milli men diýdi konsullygyň adamsy diýip gelen adamlarymyz boldy. Hawa ol men olaň ýüzünem çykardym efire geplän zatlarynam zapislerinem çykardym. Hä? Nirde men onsoň oturypdyryn? Nury Kara Arkadan Ýok, hymy-symy eden seniň zadym bar bolsady, çykarardylar bu wagt. Çünki hökümet meni baý, meni abraýdan düşürmek üçin elinden gelenini edýär. Ony ýöne özi edibilmänsoň Allamyrat ýalylaryň üsti bilen edip otyr häzir. Men men özüm öwgü aýtjaga däl, ýöne Alişer Soglasitis pažalsta, iň bolmanda men şu dernek açamyzda iň köp udary biz aldyk, uruldyk, ýenjildik, nomer birde goýuldykmy goýuldyk. Aslyna seretseň Jumasapar Dädebaýew bilen bilelikde men Türkmenistana mişokda gitmelidim, bilýäňmi bir zady mişokda, halta salyp alyp gitmelidiler meni. Şoň informasiýasy sag bolsun watansöýer adamlaryň tanamaýan adamlarym, men intägem bilemok kimdigini. Tanamadyk adamlarym duýduryş berdiler öňünden, maňa şular ýaly şular. Farhat meselesinde-de duýdurdylar. Farhada ugruna çykdylar diýip. Farhada-da duýduryldy şol. We beýleki käbir nemelerem aýtdy şony. Myrat Kurbanowa-da gelipdir şoň informasiýasy. Başga o adamlara-da, Allamyradyň özüne-de gelipdir. Allamyrat näme etdi? Farhat Durdyýew tutulandan on günläp efir etmekde, on gün geçenden soň Farhat barada Hekaýalar we rowaýatlar diýip, hakykatlar we rowaýatlar diýip efir etdi. Sen žurnalist bolsaň, sen on gün geçenden soň etmeli däl-a. Sen şo wagt, ýagny men eýýäm tutuldym, men eýýäm sumka salyndym, men eýýäm Türkmenistanda otyryn. Ýagny seniň şu wagt, şo wagt etmeli etjek oýnuň bolsa. Gyzza-gyzzada etmeli näme etjek bolsaň. O yzyndan gidenden soň wele-wele, wele-wele edip Farhadyň hakyny-hukugyny gözleýän kişi bolan bolup çykyş etmeli däl, oň üstünden haýp gazanjak bolmaly däl ýa piar gazanjak bolmaly däldi. Men şo wagtlar gijeleri ýatybilmedim, gijeleri Farhat tutulan wagtlary. Nähili gohlar etdim men şo wagt. We ildeşlerimize-de diýdim, şol Gergerli ogly şunýalak bir teklip bar, şoňa ýetirip bilýän arkadaşlarymyz bar, gaýrat ediň şoňa giriň, Ýazyň diýdim. Ony etmediler. Dawaý şo göçüdaraň öňüne baralyň diýdim. Ony etmediler. Özara zoom gepleşiginde-de aýtdym. Bir bamy içiňizde bir öňe çykybiljegiňiz, barybiljegiňiz şo taýyk. Men bolsam barardym. Men ýöne men Polşada, men barybilemok. Men ederdim şony. Nury şu ýerde Adamlaram Gerek üýşürerdim. Nury. Bolmady ýöne şo. Bir sekund. Smotri, sen konsulstwanyň öňüne bar diýdiň. O efirde uzumda menem bardym. Ataş, Ahmet, Dusýa hemmämiz bardyk. No, saňa nime oka berdiler? O näme ýatlatsaňa Nury? Nime dep Dusýa okady? Aýtdy-ýa, Farhat Okap uje berdiler, alyp gitdi dedi. gitdiler. Hawa, Gitdi alyp dedi. gitdiler diýdi. Понимаешь? Hepdäniň И Diýýär. теперь смотри, уже иди там Günmi? gyçkyranyň peýdasy ýok. Надо действовать как? Надо по-другому же действовать, Nury. Ну, не Agam, здесь и будем Farhady- говорить, да, про это, Nury. Farhady, Понимаешь? Farhady şoň üçin spesialny bäşinji güni agşam tutdular-da. Ştob adwokat ýetişmesin, Вот altynjy именно. güni srazu Ha, alyp gaçdylar. bize, bizerem informasiýany geç aldyk. Düşündiň? Maňa Hmm. даже men familiýasyny sen uzadansoň pasportynyň, Alişer şu pasport kopiýasy, ine familiýasy hem başga. Men şonda öwrendim munuň familiýasynyň başga Meýmankulyýewligini. Durdyýew dep ýörýändim men. Düşündiň? I wsё. Şonuň üçin Nury kara men hazir bitte Perhat Genjiýew meselesinde Perhat Buyur, Genjiýewiň buyur. ol materialy bar-a, kimligi zady. Ýadyňyza düşýän bolsa men bir wideo çekdim. Srazu şu Farhat Genj ýanynda Ýunus diýip biri bar, biziň onuň tek kimdiginem bilemzok. Şundan daşrak duruň, uzagrak duruň diýip sesini diňletdim, zat etdim welin şonda maňa ýene näbelli adam, näbelli tanamok, tanam, tanamagam islämok, adres soramok men çünki hiç haçan, sen kim, adyň näme soramok, hiç haçanam soramok. Şol agam diýdi, görseň tanaýaňmy diýdi, hawa, mende suraty bar, kimliginiň, pasportynyň kopiýasy bar mende diýdi. Bolýa, nomerini WhatsApp berişdim, ugratdy, ine şumy, hawa, waý. Ady Perhat Genjiýew eken-ä diýip, maňa geldi-ä. Men soň şol informasiýany hemme kişiä paýladym-a. Allamyrat Rahymowam şondan soň çykan ol üýtgeşik bir iş eden kişi bolan bolup, biziň tapan informasiýamyzdan özüne haýp gazan, aý biz-ä borlaýjyň, şo gazanyp geçsin diýdik. Ýöne oturan bolup, şony özi ullakan iş eden ýaly bolan bolup, şonuň suratyny paýlady, zat etdi. Farhat Genjiýewiň suraty ilki maňa geldi-ä. Hijiňizem bileňzokdyňyz Farhat Genjiýewdigini adyny familiýasyny. Nury gara Nury blin вот pasportyna çenli ýok hijiňizde. Şu zady gara Nury. Ine şuňa men nime diýmän bilesenmi? Blin вот извиняюсь ýene bir gezek za takoý wyraženiýe это будет prawilno da u kogo bolşy da kimiki kätde hawa goýuňlar şu zady bile вот Nury haroş bile i dawayte men kakoý to вот poprobuýu organizować da sizler ikiňizler sядете i pogovorite da liçkada inşallah men postarayus i вот этот вот этот bilmen Wozduh penat etmek owa kim kruçi kim luçi blin şoňa soň bermegi bile menä byl by rad otweçaýa Nury a to hazir bilesňä men meniňä men meniň seret meniň derdim özümi aklamak däl ala ýalňyşýaň men özümi aklajagam men saňa akla akla Nury blin smotri poçemu men goworю odno sen goworiş drugoýe Smotri, men saňa aýdyp otupman, Nury. Sizler takiýe lýudi, kotoryý şu günki gün obşestwa gerek, ponimaýeş? I sen svoýe ruslo, seniň öz energiýaňy bar-a, başga taraba berseň, şu iki ýarym sagadyň içinde, bilesäňmi, naçinaýa ekonomikadan, podojdi, naçinaýa ekonomikada, zakançiwaýa ýaňky mandarin diýen watandaşymyzyň liçkasy bilen şu zatlary obsudit edip bolatdy. Также Allamyrat Rahim bir ýarym sagat ýesli bu bütün şu zady toplap protiv diktatury da wot situasiýany obsujdat etse hazirki bolup oturan situasiýa po nowostyam geçse ponimaýeş eto bylo by blýat eto bylo by kruto Nury no Buny men buny men saýlamok Muny men saýlamok, muny muny Munuň ýerine bize dva s polowinoý çasa bir sekunt bir zadyň içinden monjugy agtaryp Allamyrat sen bilen uraşyp oturan, sen Allamyrat bilen uraşypsaň, ponimaýeş? Wot wot eto wot kak-to nepravilno göremen. Düşündiň Nury? I men uwerin sizler wzroslyý lýudi da, sizler muňa özleriňiz bir soň beresizler nesip bolsa. Efirde bir sekunt Nury. Nury bir sekunt brat, bir sekunt. Bolýar häzir. Seret. Ýagny Allamyrat Rahymowyň YouTube'da öz neme kanalynda aýdan sözi bar. Aktiwizmi, türkmen aktiwizmi göreşmi ýa-da oýun diýen bolup çykyş eden wideosynda Ýagny bu ýagdaýlar geljekde nähili gynançly netijeleri döretmek howpy bar zat diýişdiren bolup, gep owadanlaşdyran bolup, özüni aklajak bolan bolup edýän oýunlaryny gidiň-de görüň, aktiwizm oýunmy ýa-da göreşmi diýip, birinji we ikinji bölümi bar. Oturyp diňläň şo taýdan. Biz diýýär, biz diýýär, has demokratik nemeler bolmagyny isleýäs. Ýalňyşlyklarynyň düzedilmegini isleýäs diýen bolup, aslynda şu wagtky çöp çöp atanlygy edip otyr. Ýagny diskussiýa gel onda. Waý. Düzesiň gelýän bolsa gel diskussiýa gel. Gel, göni ýaýlymda goý halk karar bersin kim kim hakly kim haksyz. Ne gerek bar ki özüňi aklajak bolup o tarapdan bir zatlar zyňan bolup töhmet atyp o meselemesiň kanalyndaky wideony şundan aldy ynha ynha şundan aldy şuň şuň alýan informasiýasy şu diýen bolup olam ynha hökümediň agendiniň kanaly diýen bolup bilip bilmän töhmet atyp Men aňa çykaryp görkezdim maňa ýazylan sms görkezdim. Gelen habary görkezdim. Ýöne kim kimden gelenini görkezmedim. Siziň indi hawa şu zatlary meniň öz şahsy meseläm diýip hasaplaýaňyz. Ýok, meň şahsy meseläm däl ol. Onuň şahsy meselesi. Çünki men bir zady bilýän, şol Agzybirlik görkezjek bolýas indi senem şony isleýäňä dogry dämi Alyşer şu wagt şony şony diýýäň öz araňdaky zady goýup agzybirje bolup hökümeti tankyt etseňiz has gowy giderdiňiz zat diýýäňä menem şu agzybirligi saklajak bolup. Ýöne şol Myrat Kurbanowyň saýlaw döwründe hemmämizem bilýäs şo taýda feýk oýun oýnady, ýalan zatlar etdi Myrat Kurbanow şo wagt. Hemmämizem bilýäs welin şo wagt sesimizi çykarmadyk hany bolýala näme tutulmadyk aýyň üstüne sögüşip ýören ýaly görerler. Nämä gerek hawa ser ony maňa maňa dogrymy aýtsam maňa gerek däl. Liçni maňa gerek däl. Maňa şo aýnany kim alsa şol alsyn. Men ýene şu halkyň arasyna çykdymmy, ýene halkyň arasynda oturjak. Şony kim alsa şol alsyn. Maňa ýurduň düzeleni gerek. Maňa toý gerek iň soňunda. Netijede türkmen halkynyň begençli, şatlykly toýuny göresim gelýär. Men şon ýalak diýip, nemedemde Allamyrat jaň edip aýdýar. Şol diýýär, prezidentlige dalaş edip gidip barýar-da, gözünde eýýäm prezidentlik dalaşy wiý bir zat gurnaşdyryp, bir zatlar edip gidip barýar welin, Allamyrat howsala düşüp, Men-ä muny ýere sokjak, näme etjek diýip. O näme üçin etjek? Menem bilip otyryn ýalňyş hawa, o feýk, meni iki prosentlik adam edip görkezdi bolmasa. Men, men çykarmaly sesimi. Ýok, etme diýýäň welin. Ýok diýýär. Sen şolar ýaly sada türkanamaý diýýär. Şo barsa bizi, bizi eltenok-ow diýýär. Allamyrat Rahym, gaýrat et, Türkmenistan düzelensoň gel. Wah, maňa sen gerek şo wagtam. Suduň öňünde hökmany suratda şi kelläňi ýalaňaçlap çyk, hasap berip duranyň töhmetleňe jogap bereniň gerek. Gel, men seň bilen hiç haçanam bar-a, o adam öldürmek ýaly, türmä basmak ýaly, birinjiden-ä ony adalat çözmeli. Adalat çözmeli. Kim türmä girip, kim näme etmelidigini. Prezident bolsaň bolupsyň-ow, kim bolsaň şo bolupsyň. Seň hakyň ýok-ow birini türmä basmana, men prezident diýip. Ony adalat, şoňa degişli kazylar çözmeli. Şo wagt, şu wagt şu sözümi aýdýan, ýazyp goýuň özem. Şo, şo ýurtda kim gelse gelsin, men prezident diýip birini türmä basjak bolsa, birinji men garşysyna çykjak şoň. Men prezident-aý diýip, tagam şoň üçin kösenip ýörüs ýurtda. Men prezident-aý diýip birini basjak öňden galan duşmançylygy üçin ýa ýok, onýa zat bolmaýar, etdirmeýär. Ony kazyýet çözer. Kazyýet çözer. Belki pul pul bilen neme tutar. Belki ýeňil ýeňiljek jeza bilen sypar. Ony kazyýet çözer. Düşünýäň? Ýöne geplän, eden, diýen töhmetleriňe jogap berersiň. Meň hakym bar etjek. Çünki sen şu wagt türkmen halkynyň oppozisiýasy ýene güýçlenip ugraýar welin, ýene sen çykyp ugraýaň. Ýadyňa düşýärmi, men iň soňky sapar, şu sapar iň soňky efirim diýip wideo efir çekemde, şol efir çeken wagtym, şol efir çeken wagtym, bulam şondan soň görünmedi. Iki aýlap. Soň men ýene TikTok hasabym, şu ýapylan hasabymda bir wideo goýupdym. E, hany diýdim men diýdim, ortalykdan ýok, iki aý ýaly ýitdim welin, iki aý ýalam olam efir etmedi. Hiç hili ne wideo goýdy, tagam efir edenok-da. Iki aý ýaly olam gömülip ýatdy. Görünýä, görünýä diýdim. Boluň-a, çykyň-a diýdim. Maksadyňyz meni dymdyrmak ýaly bolup görünýä diýip men şo wagt aýtdym. Men dymdym welin dymdy. Häzir size söz bereýin watandaşlar bir zady. Men ýitip gideýin-de, men ýapylaýyn efirden. Allamyrat Rahymow we Türkmenistan hökümedi begenýä. Kimler begensin? Birinjä hökümet begenýä. Erkek Nuryny dymdyrdyk-aý diýip. Ikinji kim begenýä? Allamyrat Rahymow begenýä. Ikinji begenjegem şol çünki şoň üçin-dä düýnki gün hany gitjek bolýa öýünden welin näzini çekdiren bolup diýip bir heleýiň prikolyny berdi-ä. Hawa, men-ä ejemiň öýüne gitjek diýse, gidenok. Alty gezek, ýedi gezek çykyş etdi diýýä, gitjek diýip diýýä. Haçan gitjek diýip bu alty gezek, ýedi gezek wideo çekdim-aý men-aý. Men bir gezek aýtdym, olam şonda. Olam strategiki hereketdi. Birazjyk dynjymam almam gerekdi, ýöne hakykatdanam ýadapdymam şo wagtlar. Üstesine-de Farhadyň öldürildi habarlary şo döwürler maňa geldi. Farhadyň öldürildi habarlary şo döwürler ölen bolmagam ahmal-aý diýip, Azat Haýytbaýew bilen gürleşipdik şo wagtlaram. Hasam beter men nämä geçemde Öldi dep habary geldimi? Ýadadym diýip. Hä? Öldi dep habar şo wagtlar geldimi? Ili ahtimal dep geldimi? Ähtimal diýip geldi o wagt. Ölen bolmagy ähtimal ýakyn wagtda çykaýmagy mümkin diýdi. Onsoň onnoň bäý nätdiňaý diýdim şolar ýalak derejä getiräýdilerem-äý ony diýdim. Men diýdim hökümedini tanamandyryn. Bular ýalak zalymdygyna bilýän ony diýdim. Bir 32 ýaşlyja oglanjykdan beýdip ar aljaklaryny men diýdim hiç bäh diýip. Soň onsoň tanyş-biliş birki sanak oglanlardan sorap başladym. Eý şu Farhadyň durumy nähili aňarda ýagdaýy nähili? A meniň bir tanşym bar şo edarada işleýä. Üçlerde diýýä. Onuň şol edarada işleýär diýýär, Aşgabatda özem diýýär. Ony pizdes edipdirler, gaty erbet edip urupdyrlar. Gaty erbet şolar bilýär diýýär. Onuň meniň aramdan gyl geçenok, maňa ýalan sözlemeýär diýýär. Olaram meniň arka tarapda göreşip ýören oglanlam. Maňa muny bul informasiýany berýänem arka tarapda. Agam uruşmaly bolsa ýa pylan ýere gitmeli bolsa badarys diýip ýören geroýlar bar-da-how biziň halkymyzda-da sag bolsun. Ol beý diýip aýdýar. Soň ýene birinden gelýär, agam diýýär. Häzir men at bersem ýurtdakylar-da köseýär-dä. Men aýdyp bilemok-da. Pylanyň pylanysynyň ogly diýýär. Indi men bilýän-dä ony aýdybilemok. Pylanyň pylanysynyň ogly şo nemäň ýakynraklaryndan şol lişni meňa maňa aýtdy diýýär. Şol diýýär, Ewa Farhady gaty erbet urdup urupdyrlar, aýagyny çişiripdirler, bokurdagyny gaty erbet çişiripdirler, bilemok oňa näme edipdirler bokurdagyna. Tok, tok, tok barada mesele ýok, ony paket hemme zat. Tuberkulýozam bar onda diýýär, horlapdyrlar, çişirip urupdyrlar, ýenjip diýip aýdýar. Onuň bileňok, ýene garaşýaň bu nähili. Ýene birinden soraýaň, ýene bir informasiýadan çykýar. Ahyrsoň ine şular ýaly informasiýalary Türkmenistanda hakykatdan hem almak kyn. Kyn ýagny o adres bermek aňyrda dursun. Men aýtdym aýaňa ona 2000 Sanjar wakasynda tutulanyň hijisiniň ölüligini diridigini bilen ýok şu wagt. Ölüligini diridigini bilýän ýok. Otursaň oturyberýäň ýene 20 ýyl. Ýöne şu Farhat baradaky informasiýa Farhat baradaky informasiýa destvitelno meniň kanagatym boýunça şol şeýle ýöne başgalaram başgalaryň üsti bilen alýar. Smotri, men şu wagt saňa menem öz kommentariýamy berdim saňa. Nurum aýtdym. Во-первых, bütün türkmen prawozasşitasy i bütün zatda prawozaşitnyý organizasiýalarda birinji birinji bolmasa hem Farhadyň ady öte oturanymy aýtdym. Soralsa hem Farhat obязательно içinde soraladym aýtdym. Öldüribilmediler Nury dedim. Pomniş? Hawa. I bu hökümet w lýubom sluçaý strahowatsiýa dedi bilesenmi? Hawa, şoň üçin men seniň skažem tak informatorlaryňa ynanam ýok çesno. Şo wagtda hem aýtdym saňa, потому что meniň analizim şundaýda. Öldürip bilmediler diýýäň, öldürip bilmediler diýýäň, öldürip bilmediler diýýäň-de. Öldüren emezdirler Nury. I bilesenmi bu Smotri. Öldüremezler diýýäň-de. Näme üçin türemşikleri Sroga geçen türemşiklerem çykaranok-a. Şo polisiýa zaklýuçennylaryň srogam geçdi daže käbirleriniň. 20 ýyl basylan bolsa 20 ýylam geçdi. Может, может, no kara w lýubom sluçaýe bular bilediler bular soraljagyny düşündiň. Bular söwdaga nere baradylar? Ýewropaga baradylar. Ýewropada şu hemme primer neftiňi satjak, pagtaňy satjak bolsaň hemme zadyň içinde bir kakoý-to punkt bar. Podpisatsa etmeli. Içinde hem iminno ine şu punkty oba. Nasilstwennyý isçeznoweniýe ine şunaka zatlaryň içinde şu punkt bar Nury düşündiň. I soralanda bular predostawit etmeli bolady. Düşündiň. Otmahnutsya edibilmediler. Şoň üçin ne dumаю to što öldürdüler Nury. Bolýa 137-nji sessiýasynda Birleşen Milletler Guramasynyň men şony ýalňyşmasam YouTube kanalymda-da öň ýapylan bu bu TikTok hasabymda-da paýlaşdym. Myrat Duşemfow diýdi, siz diýdi ar almak maksady bilen türmä sokýaňyz diýdi. Şony göni sessiýada aýtdy şony. Myrat Duşemfow siz diýdi ar almak maksatly, siz özüňizi kritika edýänlere zero tolerans görkezýäňiz we ar almak maksatly ony diýýär türmä basýaňyz we hiç hili şertsiz, şartsyz, şurtsyz goýberilmelidigini talap etdi Birleşen Milletler Guramasy we Wepa Hajyýewiň Daşary işler ministriniň orunbasary Wepa Hajyýewem bu bu meseläniň üstünde çynlakaý durjakdyklaryny ynandyryp gitdi we Myrat Düşemow ondan soň huliganstwo bilen ýatyr özem dogry dälmi şu huliganstwo bilen ýatyr to ýest syýasy tussagly däl o kanun boýunça Mäligem şeýle syýasy tussag dälde biri bilen wymogatelstwo huliganstwo diýip basylgy ýatyr ýöne ondan soň näçe sany. Pomilowaniýa geçdi, dogry dälmi? Gadyr gijesinde, onda Garaşsyzlyk baýramçylygynda hiç birine-de goýbermediler. Hany edip bilmeýärdiler? Hany edip bilmeýärdiler? Hany näçe gezek gönümel talap edenlerinde-de ony diňlemediler. Okey, gara Farhat nerden gitdi? Turçadan aldy. Şoň üçinem pagtasynam hiç kim alanok-da. Ýok, ýok, podожди. Turçadan gitdi, dogrumy? Смотри, есть такая Nury, вот понимаешь, sen то, что Farhat, это это совсем другая tema, Nury. Bu ýerde ýaman köp zat tartyşy bolady, Nury. Düşüneseň? И это политзаключенный в любом случае. Düşüneseň? Po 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 politiçeskim взгляды üçin alyp gitdiler ony. Düşüneseň? И этому доказательство то, что u Barmy men Nury eşidilotmy? Bar bar eşitýän. Farhat uje jennetde diýýän ha. Kimem bolsa. Sen predatel kime gerek zat diýip. Men pikirimçe ýok. Inşallah aýakda w zdrawi ne daže ýesli ne w zdrawi da jan bir janly görermiz dep bizerem menem umyt edotman inşallah Allanyň izni bilen. Şonuň üçin umydymyzy ýitiremiz ýok Nury. Hawa i bu konflikte hem nesip bolsa soň berersler. Hawa Nury. Menem astaýwar zakruglýatsa edin. Meniň şu Bolýa. Etjek işlerim bardy Nury. Hawa. Kstati hormatly Nurynyň podpisçiklary. Maňa hem podpisatsa edip bilesizler. Hawa. I kstati soň Nury gir bitte efirimiziň bölegini aldym. Erkin garaýyşdan geldiň şu wagt. Erkin garaýyşdan geldim. Hawa, erkin garaýyşdan geldim. I zat. Podpisatsa ediň watandaş. Gir gir gör hawa. Wrode bir 9 minutlyk otrezkasyny aldym. O, TikTok bola ha Nuru bu ya. Ha, TikTok boldy. Salam, hoş geldiň. Alo. Da, zady tapyp bilen ýokdur. Mikrofonyny açyp bilenok öýdýän, mikrofonyny. Men sraz razobratsa bilemok. Bir minut gerek boldy. Пока razobralsa. Şeýlemi? Näde ony görürse. Благодарю тебя aldygyň üçin. Hawa. Özüňe ýagşy gara. Udачи. Hormatly watandaşlar özüňize ýagşy garaňlar. Dawayte. Hawa. Daway sag boluň. Пока. Bilemok-aý, men muny meniň şahsy meseläm-ä däl, meniň dawam meniň şahsy meseläm. Meniň dawam meniň şahsy meseläm. Tak şto dawama zyýan getirjek adamlaram men hökmany suratda paş etmäge dowam ederin. Çünki men muny töhmet atmak maksatly ol diýýär-ä, şony diýýär, ol diýýär maňa bir zat diýer, men oňa diýýär bir zat diýerin, töhmet. Ýok, töhmet atmak gerek däl-ä, nämä gerek? Sen onuň saňa atan töhmetini ýalana çykarýaň boldy, onuň ýalançydygyny görkezýäň diňe. Ýani düýn Dursoltan şon ýalak efirde gürläpdir-de, neme, ýa men şular ýalak nemäň arasyna giresim gelenok diýýär-de, dogry edýäň girme, ýöne ol maňa töhmet atar, soň men oňa töhmet atmaly diýýär-de. Töhmet atmanam sud edip bolýar. Näme üçin men şu wagt töhmet atdymmy Allamyrada? Ýok. Men onuň oturan ýalanlaryny çykardym. Özüniň manipulýasiýasyny bir zady görkezip soň başga zat edýänini görkezdim. Ýagny töhmet däl-ä bu. Ýagny sudnama bilen görkezdim. Ine şu şu taýdan aldy diýen ýerine ýok men mundan almadym şundan aldym diýip o başga ýeri görkezdim. Alan informasiýamy. We o kanaldaky wideonyňam meň özümkidigini subut etdim. Hawa. Maşgalaňy nädip çykardy diýýär. Eger men maşgalany çykaranlar hökümet bilen işleşýän bolsa, onda sizlerem daşary ýurtda. Siz nädip çykdyňyz? Agzybirlik hereketini döredip, oppozisiýa bolup. Hawa. Nädip çykdylar? Yklymow nädip çykdy? Söýünowlar, sizler nädip çykdyňyz? Onda hemmäňizem agenda siziň. Eger maşgalamy çykaranym üçin menem hökümet bilen işleşýän bolsam. To ýest. Maşgalamy çykardym, hawa, kak položno, bardy. Dokumendi bilen, zady bilen. Hudaýa şükür, bir adama-da para-da beremok, zadam beremok. Näme üçin bermeli men para? Kanun boýunça düzgüne hemme zatlar laýyk dokumentleri, onsy, munsy, pasporty, bileti. Näme üçin para bermeli onsoň men? Ýa näme üçin birinden ýalbarmaly men? Hı? Erkek bolsa, erkek bolsa çyksyn nanym. Päsgelçilik berip görkezmeli eken-dä, yzyny çydasalar. Men däli men, hemme zat etmege taýyn. Sizem şon ýaly boluň watandaşlar. Hakyňyzy alasyňyz gelýän bolsa, sizem men ýaly boluň. Däli boluň ýeri gelende. Däli boluň, düşünýäňizmi? Ýeri gelende dälidigiňizi görkeziň. Ana şeýtseňiz hakyňyzy alarsyňyz. Men size öwredip otyryn nädip hakyňyzy almalydygyňyzy. Ölüme-de taýyn bolmaly ýeri gelende. Ölüme. Şeýdip göreşseňiz hakyňyzy alarsyňyz. O Allamyrat ýaly gorkak-gorkak hereketler bilen oň beýdip ýolam alynmaýar. Yklymowlaram gorkak-gorkak hereketler bilen ýol alan däldir şu güne çenli. Hiç kimem almaýar ýoly gorkak hereket bilen. Diňe batyrgaý, mert göreşler bilen almaly ýeri gelse. Hoş geldiňiz. Alo. Alo. Alo, Nury. Gowmyň Nury? Salam. Hä, oňat, oňat Hudaýa şükür. Gowmy Ahmet, senmi? Salam. Hawa. Kameraň açylanokmy? Ýok. Bu kompýuterden girdim. Telefondan giremde hmm, açyp bilmedim mikrofonumam, kameramam. Indi Alişer çykdy-da, Alişere aýtjakdym. O näme bärde gelip Allamyrady gorap otyr. Özi gelsin Allamyradyň. Ýo Allamyrady goraýandyr-a öýdemok-da öz pikirini aýtdymyka diýýän. Ýagny goraýan ýaly çykyş etse men özümem jogap bererin oňa. Ýagny sen näme üçin goraýaň diýip. Ýagny birazajyk goraýan ýaly nemesini aýdanda men özüne aýtdym. Sen näme üçin muny diýdim, meniň aýdýan delillerimi diýdim. Meniň şahsy ikimiz biri-birimize daş atyşýan ýaly hasaplaýaň diýdim. Ýagny bize bizi hökümet bilen işleşýän ýaly, onda men höküm o nähili bolýaraý? Iň köp hökümete daş atýan adam iň köpem hökümet bilen işleşýän adam bolup aýyplanyp otyr. Onda indiki çykjaklaram-a gorkar. Dogry dälmi? Indiki çykjaklaram gorkar. Waý, menem-ä hökümete daş ataýyn diýip çykdym welin, birden agent bolaýarmykam diýip. Allamyradyň edip oturany şol-a. Men wara sen şu hiç hiç sebäpsiz gelip Allamyrada degenin görmedim men hiç. O saňa degýär-de sen jogabyny berýäň, dogry dälmi? Hiç sen o Allamurada degenini görmedim. Ýa Hawa, men oturyp, ýagny oturyp oturyp ýöne sebäpsiz Allamurada daş zyňamok ýa-da bir tutulypdyr, men o Mälik meselesinde şok otyryn ol Mälik tutulypdyr, näme indi plan nirden nähili bolupdyr diýip diňläp otyryn. Birden birden Nurmuhammet Annaýew diýdi welin. Ohow diýdim, ohow dur dur. Men men waý bir seretsem men asyl ony Ukraina urşa berip ýören o adamlar oho heleý diýip ýören adam ekenim-ä men. Asyl bir seretsem. Taýan taýan uje gelip saňa degdi dogrudanmy soňunda? Hawa. Şo meseläniň hem dogrudanmy? Diýip ol kinolarda baram aýgytlädimde zatda toý toý yglan edenlerinde aýyň pylança güni toýdur adamlar diýip gygyrýarlar şon ýaly. Menem Mälik Allamyradow Ukraina urşa gidendir eý adamlar men şeýdip gygyryp ýören ekenim. Men şu bir zada haýran Nury. Näme üçin bu ýaşulular hiç biri gelip primoý efirde dialoga girip bilenok. Şu soragyň jogabyny bersene. Diktator sebäbi. Ine men aýdaýyn. Özlerem bizi diktatorlyk bilen suçlaýandyrlar. Bizi diktatorlyk bilen suçlaýandyrlar. Bular demokrat däl. Bular söz azatlygyna-da hormat goýanoklar. Ine men tankyt etjek bolsam tankyt etdirmejek bolýarlar. Ine biziň agzymyzy ýumdurjak bolýarlar diýýändir. Ana şu günki gün oturyp sen düýnki wideoňda Yklymowlar tankyt eden diýseň edibilýän ekeniň-ä agzyňy saklaýan ýok eken-ä näme üçin şu güne çenli dymyp gezdikä Allamyrat Rahym. Ýa-da seň eliň saklan zat näme boldy ki? Hä, men şun ýaly ýerde kak ras şun ýalak mutjak bermäýin. Hawa, şo şol ugurdan zyýan çekenler gelende şonda edeýin. Hawa, belkem ýagny oturyp oturyp biziň diýmedik zadymyzlaý bolmasa özem. Onam biziň üstümize ýykyp, ine şun ýaly zat aýtjak bolýan welin Nuram gelip meň agzymy sem etjek bolup şun ýaly wideo çekýär diýýär. Men şo sözümiň häzirem arkasynda. Şundan 2 ýyl öňki diýen sözümiňem arkasynda men. Üýtgämok. Men şundan bir ilki başda näme sözler diýen bolsam şoň arkasynda henizem durýan. Näme üçin durýan? Çünki men özümden rahat. Özümden rahat diýýän sözüme jogap berýän. Aý o wagt men hiç haçanam şuny diýmeýän. Aý men oňa ynanypdyryn, men oňa şanyna bolupdyryn, muňa şanyna bolupdyryn diýmeýän hiç haçan. Çünki men edýän işimiň nämeden meşgullyk edýänini bilýän. Kimiň kimdigini azda-kände tanamsoň. Bu Allamyrat bilen how, ol Dubaýdakam men başladym-a muň bilen diskussiýa geçip, jaňlaşyp diýip, sen diýdim-ow, ow, seň Ýewropaňda-da demokratiýa ýog-ow diýdim. Demokratiýa, demokratiýa 100% hiç ýerde-de ýok diýdim. Ýagny, seň Rossiýaňam öwemok diýdim, Ýewropaňam öwemok diýdim. Ýöne bize gyzykly däl-a ol şu wagt. Şo wagt geosyýasatda tartyşdyk özem. Ýalan bolsa-da ýalan diýäýsin çyksynlar. Nury Dubaýdakaň jaň eden ýeriň ýok pok iýipsiň diýsinler. Şo wagtlar diskussiýa tartyşyp gördük. Ýöne bu IQ-sy nemeräkleri pesleri özüne çekýär gerek Allamyrat. Çekýär beýni eksikleri. Seret şu wagt Allamyrat Efire gelse alardyňmy? Alaryn konýeşno waý. Almasam heleý bolan şu wagt seniňem geldiň ony seniň Ahmetdigiňi bilemok-a men. Dogrymy aýdaýyn. Aldym ine geldiň ol. Öz efirine çagyrsa barardyňmy? Mesele ýok, mesele ýok. Prýamoý bolsun. Ýöne prýamoý bolsun. Prýamoý efir bolsun. Dogry dälmi? Prýamoý bolsun çünki ol ol kesýär, ol ol montaž edip öz kelle çykarýar, dogry dälmi? Конечно. Meňkä-de gelip biler prýamoý, mesele ýok. Indi Nury, bir zat sorajak. Şu efire, dialoga gelip bilmeýän adam özüne demokrat diýip bilýärmi? Demokrat diýip hasap edip bilýärmi? Ýok. Meniň meň pikirimçe demokrat diýip hasap edemok. Edip bilmeýärem, hakam ýok özüne demokrat diýmäge. Özem žurnalist diýýärlaý, žurnalist how sen o intäk bir göti bokly žurnalistlaý. Bir tanasa bir 50 adam tanaýar seni. Göti bokly bir žurnalist sen. Intäk sen prezidentem däl, bir postuň eýesem däl sen. Şu wagt şon ýaly bolsa, soň nähili boljagyny indi özüňiz göz öňüne getiriň. Soňuny. Intäk göti bokly žurnalist adamlaryň gepini diňläsi gelenok, diskussiýa giresi gelenok. Ýöne bizi diktatorlyk bilen näçe gezek tankytlady Ahmet. Bizi diktator ýaly alyp barýar. Ine şular öz biziň aramyza çöp atanda diňe şony etdi bilýäňmi? Hawa. Indi žurnalistligini bilýäs. O žurnalist wagty Rossiýanyň propagandasyny öňe sürüp ýören adam. Agitasiýa edip ýören. Žurnalistligem, žurnalistligem sorag astynda diýýän. Propagandist ol, žurnalistam däl. Žurnalistam däl, propagandist o. Özüne gerejik ýerlerini propaganda edip aýlanyp ýör, özüne gerejik ýerlerini. Şoňa-da özüne demokrat diýip hasaplaýar özüni. Hawa, şonam hawa gynanýan ýerim şo şul adamlara haraý gözläp, şulardan bir PR, ola özüniň derdinde. Düýnki efirden men şoňa düşünýän-de. Biri biri PR haýp derdinde, birem özüni aklamagyň derdinde. Ýagny meniň pikirimçe Şu şuňa meňzeş çykyşy her kim özem öz kanalynda edip biler, edýä edýälerem tagam. Eee, diswitelno Dürsoltana-da töhmetem atdylar-da. Maňa-da atdylar ýöne, ne tolko oňa atdylar. Ýöne meni agzabam geçmediler, şonda Nura töhmet atdylaram diýmediler. Meniň üsti bilen Nura töhmet atdylar diýmedi-de gaýtam Nury şu materialy berip bilýärmi diýip gaýtam şübhelenen kişi bolan bolup, hä, meni şu wagt indi Milli howpsuzlygyň ofiseri diýmegiň bärräjiginde dur-daraý. Şony diýjek bolup, şoň bärräjiginde dur şu wagt. Şu berip bilermi diýen bolup. Bilibem dur, olam aýtdy, Oho, on ýaly dokument ýog-a, nirden ol bersin diýipdi. Hawa. Indi şular ýaly zadam diýip, e, görýäňmi, öz-ä beribem bilermi şun ýaly zat diýen bolup sorag berenden soň. E, distwitelno bir hilem bolandyr ol. Bunda dokument ýok, nirden bersin? Ýöne şony ýalňyş agadan, aý berenem bolup biler, beren dälem bolup biler, men biljek däl diýse, alyp götererdi şo taýda. Hawa, Nury sebäbi şun ýaly, mun ýaly diýişdir bererdi. Bilýän häsiýetini bilýän. Tagam alybilmeýän ýagysy şu wagt menmikäm diýýän Allamyrat jan, Allamyrat Rahim jan. Ýöne seniň jik-jikiligiňi bir gün ara böküp-böküp hemme kişiňem üstünden böküp çykdyň. Ýutubda degmedik adamsy galmandyr ha. Başda Halmyrat Söýünow öz ada çeken wideosynam aýyrypdyr. Üçünjimi, dördünji wideo. Sanyna serediň, sany ýokdur. Olary-da çekdi. Onsoň Wepa çopan, aý aktiwist kim bar bolsa başdan başlatdy hemme kişä. Hemme kişä. Agzalalyk çöpüni ekip oturan. Şony bir kim şol nemäň ady? Gyz aktiwist neme bar-da? Çemen öre. Çemen öräniň şuňa goýan bir lakamy bar, olam Alamula diýip. Ýagny şo wagt Alamulady belki, ýöne indi reňki meň gözümde belli boldy. Alamula diýýärdi ol oňa. Allamyrat diýenokdy, Alamula diýýärdi. Eýläk öwüsýärdi, bir gün beýläk öwüsýärdi. Alamula-da. Ýöne ynha indi meniň saýamda, meň pikirimçe, Ahmet sen ýaly oglanlaryň saýasynda Allamyradyň nemesi, maskasy çykyp ugraýar. A sen Ahmet şol nämäň esasynda diýdiň şony, şoňa diýdiň-ä arkanda sen Allamyrat bar-a aýda diýdiň-ä. Hawa, men hakykaty bilýän. O Söýünow çykyp başgalara töhmet atyp ýatyr. Allamyrat bolsa ümsümjik dur gapdalda. Çykyp aýtmaly däl. Men men şu Dursoltanyň arkasynda. Men goldadym şony. Kömek etdim diýip aýtmaly däl. Hawa, üstesine-de üstesine-de sen o taýda o hem ony aýtmaly ol. Hemem Allamyradyň tagam edip oturan işi soňky döwürler çöp atmak aramyzda aktiwistleriň oň-muň arasyna çöp atmak ýaly işleriň öňünde baransoň Allamyrat biriniň indi biriniň arkasynda Allamyrat bar diýilse men ärä şondan şübhelenip başlajak dogrymy aýtsam. Çünki Allamyradyň edip oturan işem geosyýasat boýunça bilýäňmi telegramada çöp atdy bir-birimize. Geosyýasat üçin-laý olam bir Rossiýa üçin-laý. Sen näme üçin ana maňa şeý diýdi welin näme üçin jogap ber. Spesialny seret. Uruşdyrjak bolsaň näme edersiň? Uruşdyrjak bolsaň. Bararsyň ne Galatasaray bilen Fenerbahçe komanda diýip pikir et. Galatasaraýyň ýanyna bararsyň danim Fenerbahçäni öwersiň. Düşünýäň? Fenerbahçäň ýanyna barybam Galatasaraýy öwersiň. Uş iki tarapy uruşdyrjak bolsaň. Özüň bararsyňda Galatasaraýly men Fenerbahçä baranda Galatasaraýy öwerin. Düşünýäň? O tarapdanam biri Galatasaraýa baryp Fenerbahçäni öwdürer. Şeýdip bir-birini uruşdyryp bolýar, dogry dälmi? Bulam şol oýny etmedimi? Geldi dänim biziň grubumyza, biziň barymyzam şu Orsýeti halamaýanymyzy bilýär-ä, bilýär. Ýöne şol çöp atmak üçinem edýän bolup biler, özem gollamaýan bolup biler Rossiýany. Çöp atmak üçinem etýän bolup biler. Bilemok niýetini. Ýöne gowy zadyň ysy gelenok. Her ikisinde-de. Geldi, gruppa link oklady, link oklady, link oklady, link oklady. Hawa, soňundanam Rossiýanyň üstünde, äý, şu, şu, şu temalaň bilen ýadatdyň-aý şu, dawaý. Hemme aktiwistlerem diýdi şony. Alişer Zaýnulina-da şon ýalak edipdir, beýlekileri-de şon ýalak edipdir, soraşdyrdym welin. Eý, bu dagda edýär-ow, ýürege düşýär-ow bu diýen link okladyp, link. Demokratiýa hormadam goýanok, diktator. Siziň o görünýän ekranda görýän Allamyradyňyz jäjejik Allamyrat däl, arka tarapda başga adam ol. Men size aýdaýyn. Absolýutno başga adam. Arka tarapda demokrata, demokratam däl, söz azatlygyna-da hormat goýanok, pikir azatlygyna-da hormat goýanok şol. Çünki biz özümiz şaýat şoňa. Biz how bolýa how sen öz pikiriňde gal, men özümde galaýyn boldy, ýapylýaňam bolýan goýanok. Bir gün blok etjek-aý sen diýdim, ýürege düşdüň-aý diýdim. Menem bir zat geldimkä diýip işiň arasynda seredýän zolgun diýdim, senem ýöne link oklap otyrsyň, link link. Blok edýän basym-aý diýdim. Özüni. Ýürege düşdüň-aý sen diýdim, Rossiýaň, Ýewropaň propagandaň bilen diýip. Şondan soň onuň bize aramyza giren bolup, ana ol maňa şeý diýdi welin. Diýen bolup, ilk-ä nerwimizi galdyrdy hemmämiziňkini. Liçkadan ýazyp ýazyp, ýazyp ýazyp, ýazyp ýazyp. Soňam gruppada link oklady welinem ýene her kimiň nerwisi galan ozalam gaharly gezip ýör şo ýöne şahsy men ýaly eken-dä her kim. Seretdi, sen bir bir bolnisa görünäý how diýildi diýen zada. Erbet zatmy bir bolnisa doktora görünäý how saňa diýildi. Çünki ýürege düşdi-dä indi ol. Düşýäňizmi? Hemme kişiň ýüregine düşdi. Ana maňa şeý diýdi welin meni Nury uçguryna deňedi. Hawa, sen heleý ýalak diýip meni heleýe deňeseň menem uçguryma deňärin-ä, haw. Dogry dälmi Ahmet? Sen o taýda meni heleýe deňäp galasowy ugratdyň-a. Soňam biziň sesimiz-ä zapise alyp galdy, beýlekilerem pozdular srazu. Bizem buň oýunlaryna-da düşünemzok. Asyl bu yzymyzda şeýdip material çöpläp ýör. Oturyp-oturyp 2 ýyl öňki materiallaram çöpläp. Şo şunam 100% görüp otyr, TikTogam görüp otyr. TikToga baryny polny podrýad görüp otyr, sypdyrman görýär. Şu wagt görüp oturandyr. Biz bir zat diýýäsem bolýar. Ine, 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 ine watandaşlar bize şeý diýdi, ine, ine özlerini demokrat diýýän diýen bolýar. Gel-le erkek bolsaň demokrat bolýan bolsaň. Daşdan gezekleşmede myžžyňy çykaryp yzyňa ugradaly. Žurnalist bolsa gorkmaly däl gürrüň gürrüňdeşlikden, dogrudan? Hmm, конечно, конечно, diskussiýadan çykyp gaç. Indi sen ýaňy sögýän bolsam ýa sögsem, pažalysta, onam halk görsün. Sögsemem meniň häsiýetimi görkezer. Seniň berjek soragyňa näme jogap berip, nähili jogap bersemem, ol meniň häsiýetimi görkezer. Göni efirde bolar. Näme üçin gelibileňok? Çünki sögerler, plan ederler, pis, ol ýalan, erteki, erteki. Maňa nähili zatlar sögüp otyrlar? Onda men senden has demokrat. Men-ä seni iň bolmanda blok edemok, sen meni blok edipsiň Allamyrat. Şu kanalyma çenli blok edipsiň. Onda poha men barada kommentariýa edýäň. Meni ýutuba çykaryp, zada çykaryp, meni eger blok edipsiň-ä kommentariýa atwet aljak bolsaň men barada gürrüň etde. Blok etjek bolsaň, aşakdan-a blok etjek bolsaň, ýokardan näme üçin gürleýäň? Atwet alasyň gelýän bolsa, gürrüň et. Menem aşakdan kommentariýany ýazaýyn, goý hemme ildeşlerim görsün. Meniň goýýan kommentariýalarym görnenok diýen ol. Jogap berlenok diýip soň seretsem waý. Başga başga bir akkauntdan girýän welin meň kommentariýam görnenok aga. Blok edäýipdir meňkini. Soňam oturyp men barada gürrüň edýär. Onda ne onda meni näme üçin gürrüň edýäň? Meni blok edipsiň-ä. Näme üçin meň gürrüňimni edýäň onda? Meni mehemä deňejek bolýaň, şuňa deňejek bolýaň, ýarlyk dakjak bolýaň maňa. We şol sanda Öwezgeldi Teke diýip bir ildeşimiz, olam erkinlik üçin göreşýän ildeş diýip hasaplaýan. Mende şol intäk MHM-iň ofiseridigi barada kanagat mende ýok. Sen nirden tapdyň oňa MHM-iň ofiseri diýip oňa eýýäm ýarlyk dakyp otyrsyň. Hä? Nury, Nury, ýaňy bir meselä degdiň sen, ýaňy. Şu Allamyrat Rahimow nirden pul gazanýar? Görşümiz boýunça güni bilen efirler edýär zat öýünde. Dogry da? Bir ýerden pul özem Ýewropanyň ýaşaýşy arzan däl. Şu Koneçno arzan däl. Üstesine-de oňa pul ugradýar, muňa pul ugradýar, maňa berýär, Myrat Razaga beripdir. Ýene kime beripdir indi Dürsoltana berenini biz şu gün bildik bolmasa şonam bilemzokdyk şu güne çenli özleri aýtmadyk bolsa. 2,5 ýyl geçdi beren. Ýene kimlere nähili pullar berip ýör diýmek sen nirden gazanýaň Allamyrat puly? Kim berýär saňa? Ýagny bir ýerde işleýän bolsaň, işleýän ýeriň hem bilemzok, ýagny bir ýerde žurnalist bolup işleýän bolsaň, skareý žurnalist bolup işleýänsiňdirlaý, kurýer bolup işlemejegiň-ä bilýän. Ýa restoranda ofisiant bolmajagyňam bilýän. Bir ýerde žurnalist bolýan bolsaň, sen barada bizä hiç ýerde žurnalistiki iş göremzok, YouTube kanalyndan başga. Eklenjiňi nädip edýäň? Ne gyzykly sorag. Nädip günüňi aýlaýaň? Žurnalist pikir edemok. Ýa žurnalist nirde işläp biler? Ady belli bolmaly žurnalist bolup işlese. Ine bulam mende şübhe döredýär we ne tolko öz gününi aýlaýar, ekläbilýär, üstesine pul beribilýän ýagdaýda gezip ýör. Bulam mende şübhe döredýär. Mende-de şular ýaly şübhelenmäge hak döredýär. Sen kime işleýäň diýlen soragy beremde-de, maňa. Russiýa işleýän diýýär diýýär. Sen şübhe döredýär. Sen çünki diskussiýa geleňok. Berýän soragymyzam logika gabat gelýän sorag. Özüň işläňok. Özüňem öz günüňe bir aýlaýaň Çehiýada. Üstesine-de sen Kanadaň watandaşy. Saňa sosial kömek berýändir öýdemok. Sen Kanadaň watandaşy bolansoň. Sen nädip günüňi aýlaýaň, üstesine-de başgalara-da kömek etjek derejede pul tapýaň. Kimden alýaň? Allamyrat Rahymow. Nirden alýaň eklenjiňi? Hatda meňki, meniň görkezişim ýaly senem şolar ýaly subutnamalar bilen ynha gelýän pullar pylan firmadan, pylan edaradan diýseň, hoşal bolardyk. Içimizdäki şübheler azalardy iň bolmanda. Şübheler aýrylardy. Ýöne näme üçindir hiç zat bilemzok we sen saňa ara men gelnimiň nädip çykandygyny her sapar men men bir aýtmaly. Türkmenistandan informasiýany kimden nädip alýanymy aýtmaly. Ýa olary ýakmaly sen. Bu milli howpsuzlyga-da gyzykly ol ne tolko saňa. Allamyrat, seniň berýän soragyň men Türkmenistana barsam Aşgabatdan aeroportdan düşen wagtym birinji menden soraljak soraglaryň biri şol Türkmenistandan saňa kim işleşýär, kim saňa informasiýa berýär diýip meni ol podwala salyp ýumruklap birinji öwrenesleri gelýän soraglaryň biri şol. Allamyrat, milli howpsuzlyga-da gyzykly diýmek Eger şol sorag saňa-da gyzykly bolýan bolsa, senem onda şolar bilen işleşýänligiň subutnamasy çykýar bu taýda. Çünki köre mälim, hemme kişi bilýär, oppozisionerler tim bolýa bilýär, Türkmenistanda informasiýa beren adamyny eger sen alagadan adyny, şunsuny-munsuny aýdaýsaň ýa-da deliliňi diý, ynha meň delilim diýip görkezäýseň, ol adamynyň gününiň gowulaşmajakdygyny, erbetleşjekdigini hemme kişi bilýär. We sen şuny bilibem menden meniň aýdybilmejek zadymy spesialno şo burça direýäň. Näme üçin edýäň muny Allamyrat? We şuny gollaýançylar, hany sizem gelip bilersiňiz-ow watandaşlar. Allamyradyň zombileri göt berenler bar bolsaňyz. Ýagny oňa derek siz geläýiň götüňizi beräýiň zyýany ýok. Men size-de berýän şo soragy. Nury gaýrat et. Şahsyýet. Allamyradyň zombileri şolar. Ýagny eger Allamyrady bu dereje gowy görýän bolsaňyz, geliň-de siz jogap beriň, how Allamyradyň sopulary. Mollaňyz-a bir gelip bilenok, gaçyp ýör. Sopulary sizem gelibileňzokmy indi? Lýuboý adamyny aljak özüm ine ýutubda. Aý tiktoga gelemzok, bilemzok diýip bahana tapýadyňyz. Link ugratdym ynha. Gel ýene bir sapar ugradaýyn şu taýy. Ýene bir sapar ugradýan link. Indi Nury şu propaganda hakynda gürleşjekdim. Adam bara, a ýazma diýäň ama ýazyp şo iberip durýar linkleri. Şu rus propagandanyň linklerini. Şo Saňa-da şony şo ýerden şo. O do doldurýar o. Blok etdim men soň şony sögüşip gyrlyşdyk bilýäňmi? Blok etdim. Diňe şu hmm. Soltan meselesi çykanda ýakynda. Saňa-da şeýdipdir, seret indi sen şu wagt näçinji adam bolýaň? Hemme kime? Garagumda edipdir. Soň Alişer Zaýnullin edipdir. Soň e, meniň soranlarym da indi. Etmeýän ýok. Nury ibermeýäni ýok. Birini tanaýan bolsa iberip durýar şo bütün neme Eý watandaşlar dogrymy aýdaýyn dogrymy aýdýas goşup aýdamzok zaý etýärdi zaý zaý bal bolýadym dogrymy aýtsam gruby aýdaňda bizar bolýadym ow ýöne link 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 ozaň olam diňe Ýewropany neme etýän linkler Orsýeti öwmek Hawa Russiýany öwmek diňe şon ýaly linkler bar onsoň Eý, bolýa-laý, bir ýagşy, iki ýagşy, üç ýagşy, äý, indi boldy-dow diýdim men-ä ahyrsoň. Maňa-da ugratýardy diýýän-ä, Sahatowa-da ugratýan eken. Atamyrat Saparow. Atamyrat Saparow. Oňadam Kaşpirowskadam ugratýardy. Kaşpirowskadam ugradýardy. O, doldurdy ony-da. Onam doldurdy. Baý, bo, görýäňizmi watandaşlar? Kimi tanýan bolsam, hemme kime iberip durdy, Nury. Kimim tanýan bolsam hemme kime. Baý bo. Men şony aýtjak bolýan belki şo ýerden aýlyk töleýändirler olam atçot berýändir şeýle şeýle şahslara iberdim zat diýip atçodyny görkezýändir şo ýerden aýlyk alýandyr şo. Allamyrat meni bloklady diýýä kanalyndan siziň şu wagtky aýdyp oturan zatlaryňyzy men şuny ekrana goýaýyn-da. Şu wagtky aýdyp oturan zatlaryňyzy men onuň kanalynda teswirlere ýazdym, jogap berip bilmän blok etdi meni diýýär. Ine demokratlygy, Allamyradyň demokratlygy şuňa çenli. Sorag beriberiň, men size bir zat aýdaýyn Allamyradyň zombileri, sopulary size ýene bir sanjak sudnama berjek. Bir günjük tankyt ediň şony, dlya interes, sizem bloklaýar şol. Bir günjük tankyt ediň ine meniň beren soraglarym boýunça beriň sizem tankytle sizem bloklaýar şo. Näme üçin diýseň oňa kellesini işledip duran düşünjesini aýdyp duran ýerlikli şänik ýaly adamlar gerek däl oňa seňki dogry seňki seňki diýip duran adamlar gerek. Oňa özüne tagzym edýän sopular gerek. Men size aýdaýyn. Allamyrada. Bu wagt efir uzap gitdi watandaşlar. Ony üns bermäň, hany ol özüne özüne-de almasyn ol. Aý 4 sagatlap men oturyp, men prosto TikTokda-da oturýan 5 sagat, 6 sagat. Bu gün YouTube'da oturaýjak, zyýany ýok bir günjük. Tema-da meniň nähili agent bolşum. Ýöne meni agent edip barýar-da, bu ýuwaş-ýuwaş milli howpsuzlygyň agendi diýip yglan edýär basym, edip edibersin. Tagam şony etmek üçin öňünden gyzdyryp şol ýalan töhmetleri ine men aýtdym-a. Yklymowlaň eden zadyny meň meň üstüme zyňda, mundan beter näme gerek? Ine şu zatlary aýtjak bolanymy bilibem Nuranna ine şun ýaly wideo ugradýar diýen bolup meni tankyt edýär. Ýani tankyt etsin-de meň üstüme oklaýar ýaňky aýdan zadyny. Goý meň üstüme näme üçin oklaýaň Nemejan, agzymdan erbet söz çykýar-da, gaharym gelýärkä, meň üstüme näme üçin oklaýaň ony? Ony men diýemok-a. Ine men özümem göreşendigimi, geçen ýylyň awgustynda TJ watandaş biriniň üstünden arz edendigimi sud namasyny görkezdim. Görmedikler görüň watandaşlar. Men şonuň sud namasynam goýdum. 23-nji awgust 2023-nji ýylda Emniýet müdirligine bardy şol. Çerez internet näme e-döwlet şifresi bilen edildi. Seret, Nury, şu ýerde bir zat aýtjak. Men žurnalistmişim. O ýerde bu ýerde gürleşmäge hakym ýokmuşy. O lapuh bir zady bilenok. O ştatnyý işgärdi, ştatnyý o. Hmm, sen ne ştatnyý? Men ne ştatnyý, frilanser. Dogry, dogry. Türkmençesi erkin işdeş, erkin işgär. Erkin. Ana, ana. Ana, Allamyrat aldyňmy jogabyňy diňläp oturan bolsaň, Allamyratjan, ana sen ştatnyý işgär, bul ne ştatnyý işgär, sen Ştatny we neştatny diýilýän zadyň tapawudam bileňok, şol näçe ýyl işläpsiňem bilemok, ýedi ýylmy, dokuz ýylmy, näçe ýyl işläp, şonam öwrenmänsiň şo taýdan iň bärkisi. Şonuň ikisiniň arasyndaky tapawudam öwrenmänsiň. Hawa, seniň eger ştatny işgär bolsady, sen günde işe gatnamaly borduň, şeýle dälmi Allamyrat, neme, Ahmet? Ahmet, hawa, hawa. Onsoňam bu esas esasy işim däl. Onsoňam bu esasy işim däl meniň. Bu goşmaça iş. Goşmaça. Allamyrat Rahymow saňa politik perspektiwiň salamy bar diýýär. Ine, ony ekrana-da goýaýyn. Salamy bar diýip aýdarmysyň? Bu ady gowy tanaýar, ol rus ýalakasy diýýär. Politik perspektiw diýip ady bar, nemesi bar. Lakamy bar. Sen Senem şo taýda dymdyrjak bolşuny görýäňmi özüne tankyt edýänleri? Çykan bolup, özüni tankytlaýan adamlary agzyny Özi ýaly görýär bilýäňmi? Hawa, sen näme üçin diýýär? Sen näme üçin gürleýäň diýýär-ä, görýäňmi? Sen näme üçin gürleýäň? Sen näme üçin meni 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 ýepbikleýäň? Sen wapşe žurnalist-a, sen gürrü syýasy pikirler barada aýtmaga-da hukugyň ýok diýýär-ä. Ýöne seniň niştatny işgärdigiňi men-ä bilýärdim. Sen sebäbi ştatny bolsadyň, Çehiýada bolardyň. Çehiýada bolsaňam biz hökman Ahmetjan oturardyk, bir çaý içerdik, kofe içerdik, sen gelerdiň ýa men barardym, dogry dälmi? Hawa. Ýagny muny Allamyradam bilýär. Bilmezlige salyp, özüniň zombi toparyna, sopularyna oturyp şu zady düşündirjek bolýar-da. Başga adam bar bu bu meslegiň başga adam bar, stringer. Stringer diýmek, hany işleşýäň. Men başga redaksiýalar bilen hem işleşip bilýän. Men azat, erkin. Şu wagt Azatlyk bilen hem işleşip bilýän. Özem men şu wagt Azatlykda däl. Şu akmak hiçmi kellesini işledenok. Hiçmi eşdenok. Men başga otdelda işläp ýörün. Bam-başga. Nastoýaşiý wremende işläp ýörün. Prosta Azatlyk şu wideolary çykarmana rugsat aldy bizden otdelda. Ahmet şeýle-de bir sorag bar. Indi Mesele Mesiň kanalyndanAlly danym şo taýdaky wideo şu diýdi MHM-iň işgäriniňki diýdi. Şonam dogry diýip kabul etdi şony. Şony milli howpsuzlygyň maksady şol diýip dogry diýip kabul etdi. Şu taýdan aldy şu habary diýip däni meniň wideomy goýdy o taýda. Ol meniň wideom. Mesele Mesem kimem bolsa menem Badrowmyka diýjek bolýan. Ýalňyşmasam. Merdan Badrowmyka diýjek bolýan. Eger Merdan Badrow sen bolsaň, şol şo kanalam seňki bolsa çykda boýnuňa-da al. E, sen e, gorkup oturmaň üçin saňa milli howpsuzlygyň nämesi diýip o taýdaky wideolar zyýanly wideolar däl. Ýöne şo wideony meň wideom aslynda TikTokda meniň goýan wideomy alyp goýan şo kanal. Indi şu taýda-da biri Nury diýýär, Alamulanyň geý kluby bar Çehiýada diýýär. Indi bizem şuny dogry kabul etsekmika indi? Tapawudy näme bulam internede çykdyn ha tanamok Krym Türkmeniýa diýip biri ýazypdyr. Indi menem şuny dogry diýip kabul edeýinmi näme edeýin watandaşlar? Hü? Her bir internede çykan zadyň şeýledir şundandyr. Indi menem onda Krym Türkmeniýa bilýändir şulam Allamyradyň ýakyn dostudyr tanaýandyr diýen bolup özümçe bir zatlar osnowaniýa goýup Nury Alla Alamulanyň geý kluby bar Çehiýada diýýä welin şuny tanaýan biri ýazandyr. Onda şu distwitilno nemede Taksimde-de tans edişini görseňiz, sen bardyňmy Ahmet şonda? Ýokdum, ýöne görkezdiňiz. Taksimde bile Taksimde bile käbir klublara zada gitdik, 8-9 adam bolup, şo ataka bolanda-da. Ýagny şony şo taýda-da tans edişini gördüm welin edil erkekleňkärä meňzänok ýöne. Men indi menem onda sudnama diýip alaýynmy şony. Ýagny haýsy bir ýazylan zady sudnama diýip şundan alandyr diýip anygyna ýetmän bilmän şeýdip otursaň indi menem Allamyrat Rahymow geý diýip çykarsam bolýamyka onsoň şeýdip otursam. Indi men bilemok. Biljek gel. Ýöne tans edişä şun ýaly. Şeýdip tans edýär watandaşlar. Yani erkekler beýdip tans etmeýär. Nury. Şeýdip tans. Yani Nury, gerek özüň hem Ýewropada ýaşapýaň. Geýleri tankyt etmäge hakyň ýok. Geý bolubersin şo zat diýme. Ýa haýyr, geý bolubersin koneçno. Meniň onuň bilen işim ýok. Prosto ýöne dogrumy şu diýjek bolýan-da. Prosto dogry bolsa dogry diýip çyksyn-da boýun alsyn maňa o taýda koneçno götüni kime berse şoňa bersin toba estagfurallah işim ýok. Prosto meniň diýjek zadym dogrumy şu? Ýagny olam bize şübhe bildirişi ýaly menem şeýdip şübhe bildiribilýän. Onuň bildirýän seret, onuň maňa bildirýän şübhesi ine meniň şu wagtky şu taýdaky kommentariýadan goýup bildirenimden üýtgeşik däl. Düşündiň? Onuň bildiren şübhesiniň osnowaniýasy şu nähili ýüzleý bolsa, onuň edenem şon ýaly ýüzleý. Düşündiň? Şon ýaly ýüzleý. Ýok Öwezgeldi Kekeden alandyr, ýok şundan alandyr diýip, onsoň indi Mehemäň nämesi diýdi-dä, inim ilk-ä şübhelenen boldy-da, soňundan indi Mehemäň işi şu diýdi. Indi Meheme isleýän bolsa diýdi, indi karar berdi eýýäm. Indi ilk-ä şübhelenen kişi boldy, soňundanam Mehemäňkidir diýdi. Indi Meheme isleýän bolsa diýdi. Munam diýdi, ýene Nury şolaň oýunjagy bolup oturan bolsa diýdi. Türkmenistanda çünki diýdi, Iň köp diýdi. Indi şu ýola çyksaň, şeýle bolýaň bi Farhat Durdyýew türmä gidende uje onuň söz azatlygy ýok, onuň hiç hili erki ýok elinde. Ol şo taýda eýýäm öli ýa-da diriligi uje tapawut edenok ol eýýäm. Düşündiň? Zyýan biz udary içimizdäki ajyny biz şo wagt çekdik. Esasanam türmä giden wagty. Men hatda Ýeri geldi derman içdim. Ýeri geldi. Şu nemelerden we içimizdäki bolup ýören zatlara hasam beter ýüregime ýakyn aldym-da. Soň oglanlar jaň edip zat edip käbirleri ýanymda sag bolsun Germaniýa gelen bir agamyz bardy. Meň ýanymda ýaşap ýördi. Ýüregiňe olar ýaly ýakyn alma diýip. Sag bolsun aga agam ýalak bolup ýanymda neme etdi. Ýat dynç dem dynjyňy al diýip derman içip. Şular ýalak derejä geldim-de. Men şo wagt geçirdim ol nemäni. Çünki sen eýýäm türmä düşdüň-ä, sen ol dirimiň, sen eýýäm ölümiň, sen eýýäm şo seni oýundan çykardylar seni, wsýo türmede sen. Ýagny ölmeseň öldürýärler, hatda öleniňem gowy diýdirýärler Türkmenistanyň türmesinde. Öleniňem gowy diýdirýärler. Men bilýän-dä çünki biziň şeýle bir zwer nemelerimiz bar-da. Olaryň eline düşseň näme boljagyny bilýän. Şonuň üçin biz bulary ýatyrmaly diýip göreşýän. Biz bulary olardan öňürti biz ýa o biziň ejemiz aglamaly ýa-da olaň ejesi aglamaly. Ikisinden biri bolmaly. Kösenýänler bolup goý biziňki däl olaňkylar aglasyn wara näme üçin tagam kösenýänler biziň ejemiz aglap otyr tagam. Biziň ejelerimiz aglany üçin-dä şu ýola çykdyk-da biz. Biziň ýagdaýymyzy görseler gözgyny ýagdaýda. Iki ýyl, iki ýarym ýyl maşgalamyza duşup bilmän ýören wagtymyz ejelerimiz aglamadymy watandaşlar? Aglada. Näme üçin biziňki aglamaly? Goý olaňky aglasyn. Şonuň üçin ýeri gelende has aýgyr göreşmeli diýip men çagyryş edýän. Ýöne bu näme edýär? Aýakdan çekýär, töhmet atýar, elinden gelse şu meni şu şu göreşden sowaşdyrjak bolýar. Näme üçin? Buýruk şeýle bolmaly-da, zadaniýa şeýle bolmaly-da oňa. Şoň üçin tölegi tölenýän bolmaly ki, işlemän ýatan ýerinden puly bar, zady bar. Zynjyrlary gerip goýsaň. Farhat hakynda, Nury, Farhat seň bilen ýaşap ýördi. Nirde näme gaçyrdyň ki Farhat senden gitdi Ýunusa goşuldy. Farhat menden gitmeginiň ýeke-täk sebäbi nägilek boldy? Farhat men birinji gezek Polşa çykamda Farhat bar-a meniň üstümden şo wagt bir gyz bilen nikalaşdy zat etdi. Hatda biz şo nika şaýatlygyna Rozmyrat mollum, Jumasapar, Allamyrat, men bizem bardyk şonda. Allamyrat bardymaý? Doly ýadyma düşenok. Allamyradam bardy öýdýän. Hawa, Allamyradam soň gelende şo taýda şolaň öýünde duşupdyk-da. Onsoň şonda biz nika şaýatlyk etdik, zat etdik, şolaň öýünde ýaşaýardy. Aram-aram şoň öýünde ýaşaýardy, soň biziň ýanymyza gelýärdi. Olam Maňa jaň edipdi ol gyzam. Menem ine seret diýdim özi hem deň-duşuň hem lebaply men gürleş diýip men trubkany Farhada beripdim. Bu Farhat bilenem şeýdip tanyşyp gitdiler bular. Onsoň gepiň tümek ýeri şolaň öýünde ýaşaýar by. Menem Polşa gaýdýan. Polşa gaýdýan birinji gezekde. Onsoň yzyma gaýtjak bolamda men Eska aýtdym, sen diýdim meň ýanymda ýaşama, oň ýanynda bileräk bol diýdim. Ýeke özüň bolma diýdim. Bizede ataka bolupdy iki gün öňünden, bilýän bolsaň köçede. Ýeke özüň ýaşama diýdim. Biz çünki özümizi özümiz goraýmasak bizi intäk bu halk doly düşünip ýetişenok, bizi goranoklar diýdim. Özümizi özümiz goramaly häzirlikçe diýdim. Şoň üçin olaň öýüne git diýsem, Men eýýäm iň soňky gün Awstriýada, Wenada otyryn. Kofe içip, häzir 2-3 sagatdan hem samolýodym bar. Gaýtmaly. Welin şonda ýaňky SK jaň edýän welin, agam diýýär, başarsaň gelmesen-aý. Hä, näme diýsem, bäri bulaşdy. Waý, näme boldy? Ýok, men barjak şonda-da diýdim. Näme boldy? Aýna Farhat, men-ä gaýtdym öýe diýdi. Men-ä öýe gaýtdym diýdi. Farhat diýdi, şübhelenip otyr diýdi. Nury diýdi, nädip arkaýyn Polşa gidýär-aý, nädip gelýär-aý? Waý, dokumentim bar gelýän waý diýdim. Dokumentsiz mündürenoklar-a meni diýdim, biletsiz, dokumentsiz, wizasyz diýdim. Şol diýdi, yzyna girip bilse diýdi, Türkiýä girip bilse şol diýdi. Toşna agent diýdi, girip bilmese-de diýdi, köseselerem diýdi, agent däl diýdi-ä ýaňky. Şo şon ýaly pikir edýär diýdi. Men yzyma turça kimligim bar, oturymym bar, pasportym bar, biledim bar, gaçgak giremok. Hawa. Elim kisäme sokup giremok. Waý, girerin-ä indi men diýdim, barsam agent bolýan men diýdim. Ony agam şeý şon ýaly pikir edýär diýdi. Aý seňem bir ogluň nämäň nämedigini diýip sögündim. Baramsoň jaň ederin men diýdim. Hökman. Bardym jaň edýän jaňymy alanok, jaň edýän jaňymy alanok. Ony eýýäm şol ortada Ýunus diýilýän Farhat Genjiýew çakypdyrmy, näme edipdirmi, özüniň düşünjesizligi bilenmi, bilemok. Ondan soň meň jaňymy almady näçe wagtlap. Şeýdip gitdi ol menden. Şeýdip gitdi ana. Farhat. Alda soň. Men ýanyňdadym alanda. Näme diýdi? Meň bir proýektim bar, ýakynda görersiň diýdi. Şo wagt Ýunus bilen proýekt edip ýörmüş. Şo Ýunus şony agressiw wideo etmäne mejbur etdi. Şo senem agent edip çykaranda gowja kellesine girdi şonuň Farhadyň. Ýok almadymka diýen bir ýazamda bir ýazamda erbet nemeler ýazdym men oňa sen diýdim meň öýümde iki üç aý ýaşadyň gördüň diýdim hiý telefonda başga biri bilen üýtgeşik gürrüň edenimi hymysym edenimi gördüňmi diýdim ýok ikinji telefonymyň diýdim Wi-Fi-a işleýä ýöne IP-si blok bolany üçin diýdim şo ogurlanan telefonym Huawei şoňa berýädim bar ulan Içinde WhatsApp, Telegram ýazyşan zatlarymyzam durýardy. Şo dereje ynanýardym. Başgalar bilenem ýazyşýan zatlarym durýardy. Hiý üýtgeşik zat gördüňmi? Ýok. Onda poha maňa şübhe bildirip ýörsüň sen, samsyk diýip. Aý karoçem borlaý. Şo gaharym geldi-de soň onsoň bolýa-laý özüňizden görüň sanaý diýip. Menem tagam şondan soň çykmak bilen boldum-da. Polşa gaýtmak bilen boldum. Bizler ýakynda Farhak hakynda zapis etdik. Ýakynda Bilýän-ä, menem çagyrdyňyz, menem işläp ýördüm, elim degmedi, gelibilmedim. Bilýän-ä. Başga gelseýdiň. Işläp ýördüm-ä, onuň ukusyzdym. Menem, menem adam-a, menem, men-ä işleýän, eklenç edýän arasynda. Ýagny oturyp birinden pul alamok, Hudaýa şükür. Indi men şu ýerde bir zat diýjek, Nury. Nury. Men şu Allamyrat Rahimow üçin aýdaýyn-da. Geý bolsa-da, bolup duran bolsa-da bolsun. Sen ony tankytlama diýjekdim. Soň maňa geý diýip çykarmasyn ha. Ýok, ýok, men oňa geý diýemok. Soň çykarmasyn ha maňa geý diýip. Ýok, men oňa geý diýemok-a. Men diýdim, ine şu taýda biri ýazýar weli, indi menem şony dogry diýip kabul edeýinmi diýdim. Sen onuňkam mesele mese goýan wideosyny dogry diýip hasaplap meni meheme deňäp otyr-a. Onda eger Allamyrat Rahymow meni mehemäň işgäri diýip şol mesele mesdaky wideo üçin edýän o wideo-da meňki, öz wideom. Şo hatlaram meňki, gara hat bilen ýazýan men üns berip görseň, gara ýene hatlar ýazýan. Ulanýan şriftlam bellidir. TikTok kanalda goýýan wideolarym bilen şo wideo deňeşdirseň hatyň şriftam nemesem hemme zadam meňki. Indi şo wideony sudnama diýip goýupdyr-da, o wideo meň öz öz wideom prosto. Bir illeş tanamaýan bir illeşim skaçat edip alypdyr, goýupdyr. Şony delil diýip goýup meni mehemä deňedimi, deňedi. Mehemäň işi diýdimi, diýdi. Menem geý diýjek waý. Geý şol ýaňky ýazlana kimem ýazan bolsa. Geý şo meň gözümde. Eger maňa şeý diýen bolsa. Näme üçin diýmäýin men? Maňa şeý diýende bolýan bolsa, Allamyradyň logikasy boýunça bolýan bolsa, meňki näme üçin bolmaly däl-aý? Meňki näme üçin bolmaly däl? Hany şol? Hany? Ynha. Ine şu taýda delil, mende delil ýok. Ýöne eger şo meňki dogry bolýan bolsa, şoňka şuňkam dogry onda. Hawa, eger men men geý bolýan ol neme ýazýan zady şoň geý diýen bolsa, menem komitet diýäýsin maňa indi zyýanam ýok. Ýöne geýliginem kabul etsin, çünki ynha şu taýda Krym Türkmeniýa diýip biri ýazypdyr, Nury Allamulanyň geý kluby bar Çehiýada diýip ýazypdyr, men biljek däl. Ýöne geýler kän. O geýligini boýun alsyn, bin prosto zyýany ýok. Boýnuna alsyn. Prosto maňa zyýany ýok, goý prosto türkmen halkynyň içindäki birinji geýi tanadalyň. Bizde-de belki geýlere bolan pikir garaýyşlar üýtgär, erbet zatmy, gowy zatmy, artyk oňa halk karar berer. Ýöne goý birazajyk internetden her bir alan zadyny dogry diýip kabul edip otyr-a ol. Aslyna ýetmän, ýenesine ýetmän. Näme üçin meniňki ýalňyş bolmaly onsoň? Ýa-da meniň şu taýda Subutnamasy aýyplamalar edip otyr saňa garşy. Indi Koneşno. Hiç subutnama, delil ýok. Agzyna gelenini aýdyp otyr. Ýok, şol Şatlyk Şehiýewiň nemesinde-de ýene gitdi Şatlygyňkyny göterdi. Eý Şatlyk diýdim, sen diýdim ulanyp prezerwatiw ýaly zyňypdyrlar diýip wideo çekdim-de şonda bilýäňmi? 22-nji awgustda. Şo gün meniňem gelnim çagalarym türkden çykdy daşary ýurda. Şo gün çykdy, şo günem şonuň kanaly blok boldy welin men sebäp boldummykam diýdim. Çünki Şatlyk Şehiýew utulanyny boýun aldymy? Çünki postoýanno ina gelniň meň ýanymda tudy-sudy ýaly meň üstümden prkollar tutýardy bilýäňmi öz kanalynda. Şonda meni şo gün Türkmenistandan çykaran günüm şonuň kanaly ýapyldy welin men sebäp boldum diýip bilen. Ol ol özüniň aýdýan Maksat diýilýän haramzada olam meň gözümde. O Maksat diýilýän bilen tekä näme näme diýip oýun gurnaýar o ýalan o durşy bilen ýalan o taý. Çünki o Maksat diýilýän oglanyň özem watan dönügi kim bilýäňizmi? Hä? Men size aýdaýynmy adamlar diýip. Ýa diňledeýin. Diňledeýin ha. Ne? Di. Näme ony gizläp daýyn? Hany bir ýaňky e, ine Özeli tekäniňem maňa zyýan beren zady ýok. Ýene bir sapar görkezýän. Inha 100 dollar, inha 161 dollar. Şol beren zyýanyny yzyna geçirdi. Inha 200 dollar. Hawa. Olam meniň goýan pulum 1200 dollara bardy. Şolam e, likwidasiýa düşdi welin Bolýa men sebäpli zyýana galdyň diýibem yzyna geçirdi. Watan dönügi näme bolýa aýdyp bereýin men şu ýerde indi pikirimi aýdyp bereýin. Hakyky watan dönügi kim bolýa? Hakyky watan dönügi Farhat bolýa. Farhat diýilýän adam birem bara Farhada kim bilgi beren bolsa hökümediň içinde işleýän işgärler bara kim şoňa maglumat berip ýazyp zat edip ugradýan ekenler Hökümediň içinden edýäler Türkmenistandan adamlara pul beripmi näme edipmi ýalan ýaşryk adamlardan şoňa bara bir giden wideo ugratdyňyz indi şol adamam bara şolam watan dönügi bolýa Farhadam watan dönügi bolýa. Hawa. Seň pikiriňçe watan dönügi bolýamy şo? Ýok. Türkmenistandan material ugratsalar. Hı? Ýok. Watan dönügi bolmaz-da, ýöne, ýöne men saňa bir zat aýdaýyn. Menem öňem aýdyp geçdim. Şo Farhadyň kömek edenleri, şo Farhat kim hakynda material çykaranlary, şolaryň biri tapylanok hälem. Birem tapylanok. Hemmesi ýitip gitdi. Seret. Farhat şo zatlary bilenokdymy? Farhat bilenokdymy? Murat Ýunusam bilýärdi. Murat Duşenfi ýakdy. Murat Duşenfam ýutubda Türkmenistanyň içinde oturyp muň bilen efirjikler edip zat eden bolup öz haýpy üçin öz reýtingi üçin ýakdy. Ynha maňa gelen habar ýene Allamyrat Rahyma diýýän aşakda Maksat Baýramowiçe gahary gelip otyr diýýär. Allamyrat Rahymow Maksat Baýramowiçe gahary gelip otyr diýýär. Salam aýtdy, arada müň sorapdy holodilnik üçin, şonda-da salam aýt diýipdi, ýadymdan çykypdyr diýdi. Men ýeri gelende paýlaşýan özüme gerek nemäni, ýöne men adres beremok, kimden aldym, nämeden aldym. Ynha Nurmuhammet agaň işgäri hem-ä şular ýaly göz Gözlenip ýör, hemem bilen işleşýäraý, nähili bolýaraý o? Onda özleri şon ýalydyr-da, how. Men-ä düşünemok. Ynha-da beýleki watandaşlam görkezmäý adyny diýensoň, arada men TikToga goýamda haýyşt etdiler, şo ady çykanlar welin. Ynha bu taýda-da bir başga surat. Ynha. Men gözlenip ýörün, özümem milli howpsuzlyk bilen işleşýän. Onda men näme üçin dört ýarym ýyl bäri maşgalamy görübilemok-aý? Näme üçin men maşgalamy gyra zyňyp milli howpsuzlyk bilen işleşermikäm? Şolar ýaly tupoýmykam men, hä? Samsyk. Hı? Ne Farhady getirenler barada deliller. Ha. Farhady. Şunam agza arkaýyn diýip aýdyp otyr. Men ýöne adres bermeýän, kimden alanymy aýtmaýan. Inha. Birentek Farhady okap bersene, ýetişmedim. Getiren Farhady Türkiýede dörtgüli kirpi diýip milli howpsuzlyk işgäri. Bar, posolstwoda. Şol getiren öň bärde howpsuzlykda transportnyň kuratorydy. Bir işgäri tirýekde bulaşdy welin Hajy ýegeniň dosty bolany üçin Türkiýä geçirdiler. Olam näme bu klana bergilä diýýä, zakaza-da getirdiler diýýä şeýdip. Seniň kommentariýaňda-da organ kän ana ýokarda ýazýa. Seniň kommentariýalaryňda organ kändir diýýä. Düşýäňmi? Bu günler Sili diýýä, ine başga adam aýdýa. Bu günler diýýä, sili wideo alanlary on bäş sutka dykýarlar Änewde, bir müň golaý hojalygyň öýi suwda galdy, kömegiň ýerine öý eýeleriniň telefonlaryny alypdyrlar, öýüňiz gowulanyndan soň bereris diýip diýýä. Soň men ony podpisats etdim, ony ýok Nura meni menden podpisatka etme diýip aýtdy-da, haýyşt etdi, bolýa diýdim. Aşakdanam ýazýa, sögüp ýazýa, bu ejeň tikeýinler seni Onsoň kärizi ýene birki sany adamy yzarlaýarlar, DWT olaryň-a bular üçin gyzyklam däl diýýär. DWT diýip neme edip ýörler-ä käbiri o Jo Baýram dagy hondan bäri bolup. DWT-ni piňlänogam aňyr tarap men saňa aýdaýyn. DWT bitdi. Gutardy DWT. Ynha-da Türkmenistanyň milli howpsuzlygy bilen işleşýän men, meni ýene Türkmenistanyň radio telewideniýesi žaloba edýär. Hawa. Ynha ýokarsynda birinji iftar, ikinji iftar, üçüsinem şol eden. Üçüsinem şol eden. Şoň üçinem düýnki kanalym ýapyldy. Meň kanalym alty müňe ýetip ýetmäkä eýdýäler, beýdýäler. Ýöne şeýle ýapýarlar ony ýapýarlar, bilemok. Biz indi şoň üstünde TikToga-da žalobyny edeli diýip ýörüs, adwokat tutup. TikTogyň üstünden žaloba edeliň. Eger şulaň parahorluk bilen ýapýandyklaryny subut edip bilsek, Dünýä ses ýaýradýas, dünýä. Nesip bolsa. Talybyňkynam ýapdylar. Talybyňkyda daýyn munýalak sebäbem ýok. Talybyň nemelerinde. O telewideniýäň wideolaram ýok. Şoňkynam toplulyk kurallarymyza gabat gelenok zat diýip ýapdylar şoňkynam. Mesele State Committee of Turkestan for Television. Indi şu zatlar men özümden oýlap tapamok ýa özüm ýasamok şu suraty watandaşlar. Düşünýäňiz? Meniň şoň esasynda ýapylýar. Bolmasa men içim gyjyklap duranok-ow her sapar täze TikTok kanal açyp zat edip göreşip ýörmäge. Ynha-da bize ugroza edip ýazýanlar, a sen gaty duhly duhlydaý Şu ýazýan zatlaryňy Türkmenistana aýdyp bilýäňmi biziň döwletimize at dakma mun ýaly döwlet ýok Arkadagly Serdarym diňe öňe ömrüň uzak bolsun diýip maňa şeýdip ýazýalar bu intäk ýöne bir owadan bular intäk owadan smsler bular wah musurlar geliň ýurduň içinde gürläňde beýle gaýratly bolsaňyz näme üçin ýurtdan çykyp bolgusyz ýalan zatlar gürleýäňiz patyşa dil ýetirmegiň günäsini bilýämika şu gürläp oturan osurok diýip ýazýar ýene kim bar Günüňizi köp görüp başlapsyňyz sizem siziňem yzyňyzdan ýeterler garaşyber diýip ugroza edýä big boss erkek bolsaňyz ýurtdaka ýurtdakaňyz gürlemeli ekeniňizle daşyna çykyp paşyrdap gürlemän heleýem sizden erkekdir diýýä ine siziňem yzyňyzdan ýeterler diýýä indi men halkyň içinden çykan adamdygymy şu hökümete garşy göreşýändigimi subut etmek üçin men neme etmelimikäm tutulyp zat edip türmede tutulyp ölüp görkezmelimikäm bulara Hı? O tagam şony isleýär Allamyrat Rahymow. Ynha şu taýda-da 23.08 23.08 2023-de başvuruňyz ilgili birim bolan Il Emniyet Müdürlügine gönderilmişdir diýýär. Ynha ýokarragynda-da Merdan Muhammedow diýip men žal menem etdim žaloba. Erkek ejeň elinden gelse asman çeksin. Halkyň sesi topary. Ynha-da töhmetleri Ýene bir sud namasy, Öwezeli Tekäniň meni 1250 dollara sokdugynyň we goýan pulum 300 dollar bolsa şonam yzyna gaýtaryp berendiginiň sud namasy. Düşünýäňiz? 100 dollaram ol özünden berdi. 100 dollary başda özünden berdi ol. Hany geçir onda oklaly birazjyk göreli zat diýdim welin, 100 dollary özünden oklatdanym. Boldy srazu şuny al, muny al diýip özi Men ony Öwezgeldi Tekäni özümiz ýaly göreşýän, ýöne öz aramyzdaky kemçiliklerem ýeri gelende aýdýan, hakyky demokrat ýaly göreşýän adam diýip hasaplaýan welin, gelägeden ony agenda çykaryp, Milli howpsuzlyk komitetiň ofiseri diýip ýaňky neme şu haramzada ynha. Nury, Maksadyň nirdeliginden habar barmy? Ýok, gyzyklanamogam daže. Gyzyklanamogam. Dogrymy aýdaýyn. Maksat bar-a. Iň soň gezek tutulanda men-ä gitjek diýip özi aýtdy. Men-ä Gitjek şo diýip-ä? Hawa, şu sapar-a gitjek diýip özi aýtdy. Hä, görýäňmi? Indi oturjak däl diýdi. Iberseler näme gerek bolsa gol çekerin diýdi, giderin diýdi, gitjek diýdi. Nädip girmeli efire diýä, men sizden bir zat sorajak diýä. Ahaha Allamyrat Peter, sen-ä predatel işgär. Ynha, ýokarrakda link goýdum, şoňa basýaňyz ýa-da ine ýene täzeden ugradýan. Seni çagyr efire diýä. Çagyryp bolanok, sen şu nemä linke basyp gelmeli. Indi şu ýerde Sahatow Alişer ýazýar. Эти Ahmet эти новые professiýi может on ne znal frilans i tak dalее. Alişer Alişere jogap berýän-de frilans byl vsegda. Vot skolko ýest žurnalistika vsegda byl i frilans byl. I stringery byli, kotorye horoşiý kadry delali, a potom prodawali redaksiýam za horoşiý dengi. Всегда. Всегда redaksiýa работали и с frilanserami, и со stringerami. Nu, frilansery çaще всего и stringerami бывает. Allamyrat Rahymow özüne göwni ýetýän bolsa linke basyp gelibilýär. Geleýin diýse. Özüne göwni ýetýän. Ýazmana, ýazmana ýüregi ýok bärde bir bir zat ýazmana ýüregi ýok. Ine men bärde diýip ýazsaň, sen efire çagyrýan. Götünde müýni bar-da sebäbi, gelmeýäniniňem sebäbi şoň bilen düşündirip bolýar. Götünde müýni bar, näme üçin sen eger aýbyň ýok bolsa, ogurlyk etmedik bolsaň, utanmarsyň-a bir zat gelmekden, geplemekden, diýmekden. Dogry dälmi? Utanmarsyň ýa. Ine. Men näme diýjekdim, Nury, indi bar-a, watandaşlara sorag bermeli bilýäňmi, şu situasiýa bolmaz ýaly anketa doldurtdyrmaly. Sen geteromy? Seret, getero bar, soňam biseksual we geý bar, dogry dälmi? Başgasy barmy? Eý bilemok-eý men-ä dogrymy aýtsam. Daşary ýurtda şu anketa doldurylýar. Bilýäňmi? Ina adamam dogrusyny ýazmaly. Restream link şu şu linke basyp gelibilýäňiz. Link nirde diýip soraýaň Akber Ryzaýew. Men barjak diýýäň-de anha link şo şo linke basyp gelibilýäň. Şoňa basýaň Şo taýda görkezýän zatlary bilen basyşdyryp gelýäň. Men men bara dogrymy aýtsam ol onuň şahsy durmuşy-laý o kime berse şoňa bersin-de işim ýok ýöne indi şu taýda biri ýazypdyr diýip men şony häzir geýe çykaryp otursam nähili maskaraçylyk bolýan bolsa şo nähili ýalňyş bolýan bolsa onuňam edip oturan zady Ýöne ýutubda bir wideo görkezip, o wideonyňam kanalynyň Milli howpsuzlygyň agendi, meniň pikirimçe Ýunus diýen bolup, Perhat Genjiýew diýen bolup, oň üstündenem maňa Ynha indi Milli howpsuzlyk şuny isleýän bolsa, şunda-da Nury ýene şoň oýunjagy bolup otyr. Sen oýunjagy, sen halkyň arasyna, oppozisiýaň arasyna bok sokup oturan, çöp atyp oturan sen-ä o. Sen-ä senden başga bizi maskara edýän ýok Allamyrat. Senden başga oppozisiýanam, aktiwistlerem maskara edip oturan ýok. Çünki sen çykdyň ýa çykyp şo barada degişli wideolary goýýaň ony srazu Şatlyk Şehiýewem öz kanalynda-da goýýar. Hawa, goýýar srazu. Seniň çünki seniň edip oturan işiň. Ýa-da Myrat Razakowam çykyp şon ýaly iş etdi ony onam aldy-da goýdy. Maskara edýän siz, biz däl. Hawa üstünden güldürip otyr, aktiwistleriň üstünden güldürip otyr diýip güldürýän sizler. Başgasy däl. Siziň olara bir hereket edýär. Biz biziň bize meniň çeken wideom gaýet adekwatny wideody. Seni diýdim indi TikTok kanalyňam ýapypsyň welin musur senem indi zyňdylarmy musura? Gel-ä, indiki çykjaklar Şatlygyň ýerine girjekler diýip, indiki çykjaklara, zatlara meniň taýak, taýakladym. Hem Şatlyga, hem indikilere. Ona ol bir rzinka ýaly ulanyp zyňdylar zat diýip. Bulam çykyp oň adwokatlygyny edýär-ä şo taýda. Şoň adwokatlygyny edýär, ýalanmy adwokatlyk etdi. Şo diýdi, biziň üstümizden güljek boldy welin diýdi. Ana şoňa-da diýdi, indi kim seredip oturdyk, kim edýärkä indi şuny welin diýdi welin, Nury etdi diýýär. Indi şu şu saparam diýýär, indi şu feýk maglumaty kim çykararka diýip seredip oturdyk welin diýýär, ýene Nury etdi diýýär. O feýk maglumat diýýäniň wideosam meni ýene meň öz wideom. Ony prosto biri alypdyr-da goýupdyr. Habaram ýok meň TikTokda o wideom bardy. Meniň ikinji hasabym. Üstüne-de Türkmençilik kanalyna girseň, ýaňky meselemesiň türüne şu taýdan paýlaşaýyn-da şony. Hany şo. Ine şu wideo. Gelýärler barlar. Mekdeplere ablano gelýär. Ine seret şu wideonyň üstünde watandaşlar. Ine şu wideonyň üstünde Ana Ejemogly diýip bardyr. Şu wagt şu taraprakda durýar. Häzir şu taraplara süýşüremde türk kanaly şu Ejemogluň gapdalyna gelýär häzir. TikTokda şon ýalydyr. Ilki çepde soň aşak düşýär. Ana. Türkmençilik diýip ýazdygy. Hana TikTok hasabyň aşagynda Türkmençilik diýip ýazdygy. Menem şony Ejemoglundan alyp soň türkmençilikde-de paýlaşdym. Watan üçin göreşen ýigitlerimiz ölmez ýatan ýeriň ýagty bolsun zat diýip. Farhat türmede şehit edilipdir diýip. Şehit mertebesine beýgeldip şu ýolda göreşýän adamlaryň mertebesini galdyryp otyryn ony şuny diýýär meheme paýlaşdy diýýär. Şu wideo meňki şu wideo meň häzirem telefonymda bar. Şu wideo telefonymda bar. Şu edil ýokarsyndaky nemeler hatlar patlar soň tiktokda goýlan soň goýuldy ýöne tak Farhadyň öz korrupsiýa diýen wideosy bar mende. Düşündiň? Ol aşaky nol iki nol sekiz FM hem Farhadyň öz bir wagt TikTok kanalynda goýlan wideo. Nol iki nol sekizden alnyp Ejemogluna goýulýar, Ejemoglundan alyp Türkmençilige goýulýar. Şu wideo bolsaň nirden delil bolýar-aý men haýranam käwagt bar-a dogrymy dogrymy aýdýan. Oturyp şoňa-da bar-a şoňa-da oýun oýnalýar diýip düşünýändirler. Hawa. Kör zehin aktiwistlerimiz bar içinde kör zehin. Nämäň nämedigine düşünmän oturan. Rusça näme diýilýär bilýäňmi şo edip oturanyna? Iskaženiýe faktow diýilýär. Faktlary gyşartýar. Nä näme diýilýär türkmençesini bilemok. Hmm. Aý agyrsyna çydasa Faktlary oýnaýar bilýäňmi? Seret Oraz men şuny neme diýipsiň-dä. Özüni mugt reklama etdirýär sizlere Hyýarmyrat diýýäň-de agyrsyna çydasa müň ýaşasyn-da ejeň men reklamasyny edip beräýjek zyýany ýok. Şu guýa syçany bolup tanalasy gelýän bolsa goý ejeň abraýy şoň bilen galýan bolsa galsyn şoňkulaý. Şu guýa syçany bolup tanalýan bolsa tanalanda-da şoňa razy bolýan bolsa goý onda galsyn şoň abraýy men galdyrjak şoňkyny-da. Guýa syçan edip tanatjak ýöne şu obamyzdaky ýekeje guýy bar, şo guýada syçyp oturanyň Allamyratdygyny bir görkezeýin men. Onuň galany özünden görsün bara. Men töhmet atamok, şu güne çenli çeken wideolarymyň hiç birine-de jogap berenok. Şu wideoma-da jogap berenok, häzir men size şu taýda aýdan zatlaryny görkezeýin. Erkek bolsa, aýdýany hakykat bolsa, gelsin efire, efirde subut etsin. Ana ýa skore wsego ýaňy meni barlamak üçin gelenler geldi. Eee ýagny link okla men geljek zat diýenler geldä. Men şonda Meniň beren nemelerimi Näme üçin gir gürlemedi? Gürlemän gitdä bilemok. Hani bar diýendir, bar hani al, alýan däldir zat diýip gizle berendir oňa. Hawa, girip bolýarmy, nämemi diýip gizle berendir oňa. Näme bolsun başga? Üstesine-de 29-njy iýunda halka çagyryş etdik. Geliň watandaşlar diýip. Geliň watandaşlar diýip bolyn şonam öňüne neme etdä bula şony öňüne böwet bolup muň edip oturan zady hiç kime-de peýdaly däl-ä. Hiç kime-de peýdaly däl. Ýöne bir zat bar şu ýerde, Nury. Şu HSM şu neme Kemine bar-a, Merdan Muhammedow. Şoňa garşy neme ýazanda adwokat puluny tölänine men goldaýan ýöne. Ýok, konýeçno, ony menem gollaýan, ony menem gollaýan. Ýagny etmeli, konýeçno, oňa garşy göreş etmeli. Ýagny menem etdim ynha, menem etdim. Pul tölese töläp geçsin, o o tarapdan nemem ýok. Ýöne sorag başga ýerden gelýär. Sen pul kömek etmäne ýagdaýyň bar bolsa, özüňem hiç ýerde işlemeýän bolsaň, özüňem garalama işlerinem edip oturan bolsaň, men o pul tölän ýerinden alýan prosto. Efir tagam galýar watandaşlar, serediň. Bir zada üns beriň. Wideolar diýip bardyr, biram neme diýip bardyr. Ynha, size bir zat görkezeýin. Kanalyň meňki prýamoý efir bölüminde galýandyr, wideolar bölüminde däl-de. Janly ýaýyn diýip bölüm bar, şonda galýandyr. Däl biziňki. Biziň derdimiz biziň watanymyza täsir edip oturan Rossiýanyň ýalňyşlaryny sen köpüräk aýt aýdybilýän bolsaň diýdik. Açyňda serediň YouTube kanalynda şunuň wideolaryny bir sanak iň bärkisi net waýna diýilen adamyny Moskwaň göbeginde tutup äkitdiler dänim basdylara. Iň bärkisi net waýna ýok uruş bolmasyn diýip eline şuny ýaly kagyz alyp durdy ine şeýdip durdy. Şony äkitdiler basdylar. Şony aýtdymy žurnalist Allamyrat Rahymow? Nirden sen žurnalist bolýaň sen eger sen iki tarapa deň seredibilmeýän bolsaň. Şu güne çenli sen bileniň biteniň Günbatar Ýewropa Günbatar Ýewropa. Günbatar Ýewropa saňa sygynma berdä. Özüňem Rossiýaň üsti bilen gaýtdyň sen. Rossiýaň Moskwaň üsti bile gaýtdyň. Birleşen Milletler Guramasy kömek etdi saňa. Birleşen Milletler Guramasy seni Kanada döwletine migrasiýa etdirdi. Şo wagt aeroportdan goýbermejek bolup Rossiýaň nemeleri migrasion işgärleri seni kösändiginem gürrüň berdiň-ä maňa. Näme üçin şundan soň ýene gelibem Rossiýada barada hiç zat aýdybileňzok danym. Saňa duz berip, çörek berip, seni şo diktator režimden gorap, seni şu taýda iýdirip-içirip saklap, sen ynha binamys. Sen ynha iýen duzuňa, nanyňa syçyp oturan sen. Maňa diýýäň gaýtam, hawa sen maňa kömek edensiň belki, men Türkiýeden gaýdamda bildimge kömek edensiň belki. Sag bol, hökman gaýtararyn onyňam. Hökman gaýtararyn. Häzirki gün meniň nirde ýatjagymam belli däl, nirde işlejegimem belli däl, dokumentlerim düzüw bolmansoň. Ynha, elimde dokument bar. Birinjiden-ä biz Ýewropanyň tarapynda däl. Ýewropanyň tarapynda däl biz. Ýewropany biz protest etmezdik eger şon ýaly bolsak, Warşawada. Iki gezek, üç gezek protest etdik biz. Eger bilmeýän bolsaň. Şoňa görä oýun oýnamanam başarýan men. Ýöne men häzir şol oýnuň aladasynda däl. Oýun oýnamak bar. Daşky ol oýunjaklaryna seredýäňiz. Olar hem tupoýlar üçin niýetlenen. Ol oýunjaklar nämeden ybarat? Hä, OBSE ýaly gurama döretmeli, regulýarny ýygnajyklar geçirmeli bolmaly, adam hukuklary hakynda sö. Serediň watandaşlar, şu taýda-da Bize tupoý diýip, ýani şunuň şunuň hiç ýerinde watandaşlar şundan öň meniň hiç ýerinde şuňa tupoý ýa ýene bir zat diýip sögen ýerim ýok watandaşlar. Bul geldi dänim tupoý diýip başlady. Menem oňa jogap berdim. Serediň. Size orslar demokratiýa getirer diýemzok bolmanam. Ýöne siz orslary gollamak bilen getirmejegini bilibem gollaýaňyz. Bize gerek dämi orslar sikdir et bolmanam bize gerek how demokratiýa. Ýöne şu orslar päsgel berýä diýen bolmanam orslary getirer öýdýäňmi diýen. Sen orslara ýykylýaň. Bize getir. Ine şun ýalak çykyşlarym meniň nemämde dur watandaşlar. Görüp bilersiňiz. Uzak ýany. Men çatymda näme nämeler diýdi bilýäňmi? At Nury. Men hemmesini skrinşot etdim. O hakyky hani puç gepleýänler bar-a. Faýyş gepleýänler. Geplemedik gepi galmady. Şu Putina garşy gep aýtdym. Oo, agzy açyldy munuň. Agzy açyldy bilýäňmi? Gaýgysyz Atamaýew diýýär, kim bilir diýip soradym diýýär. Allamyrada jogaby şu boldy diýýär. Bu sorag birki söz bilen jogap berip bolmaýar diýip gaçdy. E sebäbi Rossiýa öldürdi-de şondan aýtmaýar-da, şondan gaçýar ol. Rossiýa öldürdi diýmeli-dä. Predatel diýip ýöne ýere aýdamok watandaşlar. Ol Rossiýanyň Türkmenistanyň ba biziň Gökdepe galasynda. ölen watandaşlarymyz bar how, şolaryň ganynyň üstünden geçip, şehit ganynyň üstünden geçip ýene Rossiýa baglamak isleýäňizmi diýlen soraga, samostoýatelny özem, öz islegiň bilen diýilse, hawa diýip ýazypdyr. Hawa diýip anketa ses berýär we meniň şu soragyma henize çenli jogap berenok. Gaçyp ýör. Ýöne men oňa Aý bizem şu halkyň wekili hökmünde saňa sorag berýän. Sen bermelem bolarsyň. Sen Türkmenistanyň görnükli oppozisiýasy. Sen hiç kim inkärem edeňok ony. Hawa, sen ýöne şoňa jogap bermeli bolarsyň diýip. Eý Allamyrat senem meniň soragyma jogap ber onda. Sen näme üçin Rossiýa Türkmenistany meýletin goşmak isleýäň? Garaşsyzlyk ýalak bagyt nirde tapdyrýar? Krym, ol bul özleriniň Garaşsyzlygyny alybilmän geçdi. Çeçenistan, Dagystan uruş uruş edip näçe ýyllap. Garaşsyzlygyny henizem alyp bilenok. Başkiriýa, Tatarystan, Başkurdistan bularam alyp bilenok. Sen gelýäň ynha Garagalpagystan bar nemäň içinde. Alyp bilenoklar. Sen bir garaşsyzlygy alan döwleti ýene meýletinlik bilen yza sokjak diýýäň we sen özüňe-de oppozisiýa diýýäň. Sen oppozisiýa däl-ow sen sen goýnuň derisiniň aşagynda gizlenip ýören şagal sen menden tutdum indi bara. Sen şagal aramyzdaky şagal içaly Allamyrat Rahymow sen. Düşündiň? Çünki sen eger hakykatdanam göreşýän bolsadyň ýok dawaňa ikilik etmerdiň. Dawaňa ikilik etmezdiň. Sen bu sözleriň seniň dawaňa ikilik edýäniňi görkezýär. Düşündiň? Tak şto meniň gözümde indi Allamyrat Rahymow daşarky bir güýjüň özüçe nemedi. Onsoňam bir meniň on ýaly mümkinçiligimem ýok. Häzir şu öýümiň içini görkezsem nebsiň agyrar maňa. Dogrymy aýtsam. Ýagny o Allamyrat ýalak öý, mikrofon, tele, kompýuter, hemme zat kak položno edip Şu wagt ertirden bäri indi neme oturan ýerimde siziň bilen gürleşip otyryn. Kresloda-da däl daže. Arkam şeýdip ýaslanybam oturybilemok muňa. Kreslamam ýok. Hawa. Ýagny näçe sagat bolupdyr efir? 5 bolup gelýär. 4 saat. 4 saat 50 minut. Meniňki birazjyk TikToka meňzedi bu gün-de. Ýöne. Hawa, menem ýazdym-a TikToka meňzetdiňiz diýip. Indi seret, efiram ýapyp başlarsyň sen häzir. Hawa. Men toparlaýyn, serediň. Özem şu Allamyrat Rahimow ýüzlenýän. Soň geý diýip, geý diýdi maňa diýip çykarmasyn. Geý bolsadam tankytlamaga hakyň ýok diýdim. Özem Ýewropada ýaşap ýörsün. Soň geý maňa geý diýdi diýip çykarmasyn. Sen häzir Belli däl. Onam Seni montaža düşürip hawa seni. Hawa material hökmünde çöpläp aýawa. Men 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 eger diýen men diýen diýdim. Men ýaňam bir gezek aýtdym. Eger olam ýutubdan alan materialyny dogry diýip meni milli howpsuzlygyň işgäri diýip hasaplaýan bolsa menem ýaňkyny dogry hasaplap geý diýip çykarýan indiki sapar. Indiki sapar ýöne geý diýip çykarýan. Geý kluby barmyş diýip çykarýan menem. Ýene aýtjak zadym. Men ýene adamçylyk görkezýän. Hawa. Men toparlajak bolýan-da, ýene aýtjak zadym frilans frilans nämedir diýip Rusça Što takoe frilans diýip ýazsyn neme Google-a şu ýerde çykýar şu frilans işgärleri nähili şertlerde işleýär. Soňam kontraktynam tap tap bolýar birazjyk agtarsaň. Nähili kontraktlar bolýar frilans frilanserlerde. Onsoňam iň soň aýtjak zadym subutnama diýip neme çykarmasyn. O faktlary üýtget üýtgedip özçe öz kellesine görä aýlap o seretýänleriň akylyny bulaşdyryp bir zady bolmadyk zady bolan ýaly edip çykarmasyn. Şony aýtjak bolýan. A öňem bir Everest diýip birinem hökümediň nämesi zat diýişdirip zat edip Hawa, ot şo taýdan Everest näçe diýip bir telegramdaky hasaby görkezen bolup, şonam subutnama diýen bolup. Eý, bir bolgusyz zatlar bilen özem ýarlyk dakyp otyr o. O eýýämden. O Öwezgeldi ýaly görgüliler çykmana-da ýaýdanýar indi watandaşlaryň käbirleri. Aý men-ä şu nämä çyksam maňa Çykyp bilersiňiz watandaş, gaty arkaýyn çykyň. Çekinmäň. Men size garantiýa berýän. Allamyrat Rahymowyň bar-a şoňa ýekeje özümem ýetik nesip bolsa. Geljekde-de Allamyradyň näme oýunlary bar bolsa, ýeri gelse jogap bermeli bolsa beräýeris. Ýa ýaýdanyp durmaryn. Ýöne aslynda beresim gelenok, koneçne öz işimden goýýar ýöne. Aý zyýany ýok, iki sagat azrak uklaýarys, zyýany ýok. Hawa, iki sagat azrak uklap edäýeris. Ýa şeýle-de iki aý bäri, iki aýlap efirem açmadyk wagtym boldy-a. Näme? Ýagny üç saýda üç sagat, bäş sagat güýjümi şuňa aýyranymy her wagt Türkmenistana sarp etseň gowy bolýar näme diýýärler-de, menden beter şu Türkmenistana sarp edýän araňyzda barmyka-raý men bilemok, aýdybam biljek däl. Menden beter TikToklarda, efirlerde oturýan, üç sagatlap, bäş sagatlap, her gün dokuzda Watan habarlary ýaly edip çykyş eden araňyzda barmyka? Men öwündigim bolýar-da indi muny diýsem, ony öwünmek üçin aýdamok. Tagam men sarp edip otyryn diýjek bolýan. Sag bolsun beýleki aktiwistlerem edip otyrlar, görüşýärler ýeri gelende. Diňe men däl. Sag bolsunlar. Ýerli ýerden Abdylla tüweleme berekella aýdasym gelýär. Malades. Arman ýadaman göreşýär. Abdylla bolup çykyş edýär. Ine, şuny ýalak bolmaly. Alyşer girýär, çykýar. Akmyrat girýär, olara-da minnetdar sag bolsun. Akmyradam Bakam edýä sag bolsun. Berekella şunýalak bolmaly. Hemmäňize aýratyn minnetdarlyk bildirýän. Efirlere girip halkyň gözüni açmak üçin, oýandyrmak üçin edýän işleriňize Allajan toýuňyzda gaýtsyn, Alladan gaýtsyn. Bu dünýede şu aýyran wagtyňyza Allajan o dünýede iň bolmanda bu dünýede almasagam o dünýede gaýtaryp bersin size has köp misli bilen. Ondan çekinmäň watandaşlar etseňiz watan üçin edýäňiz onsoňam. Diňe biz üçin däl, özüň üçinem däl. Bu oppozisiýaň ýagdaýy şol, şoň üçin anha biziň garrylarymyzam iş oňaryp bilmekde. Ýöne görşüňiz ýaly şu bir stola oturyp dagaýarlar, bir stola oturyp dagaýarlar. Ýaşlarymyz daganok. Çok şükür biri-biri bilen gepleşýäs. Içimizde bizde-de bar men-mentiräp ýörenler, hondan bäri özüni piliň gulagynda gezip ýören, keýigiň şahynda göterip ýörenlerem bar aramyzda. Ýöne olaram wagty sagady geler ýerine oturar diýip men umyt edýän. Ine Kerim Ismaýylow ýaly hemmämiz şoňa kömek etmeli, biziň lälik çagamyz ýaly bolup ýörenlerem bar aramyzda. Hawa, biz-ä oňa kömek etmeli. Hawa, biz ony ýöne elimizde göterip ýörmeli. Sen kim dogan? Kime gerek sen dogan? Barlygyň, ýoklugyň belli däl. Ozal seni adam edip ýören şu aktiwist toparlar. Ynha, aktiwistler, siz ýeke özüň göre hereket edip görseň, näme bolduň? Bir palta sap bolduňmy? Ýok. Hiç kime-de gerek däl, ite-de gerek däl, pişige-de gerek däl sen wara. Düşünýäňmi? Ol ite, pişige diýýänim agzyňdan galan nahary döküp berýäň-ä. Şony şo it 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 pişigem iýenok daşy sen şeýdip berseň-de. Şolar ýaly dereksiz bolup galdyňyz özli-özüňiz. Kerim Ismaýylow saňa diýýän. Düşündiň? Gönümel diýýän özi. Diňleýäniňem bilýän, görýäniňem bilýän. Myrat Razakow ikiňiz gyrada galdyňyzda. Siziň üçin göreşdim men Helsinki topary bilenem garşy garşysyna gidip. Ýöne mert bolup şonam aýdybilmediňiz bir gezejik. Biziň üçin Nury göreşdem bolyn diýibilmediňiz. Bir gezejik aýdybilmediňiz. Ýöne siziň üçin sögüşdim men şo wagt. Daže men ADH-den şoň üçin aýryldym. Indi size hakykaty aýdaýyn, ADH-den men şoň üçin aýryldym. Çünki hemmäňize deň bolmajak bolsa, ol toparyň arasynda men ýok diýdim. Adalat ýok çünki diýdim. Biziň toparyň ady Adalat demokratik hereket, ýöne eýýäm adalaty satyp başladyk, bolanok diýdim. Şoň üçinem men Adalat demokratik hereketden aýryljak diýdim-de, aýrylandygymam yglan etdim. Näme üçin? Çünki Helsinki topary beren soragyma Helsinki topary jogap bermedi. Näme üçin aktiwistleri ala-böle etýäňiz? Näme üçin arasyna çöp atýaňyz? Näme üçin hemmesine deň derman hereket edeňzok diýdim. Siz ynsan hukuklary gurama bolsaňyz, şony etmel-ä siz diýdim. Siz näme üçin edeňzok diýdim. Men o soragyňa jogap berjek däl, men seniň syýasy problemaň üçin geldim, şony çözmek üçin geldik diýdi. Ýok maňa siziň syýasy problemaňyza diýdim indi kömegiňizem gerek däl. Hatda diýdim maňa degişli materialym bar bolsa olaram aýyryň diýdim. Helsinkiniň internet saýdyndan maňa degişli materiallar bar bolsa olaram aýyryň meň üstümden haýp PR gazanmagyňyzy islämok diýdim. Türkmen Helsinki fonduna aýdan zadym şu. We şuň üçin şuny imенно şo wagtam halamasamam şul oglanlara adalatsyzlyk edeni üçin diýdim. Haksyzlyk edendikleri üçin diýdim. Bolmasa şo wagtam men Myrat Razakowam, Direlişem gaty bir halap baran oglanym däl. Ýöne şonda-da men şolar üçin göreşdim. Ol meniň şahsy problemam, halamak-halamazlyk, häsiýetini gowy görüp görmezlik, ejizligi, namartlygy, olar o taraplaryny men halamok. Ýöne wsýo-taki diktatura garşy göreşdiler-ä, diýdiler-ä. Şonuň üçinem men bularyň tarapyny çalyp Helsinki fond bilen gidişdim we öz toparyma-da şonuň bilen araňyza distansiýa goýmasaňyz, men bu toparyň içinde oturjak däl diýdim. We şonuň Ýalňyş bilenem etdiň. Ýalňyş Ýalňyşyňy aýdaýynmy? Aýdaýynmy? Hum. Seniň-ä polny hakyň bar. Ubežişe almaga. Indi maňa şo direliş diýenlere Kerim Ismaýylowyň üç sebäbini aýt. Näme üçin berilmeli şoňa? Üç sebäp. Biri däl. Indi indi ol soňky çykyşlar bilen belki Türkmenistana gitse basylmazlygam mümkin oň indi soňky çykyşlar bilen edip ýören işleri bilen Türkmenistana gitse oňa aý sagja bolaý inim diýmeklerem mümkin ýöne şo wagtlara çenli belli bir derejede özüniň halka oýanyşlara eden goşantlary bar. Bar ýany çykyşlary bar, goýýan wideolary bar. Barmy bar. Gorkakmy gorkak, ýöne bar. Özi gorkagyňam gorkagy, züwwetdiniňem züwwetdini. Hawa. Bir biri bilen telefonda gürleşmegi başaranok. Ol aktiwizmi öňe gidirjek lokomotiwler bolup bilmeýär. Olar diňe wagon bolup biler yzymyzda. Ýöne indi ol wagon bolmakdan hem beter asylyşyp duran wagon häzir. Asylyşyp dur. Gidip barýan wagonyň yzynda diňe tormozlary, nakladkasy gysyp duran, asylyşyp duran wagon ol. Başga zat däl, ýaňky sananda. Ýöne şo wagtlar belli bir derejede oýanyşma işlerini biziň bilen bilelikde alyp barýarka bardy. Häzir oýanyşma işini edenok ki. Häzir näme diýýär diýýän zatlaryna oturyp seret, 5 minut diktatora garşy göreşýär. Onuň 40 minut bolsa 35 minudynam alýar-da biziň nemämiz bilen göreşýär. Bu hem diňe bir wideo däl ki, bar wideosy şeýle. Bar wideosy şeýle. Diňe bir wideo-da däl. Bir ýerde wideo goýsa diňe şol. Ýa onha alyň ala meýdany. Näme görkezip bilýän gaýratyň, mertligiň bar bolsa görkez. Göreşýän bolsaň göreşýäniňi görkez. Biz bilen nä işiň bar? Ýagny biziň oglanlaryň, aktiwistleriň arasyndaky o kimiň kim bilen ýatyp turany, meniň meniň Nataşa diýip birini näme edenim saňa näme gyzykly, näme meniň uçgurymy sen alada etmelimi indi? Ýa meniň öýümde arak içenim şo wagtlar. Indi Hudaýa şükür goýdum o zatlary. Indi näme hawa oňa näme. Şu zatlarymy çykarmaly. Çykarjak bolsa. Şony etmelimi ýany? Şeýdipmi şeýdipmi özüňi galdyrmaly? Galdyrjak bolsaň meniň aýdan sözlerime garşy sen argument bilen gel. Ine men Allamyrada argumentler bilen gelşim ýaly. Argumentler bilen gel. Seret, men şu Kerim Ismaýylow bar-a, näçeler gezek men şony aksiýalara çagyrdym, mitinglere. Hatda diýdim, baryp alyp gaýtýas diýdim, maşyn bilen. Ýok, gitjek däl diýdi. Özem ikimiz gürleşemizok. Zoom-da çagyrdym, Zoom-da. Birentek adam otyr şu ýerde. Men ta Antalýadan gelýän, Bursadan gelmelidi. Bir miting adam gatnaşmady. Indi bloger bolubam näme şey diýýär? Içip agzyna gelenini aýdyp oturýar. Ha, hawa, käwagt tankytlamalar bolýar. Ýöne sen bir da bir daşy diktatora atyp, iki daşy aktiwistlere atyp dursaň, ondanam blogerlik bolýarmy? Koneçno, ol ine maňa diýýär ki, bir gezek diýýär, ine sen diýýär, syçyp otyrkaň tutdum şu gezek diýýär. Menem näme, näme etdimkäm-aý diýdim dagy ony. Ine diýýär. Sygynma üçin çykdyňmy, nämemi diýip diýýä, Amsterdamda diýýä, gohlap ýörsüň diýýä. Indi maňa diýýän zady, sygynma üçin çykdyňmy sen diýýä. Indi maňa diýýä-de şony. Men sygynma üçin çykmadym, ýöne meniň maşgalamyň howpsuzlygy üçin, meniň maşgalamy halas etmek üçin, men sen ýaly maşgalasyz däl-de, ýeke gezip ýören sallah däl. Meniňem sonuçta wsýo-taki kaka men, meniň maşgalam bar, çagalarym bar, aladasyny etmeli. Şolaryň gelmegi üçinem syýasy sygynma gerek. Şolaryň howpsuz ýagdaýda bolmaly. Üstesine-de men kaka. Çagalarymam göresim gelýär, aýalymam göresim gelýär. Seret Nury. Meniň hakym ol. Indi men Gollandiýa bilen göreşmeli bolsam, çykýan Gollandiýa bilen göreşýän zato. Çykyp ejize ganymlyk edip sen ýaly namartlap ol aktiwistiň üstüne, bu ynsan haklary guramasynyň üstüne şeýdip ýöremok. Namart çünki o. Ejiz. Ejize ganym. Götüňden gaýratyň gelýärmi? Sen ine biz çykdyk-a Polşada-da protest etdik gygyryp. Faşist, rasist Polşa siz diýip gygyrdyk ýüzüne şony. Çünki men şolarda eýýäm göz ýetirdim alyp bilmejegime. Çünki olaryň rasistdigini gördüm. Belaruslara üç aýda berýär. Üç aýda. Bize üstünden bir ýyl geçdem bolýan otkaz berdi. Soň diýdik şo zatlary, o zatlaram etdik. Ine men gaýtdym, ol gaýtdy o taýdan. Ýene başga oglanlar bar, olaram gaýtjak bolýar. Gaty kyn aljak bolsaň. Adalat distwitelno ýok. Aýny türmede oturyp çykan bolaýmasaň da Türkmenistana baryp sud edip türmede zatda oturyp çykan bolmaly da olaň panýatasy logikasy şon ýaly. Indi güýjüň ýetse aktiwist-a sen. Germaniýa berenokmy Germaniýa bilen göreş. Polşa berenokmy Polşa bilen göreş. Men Gollandiýa berenok Gollandiýa bilenem göreşýän. Gidýän piket piket edýän odinoçny bolýan ýene edýän gygyrýan meýdana çykýan. Zato men aktiwist. Sygynma alsamam sygynmaň hakyny berýän şeýdip. Sygynmamyňam hakyny berýän. Günde efirler edip hökümede garşy alyp barýan ýalňyş syýasatyny sud edip efirler edip sygynmamyňam hakyny berip otyryn. Käbir aktiwist sumaklarymyz bar. Hawa Şwesiýada zatda bilýäňiz Sygynma alandan soň gömülip ýatdylar, gaýtam aktiwistleriň aýaklaryndan çekip. Onýalak däl zat o. Sygynma alýas oý, oňam hakynam berýäs, halallaýas zat o. Düşündiňiz? Oturyp, käwagt ýüzlük dollar ýaly görnüp, özlerini aktiwistran bolup, biziň aktiwistler arada bir seretsem, efirde üstüne giden bolup otyrlar. Nerwim daşy şuňa depäme galdy, gördüm bol. Özleri gömülip ýatdylar daýym, gelibem Owa, sygynma aldylar znaçit ki gömülip ýatyrlar. Ýöne her näme bolanda-da alsyn nesip etsin gabanýan zadym ýok. Owa. Bizdenem gowy ýaşasynlar. Hiç hili görülmezçiligim ýok. Ýöne aýakdan asylyşmaň näme how? Hakyny ber berjek bolsaň-a sen sygynmaňy näme üçin aldyň? Syýasy diýip aldyň dämi hawa? Onda hakyny ber. Syýasy sygynma giren bolsaň hakyny ber. Göreş. Gömülip ýatma-da. O bloger syran bolup içimizdäki problemany düzetdiň näme düzetmediň näme biz biz düzeldik näme düzelmedik näme Türkmenistan düzelenok oň üçin biziň aramyzdaky problema goý biziň aramyzda galsyn jaň et öz araňda gürleş düşünş ýok meňä jaňym alanok blok hemme zatdan olam kommentariýamam çykanok özem şeýle Hawa. Şu wagt Ismaýylow hakynda aýdyp otyňmy? Mejbur ýutuba çykýar şoň üçin. Hı? Ismaýylow hakynda aýdýaňmy? Hawa, Kerim Ismaýylow. Kerim Ismaýylow Aramyzda näli, näli meseläni çözüp bilýär bu? Ýok, şu kim sygynma diýip alan bolsa, sygynman syýasy diýip alan bolsa, soňundan hem hiç hili göreş alyp barmaýan bolsa, şolaryň hemmesine degişli. Ýa neme diýýäň aramyzdaky meseläni çözjek bolma zat diýip. Aramyzdaky meseläni çözüp bilýär ki. Lapuh. Sorag. Ýa. Oň özi Züwwetdiniňem Züwwetdini how aýdýan-a biri bir dostumyzlaý şo duşup bir zat amanat bermeli bolanda Duşýa welin duşanda bir gorkýa ony meni Alyşerlere eltip gaýdaýda diýip. Alyşer öýünde myhman aldy o paçanda indi. Alyşerem maskara edip otyr. Iň köp da iň köp Dursoltan alada etdi onam maskara edip ýör. Maskara edenogam-da ýöne töhmet atyp ýör-dä üstüne. Şu hiç haramzada. sözüni ulanmaýadym. Şo hak edýär bileňmi? Kim göreşýän bolsa hemmesini şoňa salam beren bolsa hemmesini ýüzüni ýere saldy dara. Kim salam beren bolsa. Bir gün oturan saçagyna ertir ot gelip syçdy. Bir suwjagaş almasam bar-a, suwsap gitdim arasynda. Üç-dört sagat. Ýöne men tagam şeýle-de TikTokda oturýan-laý watandaşlar. Muny Allamyrat Rahym özüne paý çykaryp oturmasyn. Aýna meni 5 sagat, hany 5 sagatlap efir edip tankyt edipdir diýmesin nänim. Ýutubda galsyn isleýänler-aý. Goý birazjyk ýutub platformanam ösdüreli. Ýutubdaky bir topar zombiler, soplar, olaram birazjyk akyllaryny açsynlar. Ýutubam islesen TikToga öwürýän gerek bolsa. Doldurýan şu sany ekranyny. Nesip bolsa. Ýöne Allamyrat sen ýalak seniň maksadyňa, seniň planyňa gabat gelmeýän adamlary sen garalajak bolýaň, töhmet atjak bolýaň. Hawa, seniň maksadyňa gel, seniň maksadyň näme ony bilemzok. Indiki efirleňde üç sanak sorag berýän. Allamyrat, birinji bilen seniň maksadyň näme? Allamyrat, şu zatlary etmek bilen kime gulluk edýäň? Ýagny näme maksatly şul işleri edýäň? Şu soraga hökmany suratda jogap berersiň diýip umyt edýän. Birinjisi, ýagny bu bu demokratiýa tarap ýola däl, bu gidip barýan ýol. Bu demokratiýa-da däl. Demokratiýa bolýan bolsa gelerdiň mertlerçe. Ine nätanyş nätanyş adamlaram aldym men ýaňy. Kim geljek diýse, link okladym kommentariýa. Ol bir. Ikinjiden, näme üçin Türkmenistany meýletin Rossiýanyň düzümine goşmak islediň? Ikinji sorag. Ozal zordan sypan döwletimizden Gaýgysyz Atabaýew ýaly türkmeniň topragyny bütinleşdiren, territoriýasyny guran adamynyň öldüren ýurda Gökdepe galasy ýaly söweşlerde bir giden gyrgynçylyk eden, genosid eden Rossiýa näme üçin ýene meýletin sokmak isleýäň? Bul ikinji sorag. Üçünji sorag, sen eger žurnalist bolsaň, žurnalist diýýäň özüňçe, men žurnalist diýip hasaplamok, propagandist diýip hasaplaýan, edil Solowýow sen. Ýöne sen näme üçin žurnalistika işiňe hyýanatçylyk edýäň? Žurnalistika iş diýmek neýtralnyý pozisiýada bolanlara žurnalist diýilýär. Sen näme üçin halka özüňi žurnalist diýip tanadýaň? Eger žurnalist bolýanam bolsaň, näme üçin Rossiýa, Amerika, Ýewropa hemmesine deň derejede seredeňok? Bu tarapdaky ýalňyşlyklary köpüräk gören bolýaň, bu tarapdakylary wapşe göreňok. Hawa. We şoň esasynda-da saňa maksadyň näme diýlen sorag döreýär. Näme maksadyň bar? Şu üç soragyma jogap bermän, maňa töhmet atyjy bolma. Şu üç soragyma men iki ýyl bärem jogap alamok. Beribem bileňok sen. Ine men türkmeniň öz bir halkyň arasyndaky bir wekili hökmünde özümiziň žurnalist diýip ýören žurnalist sumagyna şu soragy berýän. Getiriň, zombileri, sopuleri bar bolsa, gaýrat ediň. Reklama bolmasyn diýdim laý. Aýdyň. Nury, men çykýan. Mhm. Bolýa. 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 Aýt, aýdyljak zatlar gutardymka diýen soraglaram ýok. Aşakda illeşemizem YouTube platformasynda-da düzetmeli zadymyz bar öýdýän intäkler, Ahmet. Biz öň YouTube platformasyny birazajyk adekwatny adamlar diýip neme edýärdik-de. Doly düşünýärler zat diýip. Ýöne iň köpem milli howpsuzlygyň işini edip oturansoň Allamyrada meň pikirimçe o tarapdanam goldaw barmyka diýýän. Hmm. Bärden men şunuň ýaly uzyn efirler edip bolýar eken. TikTokdaky. Hmm. Men ol üç soragy berip kyrmyzy kart aldym Hyýarmyratdan. Hyýar, hyýar, hyýar sebäbi hyýar bolsa hyýar bolsa näme diýjek. Allamyrat diý sen hyýar diý. Ýöne hakykatdanam indi sögme näme ýok maňa bir nemede diýipdir ol Ahmet bilýäňmi? Aý diýýär düşünýäs seň diýýär çagalaryňa ugroza edip bilerler zat diýip bir hili nemäň aşagyndan ugroza edýär ol meň maşgalama. Ugrožadam edýär ol. Hawa, türkmeniň diýýär Şonuň maşgalasy diýýär, Türkmenistanyň elinde diýýär. Hawa, indi men näme Türkmenistanyň elinde däldigimi subut etmek üçin Gurbanguly bilen Serdara sögmeli bolsa, pažalysta görkezeýin. Ýöne men häzir ony özüme gelişdiremok-da. Ýöne sögen ýerimizem kän-laý, ýeri gelende sögdügem-de. Ýöne şol nemäni Maşgalamy ýüpüni elinde saklap otyr, çünki onuň çagalary ynha siziňe ýetjek bolup dur, näme Ine saňa ýetjek bolup dur, näme etjek bolup dur diýip bara komediýalaýdy oň getirýän delilleri. Hawa, näme üçin meň ýüpüm oň ýetjek bolup durka olaň eline düşýär-aý, ýurduň içindekä olaň eline düşmändir. Maşgalam üçin, bagyşlaň welin şu sözi aýtmaly bolýan, maşgalam üçin, çagalam üçin hökümet bilen işleşmek aňarda dursun, Türkmenistan hökümedem gowy bilýär o zatlary. Oda bermäne-de taýyn, şo taýyn gerek bolsa, eger şoňa azar berip ýa şon ýaly bir zat etjek bolsalar, men saňa aýdaýyn. Oda bermäne-de taýyn. Nury, men çykýan bomy? Çykýan. Eşidilýärmi? Bolýa, bor, ýagşy. Saglygyň. Bolýa. Daway. Aha. Ýagşy. Indi bärden çykarýan. Tak şto ýüpüm elimde, ol beýlede. Şo meni neme baglajak bolup geçdi. Ýöne subutnamalary delillerini goýdum. Käşgä gysgarak edip goýsadym diýýän welin belkem içinden alyp-alyp bölek-bölek oňa-da wagt gidirmeli. Hawa, men ozalam-a bir giden işim bar. Aý bolýa. Youtube efir köpräk açyň diýýär. Bor bor nesip bolsa. Ýa köplenç TikTokda oturýan bagyşlaň näme üçin diýseň biziň esasy aladamyz halk bilen. Halkyň köp bölegem TikTokda oturýar watandaşlar. TikTogyňam şon ýaly bir häsiýeti bar. Şon ýaly diskussiýalara girmek çykmak aňsat. Onda efire almak aňsat. Häzir şu linkdenem gelenler görendir, bilemok nädip geldiler. Gaty kyn-a bolmaly däl. Ugradan linkime basmaly, gelmeli, bu zada düşünýän bar, düşünmeýän bar ýutubda. Türkmenistandaky ildeşlerimize-de etjek haýyştym, birazajyk bir zatlar göreňizde berýän soraglaryna, diýýän zatlaryna pikir ýörediň kelläňizde. Mysal üçin, diýdimi şony ýaly zat? Oturyň bir kelle aňyňyzda ýörediň, o nähili bolýar-aý oň ýurduň içindekä eli ýüpüň elinde bolmandyr, gelni çagalary gaýtam häkimligiň öňüne baryp protest edip, goh edip, şeýdip göreşip ýör welin, O nähili gelni ozal ýurduň içindekä olara garşy göreşip ýördänim indi türke geldi bolýyn o ýüpüň ýüpi olaň elinde bolýaraý o nädip bolýaraý o şu zatlary soraň özüňizde ýutubda barmy o wideolar häkimligiň öňüne çykyp o ýollary açyň biz gitjek diýip nirden onsoň biz olaň elinde bolýasaý e haýran muny şu hökümede ýanaşdyraryn diýmeginiň esasy sebäbi Şu taýdan gelýär watandaşlar. Şu taýdan gelýär ol. E, Farhady kim öldürdi diýip haýp bilen ýazan wideosy bar. Olam haýp watandaşlar. Olam haýp. Ynha. Ana şu. Ýok, bu däl. Farhady kim öldürdi? Ýok, bunda däl aga ol. E, soň iň nemesinde. Watandaşlar şu taýda wideolar bar, oýnatma listesi bar, toplulyk diýip bar, biram neme bardyr watandaşlar. Janly ýaýyn diýip bardyr meňkide. Diňe ana saýfa wideolary görüp geçmäň. Şu taýda şeýle gitseňiz beýlekilerem bar. Diýýär. Biz size töhmet atjak, yzygiderli, biz siziň çagalaryňyzyň jeza berilmegine çagyryş etjek, biz siziň mertebäňize degjek, biz size neşekeş diýjek, neşe satýan diýjek, ýöne milt edäýmäň bize garşy arz edäýmäň, arz etmäň. Arz edäýseňiz biz sizi hökümediň adamsy ýaly edip gör. Gördüňiz dämi, arz edäýseňem men sizi hökümediň adamsy ýaly edip görkezerin diýýär. Görkezeris diýip, siziň beýniňize şo gulçulygy guýjak bolýarlar. Görýäňiz dämi, meniň beýnime-de şu gulçulygy guýjak bolýar, şolar ýalak oýny bilen. Serediň, Özüniň aýdýan zady et ýürejigine jüňk duran. Toriýasynda bolup meň hakym meň hakyňyzy Bolýa adamlar wagty Sizem sag boluň. Öz mertebäňi, hakyňy, hukugyňy goramak meselesinde erkeklerimiziň köpüsi edibilenok şony. Edibilenok. Indi sen etjek bolýaň, sen edip ugradyň welin bir giden adamlar oda düşýär, näme üçin? Sebäbi şony etdirmejek bolýarlar. Seni Türkmenistanyň režiminiň adamsy ýaly edip görkezjek bolýar. Näme üçin? Hakyňy, hukugyňy gorama diýýär. Bulaň etjek zady bar, Saparow diýen ýaly nemeleň, bir haramzadalaryň toparynyň etjek bolýan zady. Şony edäýmäň diýýär. Biz size töhmet atjak, Yzygiderli, biz siziň çagalaryňyzyň jeza berilmegine çagyryş etjek, biz siziň mertebäňize degjek, biz size neşekeş diýjek, neşe satýan diýjek, ýöne milt edäýmäň bize garşy arz edäýmäň, arz etmäň. Arz edäýseňiz biz sizi hökümediň ad. Serediň. Beýniňizi işlediň diýýär. Dogry aýdýar. Beýniňizi işlediň adamlar. Zat edip biljek zadyňyzy görkeziň bol baba ýaly uruş edip durjak däl. Dürsoltan bir hukugyňy goramak meselesinde erkeklerimiziň köpüsi edibilenok şony. Edibilenok. Indi sen etjek bolýaň, sen edip ugradyň welin bir giden adamlar oda düşýär, näme üçin? Sebäbi şony etdirmejek bolýarlar. Seni Türkmenistanyň režiminiň adamsy ýaly edip görkezjek bolýar. Näme üçin? Hakyňy hukugyňy gorama diýýär. Bulaň etjek. Hakyňy hukugyňy gorama diýýär. Seni Türkmenistanyň adamsy ýaly edip görkezjek bolýar. Zady bar Saparow diýen ýaly nemeleň bir haramzadalaryň toparynyň etjek bolýan zady. Şony edäýmäň diýýär. Biz size töhmet atjak. Senem edil şo Sapar Yklymyň topary ýaly haramzada Allamyrat. Şu şu taýdada men saňa ýüzüňe aýdýan. Sen şo edil şo döwüp oturan toparyň haramzadaň biri sen. Näme üçin diýseň sen özüňe diýeniňi etmänim üçin Rossiýa geopolitikasy meselesi boýunça seniň diýeniňi etmänim üçin sen şu wagt maňa narkoman diýeňok hawa. Ýöne hökümediň adamsy ýaly edip görkezjek bolup jan edýäň. Yzygiderli, biz siziň çagalaryňyzyň jeza berilmegine çagyryş etjek, biz siziň mertebäňize degjek, biz size neşekeş diýjek, neşe satýan diýjek, ýöne milt edäýmäň bize garşy arz edäýmäň, arz etmäň. Arz edäýseňiz biz sizi hökümediň adamsy ýaly edip görkezeris diýip, siziň beýniňize şo gulçulygy guýjak bolýarlar. Ýa. Şony. Seret, siziň beýniňize-de meniň şo mertebämi, abraýymy gaçardyp, Hawa, meni milli howpsuzlygyň işgäri ýaly edip görkezmek bilen, hawa, maňa Türkmenistandan ýüz tutýanlara, olary, bulary kyn ýagdaýa goýdurjak bolýar. Hany sud et, sud et diýip. Ýörite onam şo taý itekleýär. Bol sud et-dä, hany Türkmenistanda öldi diýýäň. Senem-ä sud etmediň, Farhat kim öldürdi diýlen wideoňda Farhadyň çaý içip oturanyny maňa görkezmediň ýa bir delil görkezmediň. O goýan wideoň O ýanyndaky aýalyň wideosy ol şo wagtky wideo, köne wideo, o taýda-da diňe sudy bolandygy baradaky gürrüň gidýär. Diridigi ýa-da ölüdigi baradaky gürrüň gidenok o taýda-da. Ol tagam o wagtlar, o wagtlar bizem öldi diýemzok. Tak şto senem-ä görkezmänsiň, sud etmänsiň. Sud etdiňmi ýa Farhat kim nädip öldi? Şunuň şu nemes propagandasyna agzyňyzy ak aňkardyp ýöne neme edip ýuwdup oturmaň diýjek bolýan şo zady. Beýniňizi işlediň. Kim töhmet atýa, kim töhmetçi, kim öz hukugyny gorajak bolýa. Bular çepbe çöwrüp görkezjek bolýa. Biz-ä ynha göreşip ýören adam, ine Dürsoltanam bize töhmet atýa diýip tersine görkezýä. Dürsoltan göreşip ýör, Dürsoltan öz Ine bulam tersine görkezýär meniň nemämi. Bula ine göreşip ýörenmişin, menem tersine mehemä işleýänmişin edip tersine çepbe çöwrüp görkezýär size. Mertebesini gorajak bolýar, hakyny hukugyny gorajak bolýar. Bularam töhmetçi. Şoň üçin birazajyk gözüňizi açmasaňyz bar, siz ak bilen garaň ýerini çalşyrybam size görkezip bilýärler şular, şular ýaly haramzadalar. Gözüňizi açmasaňyz bara siziňem şu ak bilen garaň ýerini çalşyp bilýä ine şu Allamyrat ýaly haramzadalar. Şoň üçin biz bundan beýlägem şular ýaly analizimizi dowam ederis. Biz bulara bular ýaly adamlara erkinlik bermeris. Menem mundan beýläk dowam ederin we bular ýaly Allamyrat ýaly haramzadalara erkinlik bermen, watandaşlar. Düýn gepledi, bu günem ynha menden jogabyny aldy. Ine, görşüňiz ýaly. Eger bular etjek. Etmez öýtdüňmi Allamyrat ýa? Gorkar öýtdüňmi? Çekiner öýtdüňmi? Seň bilen suwda näme etmäne-de taýyn men, suwda. Olar-a gury ýerde eken. Ejenini etjek bolsalar, ýurduň daşynda, erkinräk ýurtlarda biz bulaň jylawyny çekmeli bolýas. Sizem gaýta bize ýardam beriň, sizem düşüniň, hemem şolaňam almytyny beriň. Ol girip aşagynda kommentariý, teswir ýazaňyzda, aý berekella-da Sapar aga, aý berekella-da ha, ha. Sizem şony pikirleniň watandaşlar, aşagyna teswir ýazaňyzda, aý berekella-da berekella ynha, kommentariýalaryny okaýyn, ynha, ynha. Ynha. Şu taýda-da. Hawa. Agam seni söýýändirin, menem wekilden obadaşyň diýip ýazypdyr. Soňky döwürde aktiwistleriň köpelişýärdi, pohlaram köpelýär. Şol pohlaryň biri hem Ahmet Rahmanow diýsek ýalňyşmarys. Odam krysa konçundy diýip ýazypdyr Rahman aga. Haýsy kelläňe ýazdyň ýaşuly, oňa-da haýran. Garrylaryň hiçsinden agzyndan normalny zat görmersiň. Aktiwistleriň arasynda çöp atmak işine ine Rahman agaňam kellesi işlemändir. Ýazypdyr şuny ýaly jogap. Aý bizi Afrikada kabul etmeýä how diýip ýazypdyr biri. Ol söhbediň ýol kireýi daýaw a bir ýeriň gitjek bolsa diýýä. Agam şu jaş ýeriňde gaty güldüm özüçe gowy doňup gelip fantaziýa döretýän bolmaly-la ýatan ýerinde diýýä. Hawa. Ynha, eýýäm şu Ahmet Rahmanowyň eden çykyşy, şo diýen zadyna Rahman aga eýýäm kürçege ilipdir. Indi şu şu ýaşulam özüçe oppozisioner bolup, Kanadada sygynmada gezip ýören ýaşuly. Hawa. Kellesinde saç galmandyr, ýöne akyl girmändir kellesine. Hawa, Ahmet Rahmanow jogap berdi, Rahman aga, eger eşitmedik bolsaňyz size-de. Ahmet Rahmanow neştatnyý işgäri. Islese pikirinem aýdyp bilýär, syýasata-da goşulyp bilýär. O söhbet diýilýän-ä bir samsyk welin, sizem ynha şuň efiriň aşagynda eýle-beýle nemeler bilen bula indi hiç bula indi köpüsi neme barada gidýär bu taýda Yklymsyň topary barada gidýär. Beýleki wideoda kim şoň ady? Ine. Şu taýdan goýaýyn. Farhady kim öldürdi? Hany Farhady kim öldüripdir? Aýda indi. Türkmenistan şu prezidentiň mertebesine şek ýet berýän ekende. Indi şoň sögünmek meselesinde-de, şo sögünç metodynam şoňa dakan, şoňa ynandyran, şuny şeýtmelidigine ynandyran, şonam etdiren şul eken-de. Ony soň ol ýaňky mollum aga diýenimiz ýaşulymyzam aýtdy-da, oňa-da sögdüripdir-da. Meni ynandyrdy diýýär-de, men şony etjek däldim welin, ýok, sögseň gaýta ýa men Perhat Genjiýewdigini bizem bilýäs. Türkmenistanyň içinden hakykatdanam şuň çykyşyny diňläp, ýa Farhadyň çykyşyny diňläp, Farhady sögdürip, Farhady tutduryp, aktiwistleriň gözüniň oduny almak, şuňa goşuljaklaryňam gözüniň oduny almak. Tut, tutdur, tutdurylan güni gördük biz ony. Ony bizem bilýäs. Sen ony biziň bilýän zadymyzy aýtma. Sen şo wagt Farhadyň ýerine men bolmalydym. Men bolmalydym, ýöne meni tutubilmänsoňlar Farhatdan özleriçe neme ýasadylar-da Farhady tutup alyp gitdiler. Farhadam dostuny, duşmanyny tanamany üçin şo taýda ýalňyşlyk goýberdi ol. Şo şoňa diýýär, şo görgüle ynanyp diýýär, aňyrdan jaň eden adamlar boldy. O jaňam diýýär, ýaňky Farhat Genjiýew alýan eken. Al Farhat Geljiýew alyp diýýär, belläp alýar, kim siz, hawa nirde ýaşaýaňyz, näme boýunça şikaýadyňyz bar diýip. Soňam şol adamlar gürüm-jürüm bolupdyr. Birnäçe. Farhadyň özüniň wideo çekip sesleri zapis eden ýerlerem bara. Näme ýöne kaş edip otyrsyň hemme zady. Ä şu Sen Türkmenistanyň MHM-siniň agendam diýen. Ine şu Farhadyň temasyny gürrüň bermeginiň sebäbi näme o taýda Farhady Perhat Genjiýewi gürrüň bermek däl. Edil şular ýalam ynha Annaýew Nurmuhammet diýmek üçin gürrüň berýär bu temany. Oturan bir şaýat tapdy, şoň jaň etdi, olam tassyklady buny Mäligi uruşdyrandyklaryny, hawa Mäligi soň äkitdiler diýýär urşanynda, ýöne şo gürrüňi. Bärde Mälik urşa, uruşda gezip ýör diýen gürrüňi ýaýratjak bolanlaryň biri Nury boldy. Indi biz onam aýtdyk, sen häzir bol diýip aýtýas biz ony. Sen Türkmenistanyň MHM-siniň agendem diýemzok, siz Türkmenistanyň MHM-siniň agendiniň oýunjagy diýýän. MHM-niň agendiniň oýunjagyny sen edip otyrsyň Allamyrat Rahymow. Men MHM-niň agendimi däldigimi men özümden şübhelenemok, özümden şübhe gidemok bolmanam. MHM-niň agendiniň oýunjagy sen bolup oturanyňy men subut edip görkezdim şu gün. Näçe gezek. Seniň alan delilleriň ýalan. Üstesine Şatlyk Şehifowa wideo çekýän sen çykýaň hokgaryp. Türkmenistan hökümeti barada, Farhady öldürenligi barada delil goýýan welin ony aklamaly tarap hökümet bolsa ony sen çykýaň feýk diýip. Feýk informasiýa diýip. Senem häzir şu taýda subutnama goý Şu wakada Hany nirsinde bar Onsoň şu ondan wideo? öň ýany tak Mäligiň deportasiýasynyň hem öň ýany ol ýene bir oýun oýnap indi şol Farhady henizem Türkiýede ýaly edip görkezmek meselesinde-de elinden gelenini etdi Nury gynansakda käbiriňiz belki üns beren däl bolmagyňyz hem mümkin. Farhadyň ýene bir sapar aýdýan Farhadyň şo wagt gidilendigini äkidilendigine doly delil ynam hiç kimde-de döremedi birbada. Ol soň-soňlar döredi. Şo wagtlar akyl ýöredildi. O näme üçin Türkiýe bersin, Türkiýede öz bähbidi üçin saklap bilýär diýlen düşünje bardy. Ýöne soň-soňlar bu zatlaryň üsti hasam goýulaşyp, reňki belli boldy. O wagtlar, o döwürler hawa, men bizem diýdik, bizem diýdik ýeri gelende Farhat äkidilen däl bolmagy mümkin diýip. Ýöne häzirem diýýän, Farhat öldürilen däldir enşalla diýip ýalňyşsam begenjek. Öldürilen däldir enşalla şu temada ýalňyşsam begenjek diýýän. Ýöne hakykat aňar tarapdan şon ýaly informasiýa gelip durka üstesine-de Türkmenistan hökümeti goý sud etsin. Sen sen sud etmelimi ony? Sen adwokatlyk etmelimi ony? Saňa näme sen Türkmenistan hökümetiniň eger tarapyny çalýan bolsaň beýleki oppozisionerler siziň egindeşleriňiz tutuldy basyldy hoşaly gara diýdimi ýene gör diýdiňizmi bir giden tanamok nemelerini olary olaram basdy ýöne ölendi sud namasy barmy eliňizde ýoga otyrsyňyz ana seredip. Mümkin ýöne. Näme üçin oň işini aňsatlaşdyrýaň ki? Näme üçin oň işini aňsatlaşdyrýaň? Biziň elimizde fakt barda. Indi biz Myrat Gurbanow bilen Muhammet Düýejik ýedik. Indi türk wideo goýup aşagyndanam şonam ýazýany okap görüň. Şu geçen ýylyň ýagny 2023-nji ýylyň on birinji noýabrynda goýlan rolik şu şu ine şu Nur Nurmuhammet Türkiýede Myrat Gurban bilen Muhammet Düýeji bes edenden soňam sen oýnatgy bolup ýör. Maksat A şo maglumatam yz ýany bilen bir sagat geçip geçmäkä eýýäm köçede gezip ýören ýerinden Nury Annaýew özüni wideo alyp tiktokda goýýar. Eý diýýär Şatlyk Şeýhow aga diýýär kanalyny ýapypdyrlar özünem ýygnapdyrlar diýýär özünem ýygnapdyrlar. Yz ýany bilenem ertesi günem ana Şatlyk çykyp ýene kanalyny açyp Nuryň üstünden gülüp otyr. A şony etdirýän kim? Şona. Şony etdirýän kim bilýäňmi? Şony etdirýän men. Şony meň özüm edýän. Özüm inisiatiwa alyp, özüm Türkmenistan hökümetine işlemäň. Türkmenistan hökümetine işleseňiz, şular ýaly ulanyp-ulanyp zyňýarlar, birinji zyňylýanam siz bolýaňyz diýip, hökümediň ýaranlarynyň, taşşakçylarynyň döremezliginiň öňüni almak maksatly edilýär ol, eger sen düşünmeýän bolsaň. Gözel göwni, biz garşymyza çykan adamlara çykmaň diýenimiz bilen çykman oturmaz, çykarlaram, olar bilen görüşersem, ýöne men öz watandaşlarymyzyň Türkmenistan hökümediniň haramhor, parahor, basyp alyjy hökümediň watandaşlarymyza zyýan bermegini ýene islämok. Düşünýäňmi bir zada, Allamyrat Rahymow? Men watandaşlarym bilen göreşesim gelenok, men hökümet bilen görüşesim gelýär. Şoň üçin aýdylýar bu zatlar. Ýene-de Öwezgeldi çekeden barypdyr Nura. Öwezgeldi çekeden barýar. Öwezgeldi çeke nirden bilýär? Biz oňa aýdamyzok. Öwezgeldi tekeden barypdyr diýýäň. Şatlyk Şehiýewiň TikTokda hasabynyň ýapylandygyny görmek üçin özüň diňe TikTokdan Şatlyk Şehiýewiň kanalyny görmek ýeterlik. Samsyk kelle. Şatlyk Şehiýewiň TikTok kanalyny görüp şonuň kanalynyň ýapylandygyny bilmek üçin TikToga girmeli diňe. Oňa Öwezgeldem gerek däl, ýene görem gerek däl. Dik düşdi. Düşünýäňmi? Şo şo zatlara-da düşünmeýän we şonam meni. Ýene Türkmenistanyň hökümetiniň oýunjagy boldy, näme etdi diýip maňa aýyplama bildirmek gerek däl. Şatlyk Şehiýewiň çykan güni meniň maşgalamam çykdy, şonuň efiriniň ýapylan güni diýip aýdyp otyryn, men ony özüme baglaýan. Seňkä seň o aýdyp beren ertekiňe wapşe ynanamok. O maksat bilen biz pylana jaň etdik. O ol näme Ewerest nämä jaň etdik. Ol ol beý diýdi. Onyňa wapşe ynanamok men. Onyňa wapşe erteki. Erteki durşy bilen. Onuň üçin naýyn Şatlyk Şehiýew tiktok ýaparmaý, samsykmaý ol. Meniň Türkmenistandan şo gün gelnimiň çagalarymyň çykyp gaýtmagy täsiri boldy. Men ony geljekde öwrenerin Şatlyk Şehiýewden. Eýden-beýden öwrenerin. Türkmenistana baramyzda öwreneris, ony öwreneris. Ýöne her näme bolanda-da geljekde çykar o zatlaryň öňtä. Maksat ikimiz dil birikdirip otyrys, Öwezgeldä-de aýdaýma diýýär. Erteki onyň. Oýunjagy diýip, beşik edip ýutubda elbetde bir paýyş sözler, ýöne şonam eşdiň adamlar. Şonam eden tankydyň üçin. It töhmet atjak bolýaňmaý it ogly it haram ejeň sikeýin seň men saňa aýdaýyn ýüzüňe aýdaýyn özem haram döl deliliň ýokmy ejeň amyna gürleýäňmow seň ejeň agzyna sikeýinlaý sen ýaly çortuň doganyňy sikeýin sen ýaly trýapkalar bolonsoňda şu wagt bir pikire barybilemzok. Suda. Dogry aýdypdyryn. Sen ýaly trýapkalar bolonsoň da şu wagt agzalalyk döräp otyr, aramyzda çöp atylyp otyr. Sen ýaly haramzadalar üçin bolýar şo. Hawa. Dogry aýdypdyryn şo wagtam. Sözümiň arkasynda henizem men. Düşündiň? Bileňokmy? Anyk faktlary bileňokmy? Näme üçin töhmet atýaň? Anyk bileňok-a sen, näme üçin töhmet atýaň? Töhmet atýaňmy? Meň elimden gelenok häzir. Dokumentlerim zadym düzelsin, seni hökmany suratda suda çagyraryn. Şu wideolarymam durar şu taýda. Aýdan sözlerime-de jogap bererin. Eger ýalňyş, meňkini ýalňyş diýip hasaplasalar, jezamy çekäýerin, zyýany ýok. Ýöne hökmany suratda seň bilen sudda gidişerin men geljekde. Hor watandaşlar, sag boluň, saglykda görüşeliň. Aýdara-da, goýara zat kändir-laý. Muň wideolaryny diňleseň, bir sözi bir söze-de gabat gelenok. Demokratiýa ol bul diýen bolup bizi bizi ýere sokan bolýa özem diktatoryňam atasy oturyp o eger sögýänem bolsam goý maňada sögýärler meniňem tiktogyma efirime gelip maňa eje bajam sögýärler men görüşip ýörün eger sögüşilýän bolsa men sögüşmänjik medeniýetlije diskussiýa edip etmegem başarýan ýöne maňa şu Indi seniň paçti bir ýyl bäri üstüme töhmet atyp oturanyň az zat däl-ä ol. Az zat däl-ä. Hemme zady şo ýaňkyja soňkuja goýan wideoň soňunda aýdan zadyň bar. Maňa garşy göreşme. Maňa garşy göreşseň, men seni hökümediň adamsy ýaly edip görkezerin zat diýip. Sen şoň üçin edip otyrsyň-a bu zatlary. Allamyrat Rahym. Tak şto men Şu Allamyrat saýasynda menem agent boldum watandaşlar. Indi temanam şunluk bilen ýapaýyn. Saglykda görüşeliň. Hawa. Aý şu wideo Şu wideony görüp analiz edip montaž edýänçä näçe wagt ýitirerkä Allamyrat diýýär. Ana, olam olam gowy metod. Otursyn bäş ýarym sagat analiz etsin indi bara. Dogry aýdýaň Alparslan kimem bolsaň. Tanamok dogrymy aýdaýyn Oraz men Allamyradyň teswirlerinde ýazýanlaryň köpüsi Allamyradyň müri müridi bolupdyra diýýä. Allamyradyň zombileri da diýýä watandaşlar. Zombi o molla olam sopulary. Sopularam gelibilmedi ene şu wagt Allamyrady goramana çykyş etmäne. Kim gelse geljek diýse link okladym şu taýyk. Maňa görkezsin ejeň men baryp myjyny çykaryp gaýdaýyn. Ýa başga oglanlar barar. Aý edibilmeýä götünde gaýrat ýok oň on ýaly. Syçagyň biri özem men saňa aýdaýyn Allamyrat diýeniň syçagyň biri. Ol ýönekeý watandaşlar agam telefon nomeryňy beräýdä diýse şony bermäne-de gorkýa. Şolar ýalam syçagyň biri. Şolar ýalam gorkagyň biri. Gepletseňem men maňa priglaşeniýa ugradyň men Türkmenistana baraýyn diýip Türkmenistan hökümetine ullakan haýyş meni diňleýäňiz. Allamyrat Rahymowa gaýrat ediň priglaşeniýa ugradaýyň. Sizden etjek haýyşdym. Begenerdim Allamyrat gitjek diýýä ýöne priglaşeniýa ugratdyr diýýä. Beriň şoňa priglaşeniýe, hany göreli götündäki gaýratyny. Aşakdan dem alyp başlamasa zat bilmedi. Beriň şoňa şo priglaşeniýany, gaýrat ediň Türkmenistan hökümedi. Allamyrat Rahymow senem nirä arza berdiň priglaşeniýe üçin, wiza üçin, aýt. Pylan ýerikine Kakamyrat Hydyrow agamyz men diýdi Angliýadaky ilçihana ýüz tutýan maňa priglaşeniýe berenok diýip aýtdy. Azatlyga-da çykyp çykyş etdi. Senem çykyş et. Nirä ýüz tutduň? Priglaşeniýe. Tabşyrdyňmy? Näme berdi? Eger tabşyraýsa-da Türkmenistan hökümetinden etjek haýyştym. Allamyrat Rahymowa gaýrat ediň wiza beriň. Ullakan haýyş. Gaty mert men diýýä. Krutoý men diýýä. Hawa, gorkamok diýýä. Hawa. Çehiýada lýuboý bir watandaş bilen duşup salamlaşmakdan gorkýan adam Türkmenistana baryp biljekmişin, görkezjekmişin mertligini. Hawa. Oňa diýýärler-ä, götüňizde gaýratyň bar bolsa gel Türkmenistanda et-dä diýýär welin, maňa wiza ugrat, men barýan diýip gürleýär. Barybilermaý, ekranda batyr. Ekranda batyr. Ýöne nesip bolsa ýaşlarymyz barýa. Şu ýaş aktiwistlerimiz barýa ýöne watandaşlar men size aýdaýyn. Men ony göz boýagçylyk edip aýdamok. Bir zady görüp aýdýan. Ýaşlarymyz nesip bolsa bir gün yza dolanýar Türkmenistana we şu Türkmenistana baran wagty hemme zadyň hasaby kesilýär. Çünki hakykatdan hem ýurduň içi ýaman gözgyny ýagdaýda. We muňa-da Iň köp üstünde işleýänler ýaňky adyny sanap geçen oglanlarymyzdyr, aktiwistlerimiz. Köp sag boluň watandaşlar saglykda görüşeliň. Hawa. Bu bu gün TikTokda bolmady, YouTubeda boldy. Ýöne gerek bolsa YouTubam TikTok platformasy ýaly myhmanlary alyp goýup bilýäs. Ine görkezdim size. Iki myhman gelip gitdi. Üçünji bir myhmanam geldi-de geplemän çykyp gitdi. Geljek diýse gelibilýärler, ýöne götlerinde gaýrat ýok. Bolýa TikToga göwnüňiz ýetenok gelin-ä YouTubeda, seniň platformaňda gel. Oňa-da baş nemesi baranok. Bolýa watandaşlar sag boluň. Bu wideo hem YouTubeda hem nemede Facebookda nemediler. Hä size ýene bir sapar men nemänem öwredeýin. Nädip Meniň wideolarym şu wideom nirde durar. Ine watandaşlar meniň kanalym şu. Dogrymy? Ine meniň kanalym. Şu taýyp basýan bolyn kanalym çykýar. Ine şu kanalymda serediň ana ana saýfa bar, wideolar bar, shorts bar, birem janly diýip bir ýeri bar. Size şeýdip görkezmesem, käbir illeşsem käbir wideolarymy tapanoklar. Ine şu janly diýlen ýerik gelseňiz, janly diýlen ýerik gelseňiz, şu ýerde meniň şu şu iň soňky wideom şu taýda durar. Aha. 89 adam görüp otyr diýýär. Double standards of EU Dublin nemem bu taýda dur. Ine bu Allamyrada eden çykyşym dur. Munam görüň ýalança jogap žurnalistmi, aktiwistmi, propagandistmi diýýän. Öňki çykyşlarym dur. Şeraly Siýdikow bilen. Ine bu Şeraly Siýdikow. Bu taýda oppozisiýa näme üçin bize töhmet atýar diýen wideom bar. Bu taýda Warşawada piket geçiren wideolarym bar. Nobat kimiňki diýip goýan wideom bar. Ine bu wideolar watandaşlar biziň eden protestlerimiz, odinoçnyý protestimiz, ESK bilen eden çykyşlarymyz bar. Bu taýda-da wideolar bar watandaşlar görüň. Düşünýäňiz. Ine bu taýda bikanun basyşlary bes ediň diýip edilen nemeler. Neýse watandaşlar Myrat Düşenow 16-njy awgustda suduna gatnaşyň diýip men çagyryş edenim bar. Hawa. Germaniýa Türkmenistana sanksiýa girizdi diýip bir çykyş edipdirin. Nemäň içinde. Istanbulda wagtym. Döwlet ol. Germaniýa şolar ýaly zat edýän bolsa meň pikirimçe şotlaryny doňdurmalymyka diýen. Bir habar çykandyr şoň esasynda aýdandyryn bu zatlary. Ýurduň içinde kerki kerkiçi taraplar korona wirusdan ezir çekýärler zorlap ukol edýärler almajak bolsaň öýüňe gelip zordan edip gidýärler dawleniýa Ýazýan zatlaryny okaýan. Neýse watandaşlar şon ýaly size öwretdim. Nädip tapmalydygyny. Bu wideo nirde durar? Ana saýfa wideolar, shorts, onsoň janly ýaýyn diýip segmentler bar, şo segmentleriň aşagynda durýar. Sag boluň onda, saglykda görşeliň. Gijäňiz rahat bolsun hemmäňiz. Bu wideo birazjyk uzagrak boldy, ýöne oglanlar gelensoň şeýle boldy-da, bolmasa ýapjakdym. Birazjyk gep gep açdy.